organized trip to get the visa, and my 4-day private tour is costing me just over $1,000. Believe it or not, Turkmenistan is one of the wealthiest countries in the region because they have the 4th biggest natural gas reserve on Earth. And what comes up? Salam, go'um ýadaýlaryňyz. Go'um jan saglyklaryňyz oňatmasaňyz. Arman nähil ýadaýlaryňyz. Vatandaşlar. Efir paylaşyňany, paylaşyň vatandaşlar. Bugunam netip bolsa tema, gyzykly temalar we käwir videolar paylaşmakçy, biram käwir bilmeýän zadyňyz paylaşmakçy sizin bilen. Zakirjan go'my, sen Zakirjan mı ýa-da onuň fake hasabymy? Zakir özüň bolsa girsen any bir sesiň eşdeýinmi? Salam. Mahkama şenlik yine de efirlerde. Vatandaşlar hiç edilirleşler. O Türkiye'ye diýilen sıçağa gitmeýändir vatandaşlar. Türkiye'de diye Bayrampaşa'da diýämi, Karaçyam görenler var. Ýa-wa. Hakiki maglumat vatandaşlar gitmeýändir. Bilemok gelini çağıran uğradıp durýan öýde gitmeýändir sıçak. Yani götünde gayraty ýok, gitmäne. Öňe Türkiýede de durmany gayraty ýok. Şoň üçin gizlenip ýörde. Men gittim, Türkmenistana gittim diýsinler diýip gizlenip ýör vatandaşlar. Şoň üçin bir wagtlaryň men awjylarda men plan ýerde men diýip ýörün, paşırdap ýörün, guyrugyny gasyp çyk, o ketekden o ketege, o deşikden o deşige gaçyp ýörün vatandaşlar. Çünkü tuton yapışıp oturan ağacın nemesi var. Näme dal, yani Türkmençe näme bolýar dal? Çeýbik. Tutup oturan çeýbigy ýalanla, düşünýäňizmi? Tutup oturan çeýbigy ýalan. Biz hakikate yapıştık vatandaşlar. Bizim gücümüz dem şu taýda. Bizim gücümüz dem şu taýda. Şu wagt YouTube'dan şundan bir 2 ýyl goýulan bir videony görüp oturýan, World's Strangest City diýip, Aşgabat Türkmenistan diýipdir videoň ady şol. World's Strangest City, dünýäniň iň gorkunç şäheri diýip ýazypdyr Aşgabat Türkmenistan diýip. Prosmotr 6.861.452 prosmotry, 128.000 like var. Drev Binski diýip biri 3.26 milyon abonesi var. Özüm ingliz tilinde goýupdyr. Meniň diýe 4 günlük Aşgabatda bolan saparym diýe vatandaşlar maňa $1000 durdy diýe. As a result, a perfect in the region because they have dollars. The tour is costing me just over $1,000. Over $1,000 diye, yani $1000'dan hem kän rashodum boldy diye. 4 günjük Türkmenistan aylanyp video çekip zat edip Türkmenistan görmek üçin ikinci North Korea diýibem aýdýa vatandaşlar. Turkmenistan is one of the wealthiest countries in the region because they have the 4th biggest natural gas reserve on Earth. Dünýäniň iň uly gaz rezerwine ýurt diýe, 4-nji dünýä ülkesi diýe, gazda 4-nji dünýä ülkesi diýe. And what comes as a result? A perfectly constructed capital city called Ashgabat that's completely decorated in the whitest marble you've ever seen. Akmramara şäheri boýapdyrlar diýe. Akmramara şäher boýapdyrlar. Diňe Aşgabaty seredýärler, Aşgabaty gözelleşdiripdirler diýe şey. It's about 80% of buildings, yeah, are marble.
Başka birine soruya 80 götürme, şeherin 80 götürme, mıramır diye de vatandaşlar. Şeherin 80 götürme. So crazy, man. It feels like Disneyland in a desert. Boynunu alyan da adam ikinci North Korea diye. Yani Demirgazık Korea diye de en sonunda vatandaşlar. Yani inhanni seyredinin şutayda 6.861.000 prosmotor. Türkmenistan'ımızı görkezip otur, Aşgabat'ı görkezip otur. İçinde realini giriptir bir tane blogger. $1000'dan kanam raskhod edip nähilek kıyınçılık bilen viza alandan gurrun veriyor. Viza näde balanı kıyınçılık bilen alandan gurrun veriyor. Näçe çay garaşanlı. Hanni 4 günde $1000'dan uğrak raskhod edip barıptır, video düşürüptür. Onam koyuptur vatandaşlar YouTube'a. Bundan 2 yıl ön koyuptur. 2 yıl 2,5 milyon olmalı. Bu ne mi? Seyredin ne? Biz maskara ediyas mi ya da şunu şu an Türkmenistan hükümeti maskara ediyami? Yani sizin fikriniz ne yani biz bolon zadı atacağız. Hakikatte bolon zatlar aydıp inni öz hükümetimize bollun besir maskara edenin diyas. Biz maskara ediyas mi ya da tagamın ha blogger barıptır World's Strange City Aşgabat Türkmenistani ve yazıptır 128.000 tane like var vatandaşlar. Fikir edip görün. Prosmotor paşti 7 milyon prosmotoru var. Onu kavat bir video açıltı 5 adam olwam görülýär. 3 adam olwam görülýär. Maşgala olwam görülýär. Köp kişinin internette, televizor, YouTube'a çatılgy, YouTube'dan görülýär. Inni biz maskara edýäsmi şular. Öyle İngiliz diline vatandaşlar. İngiliz diline. Yani seninni şunay deyin. İngiliz dilindeki düşünýän dünyadaki 6 milyar adamynyň 7 milyonu şutayda görüpdir. Şulomum köpse sivilize olan adamlar. Sivilize olan adamlar pikir edin. Yokoru bilimli, kimsi bir kampanyanyň başlygy, kimsi bir kampanýada menajer. Hökümet derejesindäki deputatlar, ýene-görler, hemmesi gören şunu vatandaşlar. Özbekistan ýaly döwlet öz dumasynda, meclisinde Türkmenistany model edip bulanýarlar vatandaşlar. Model edip görkezýärler. Yani sen şolary ýala geçsen, anha Türkmenistan ýaly bolarsyň, Allah gorusun diýe soňundan. Allah gorusun biz diýe. Türkmenistan ýaly bolmaň diýen, ha, bolmasa siz diýe häzir derro şakşakçy bolsaňyz, derro bir-biriňizi öp başlataňyz, anha Türkmenistandan beter bolýaňyz diýe. Şoň öňüni almaly biz diýe. Görýäňizmi? Edir şolady, edir şol diktatura rejimi şu an tüýünü falan toparam edip otyr. Inha diýen zadyny seredin vatandaşlar. Munyň diýen zadyny seredin. Oradan bir oğlan sokuyor, öpüp kargocu oğlanı. O da kayınken bilen canacan dostu oluyor. Instagram'dan görüyorlar. Yani Ha, bu arada şu Şeralı Sadık Şıhif diýilen haramzadanyň näme seredin, näme üçin şu halkyň ses programmasyna baryp bir ýamanna oturanny bilýäňiz vatandaşlar. Men size suutnamasyna mörkedeýin. Size suutnamasyna mörkedeýin. Häzir effekt goýaýyn. Nirde şol zilyonu neme? Green screen. Tak. Ha. Men şu taýyk size suutnamasyny goýaýyn. Wah. Ol berde däle. Ha, şu taýdan görkedeýin onu. Vatandaşlar. Bunu aýraýaly. Bunu aýraýaly. Efekti. Vatandaşlar, seyredin. Bunun esasy suutnamasy şu. Bizim advokatımız bize bana bir hat yazdı vatandaşlar. Tak, size o kat vereyim. Selamünaleyküm. Kadıköy'deki darp ve yağma olayı ile ilgili bugün İstanbul Anadolu 17. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya katıldım diye advokatım bana yazıyor. Bunu 7. Temmuz'da yazıyor vatandaşlar. Bugün 28'i.
Seyredin bunu 7. Temmuz'da yazıyor bana. Yani şundan 20 milyon yazıyor. Şoň üçin bu şule efire çıkýar, seyredin. 17 Anadolu 17. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya katıldım diye. Ek bilirkişi raporuna göre sanık mekanın olayı gerçekleştiren şahısların peşinden gittiği görüntülerden tespit edildi diye vatandaşlar. Yani bunun şu mekanını ileyen bunun kaynukesi vatandaşlar. Yani ayalının gaynağısı. Gaynağı oluyor da ayalının doğunu. Şol mekanını ileyen hakimin diye seyret. Sanık mekanın olayı gerçekleştiren şahısların peşinden gittiği görüntülerden tespit edildi. Bu karoço mahkeme kaziyet sonra ya. Bu adli kontrol şartını ayıracak oluyor vatandaşlar. Adli kontrol demek denetimde dur. Bu daşarurda çıkıp bilen ok. Bu vicima Türkmenistan'a ya da bir Dubai'ye bir kaçacak oluyor. Bu mekanı ileyen. Adli kontrolüm ayırayın diye men diye. Bulum hakime maydiya sen madem sen niye şol olunur tanıyan mı diye olun yok men tanamok absolut men şun bilen gatnaşymam yok şolur hiç şeylek bilemok diye bi. Men yöne şo tötenleyin geçip baryan adam diye. Ha şeral sadıgam şutayda şonu niye dinle? Anında şu. Ben kaynıkama bile bir oyda kalır. Bunun diyece geldi politsiye bastı kupur edip yüzünü yatırıp naşık giydirip vurup deyip şunu yazda da otur. Hadi dursana dur. Ne oluyor? Ben böyle onu tanıyan bunu biz hiçbir tanımayacak. Kim? Görgez tanıyas ne mi oldu? Böyle bu olan dedim Urşa Şokuma var yana olan değil bu. Yeviçerisi çağır gelelim. Urşa Şokuma var yana olan nel bir tanam yok diye gepin tümmökkeri. Şunun kaynağı tanan ok. Şu bir de toplunlar tanan okmuş. Seyredin. Ondan tanam ok diye on hakimem diye bilir kişinin ek raporundan ne? Ek rapor olanı şu vaat yok şu video. Tədelikdə qoşyalar bilir kişi raporu qoşya. Mekan diýilýäniň mekan şahsların peşinden gittiği görüntülerden anlaşılmaktadır diye. Hakimem soruya diye. Hakim bu hususla ilgili sorusuna mekan cevap veremedi diye. Yani madem tanımıyorsun diye neden onların peşinden gittin diye. Neden onların peşinden gittin diye. Buna da cevap verilmedi diye. Dolayısıyla diye bu nedenle hakkındaki adli kontrol kararının devamına karar verildi diye. Adli kontrol devam ediyor diye. Diğer sanık ise duruşmaya gelmedi. Mahkeme bulunduğun adresi benden istedi. Polonya adli makamına yazı yazacak. Ben de buradan mahkemeye gideceğim vatandaşlar. Buradan ifade vereceğim. Bak. International yani. Olur o taydan mahkemenin üstüyle Interpol'un beri kavar veriyor. Nur Muhammed'in ifadesi gerekli de diye. Nenem berden ifade vereceğim inşallah. Şerali Sadık o garnaşın ine. Şolun içinden bir oturan ol. Düşünün. Dinleyen olsan Şerali Sadık diyen haramladı. Senin kimliğini intak nesip bolsa biz açarız. Senin intak bu sözlerin ammaran ha. Bir vaat bunun 1. Ağustos bolluy vaka 8. Ağustos iyi veren sesine seyredin vatandaşlar. Seyredin. Elinizden bir bok gelmedi. Çünkü özünüzden yalanınızları bileslerim. Vatan dönüklerinizi, vatan hainliğinizi bileslerim. Böyle mi? Vatan dönüklüğü, vatan hainliğinizi biliyorsunuz hem diye. Düşüyorsunuz mi? Bu tayda ne emedik kuruluya bulon efirini? Bulon efirini diye gidin de diye, şu tay dedin de kurtar olun diye diktatura niye? Sen o vaat diktatura diyen o vaat. Sen o vaat siz vatan haini, vatan dönüğü diyen sen. Haram da. Silik şerali. Sıçak şerali. Yani men diye canıma cevap veren ok diye vatandaşlar. Hani men o taynam size tuğdu deyin. Şeral Sadık'ın nemesin dinleyin o men. Nemesin dinleyin men o. Ha vatandaşlar. Yine. Seyret. O maşini hala beseden okma agency haramzası. Bu haramzada bari ada veremez hiç bilen şu haramzada ben sana diyeyim. Bu tupoy böyle diyen işin özü bilen nokta. Vatandaşlar seyret görüyor. Şunun üstünden şikayet etse Türkmenistan'ı görse de mesela şikayet et. Sen aydan da Nuri. Ne? Galasa oyları var vatandaşlarına. Bir giden Galasa oyları var.
Teredin ha bir giden garasa goýlar waýyn ha. Men soragma jogap beren, o bizden gaçyp gör diýip men telefonum bloga salanam, o haramzadan özü watandaşlar bizi. Yani men sen dinledim Şeral Sadık yeteri kadar. Sen nämeňi dinläýinmi? Varmış da azrak köp olmasa yüzleri çıdaran. Yüzleri çıdaran. Gürleşip bilen oklanır. Ha, teret gürleşip bilen oklar men bilen ya teredin. Men bir üstünden geçeyim. Düşükte olur herhalde. Teret. Şu an cevap veren oklarım telefonla. Teret. Cevap verip bilmeyenler. Sizin telefonunuzda cevap berip bilen ok mu diye on cevap berip bilmeýärler diye. Bu galasa goýlar kim uğratdyny Şeral haramzada? Ha? Bu galasa goýlar kim uğratdy bize? Yok Nuri, bugün baramok. Ha. Bugün baramok advokat özü mezan doğrulu. Advokatyna gitdiňmi sen gözläp ýörler eken diýdim men oňa şo. Advokatın özü barjak birinci. Ha. Patanışına ucu delan içinde näme bilen suçlanma mezanını öğrendim. Öde haysi kim bolsa bu kadar yalancılık, bu kadar haramzadalık gerek değil o Nuri. Ayallarım bir ay ettim, benim sumkam asıldı, sumkam alacak oldu deyip. Bir de şunu yazatlar var, advokat deyip baka beklesen. Birinciden o arda şikayet berenin içinde ayal yok. Şeral haramzada. Bir kimin arda verenini bilip otuyoruz. Birinciden bu arda verenin içinde ayal maşkala yok. Näme yalan sözleýän. Ha, men bilen söwüşýär. Tökmed edilmez o. Mun yalan tökmed edilmez o diýe. Ayal maşkala arda eden o birinciden seni. İkinciden, ha. Nuriyalı bizim garamız akmaz. Kara akallar içi yanıp yörendir. Bilen misin? Garaň akar sen diýdim men oňa. Seredin ha. Ben o zatları sana teklif ettim. Doğru mu? Sana yol görkezmedim mi? Dur Sultan'a ben değmedim. O küntü o. Görýän diýen zatlaryny. Şikayetinizden korkamak o Nuri. Men korkamak menin yalan. Eseret kancıklığın nerede senin? Men sana aşikayet edip durum. Sen del mi o bilen? Şu 1. Ağustos'ta çıkıp men üstünden gürülen Dur Sultan var orada künteyeceğiniz ki. Seret, şun nämesin dinläýin. Şun neresi ağzından diňe hapa söz, paýyş söz. Nesip bolsa İstanbul'a gelýän. Şeral Sadık senem giden okşotaýdan. Türkiýe senem giden okşotaýdan. Baryançam hiçingidem giden yok. Men size garantiya berýän. İkiňidem giden yok şotaýdan. Üçtü. İkiňidem giden yok. Wagtyňyz geler. Halkyň öňünde maskara edermen sizi. Şoňa da söz berýän nesip bolsa. Öýden birinji bilen şu halkyň içindäki şagallardan başlajak. Indi şular ýaly karamda adalar efirini alyp oturan halkyň sesi programmasy. Kimine Muhammed Merdan Muhammedow diýilýän haramzada. Merdan Muhammedow diýilýän haramzadanyň dün size dinletdik. Han bir nämänem bir munt beýleklerem çağıraýyn oglanlar çünkü garaşyp oturýarlar, maňa ýazypdyrlar, men jogap bermendir watandaşlar bir munt çok. Başka da bir videolarımız, seslerimiz badiýdi watandaşlar. Häzir nesip bolsa paýlaşjak siziň bilen şu haramzadalary. Bunu ýene YouTube'a goýjak. Dünkü videomam şo wagt bir aşypka berdi, ony häzir skaçat etdim watandaşlar, nesip bolsa ona moýjagyny. Dünkü 3 saat bolupdyr, elbetde men 3 saat edip goýjak gelin içine gerekmejek ýerlerini aýryp kesip aýyrjak. Esasy maksadymyz halkyň sesi programmasy halmana söýünüp we sapar iklim samsyklaryň, saçaklaryň, gorkoklaryň we şyltyk bokadýan kanalizasiýa programmasynyň hakiki ýüzüni size görkezmek watandaşlar. Çünkü bularını görkezmesek biz şu uneçeni sesimizi açman gezdik, dymyk gezdik. Gördük yani bularının maksady eger hakikatdan diktatura bilen görüşmek bolsa da rejim bilen görüşmek bolsa da watandaşlar. Birinci şular bize başlamazdılar. Şeral Sadık ýalak bir haramda adam efirini oturduk. Bize karşı söwdürmezdiler watandaşlar. Indi şuların hakikatdan rejime karşı görüşmeýänliginiň subutnamasy şol. Buların maksady köpürak ses getirmek, şerraýlyk edibem Türkmenistana ağzıma $1 milyon berseň men ağzymı ýumýan diýip şerraýlyk etmek, soňunda da satmak watandaşlar. Başga zat ýok. Soňundan hem satmak, şo ýygyna düşüp barýanlary bir näçede anant görükli adamlar satmak watandaşlar. Başka da hatta. Ne diýen zady? Çünkü en sonraçalı yalan konusuna bastım.
Yalanın yüzüne basıp azırak buzdalı var. Adamları varmış da azırak. Çok olmasa. Yalanı yüzüne vasiyat diye. Teret. Siz görün yalanı yüzüne vasiyat deyip yalan gurlayançılar şular. Hakikat gurlayas deyip hakikattan hem yalan gurlayançılar. Çünkü 360 sayfalık o araş kaydın içindeki delilleri biz prokuraturadan alamızda her sayfasına 1 lira pul töledik vatandaşlar. Gidin de soran şol taydan delaňyzyň içindäki dokumenti almak arzasyny ýazýan ilki soňundan şoň kopýasyny berýärler. Kıser kopýa var. Gidin de kıser kopýasyndan soraň bilen mok şu wagt näçe boldy. Ýöne şu wagt 1 lira da vatandaşlar. Biz 360 lira pul berdik şu wagt. Şu hakikatdan 360 lira. Muň içinde biziň arzamyzdan ba, öz arzamyzdan ba ýöne bularyň içerki ýazyşmalary amma ina Daşary işler ministrliginiň konsullugy ýazan haty, prokurorun ýazan haty, kaymakamlyga ýazan haty, kaymakamlygyň beren jogaby, şon ýal bir giden diýeli wa taýda. 360 sayfa. Oň hemmeti nime der? Olar oňa ilki türk mysal üçin savcılık ýazypdyr gönümel. Olar aýdypdyr biz diýipdir türkçe bilem zok diýipdir. Konsullugyň beren jogaby vatandaşlar. Bir türkçe bilem zok diýe. Siz diýe türkmençe diýe bize ýazyň diýe. Bu täzeden ýazan hatynyň türkmençesini notarusdan terjime etdirip şeýdi uğur edýärler. Ýani şol haklar içinde bar. Hoş geldin Mendetta. Esselamu aleyküm Nuri. Esselamu aleyküm vatandaşlar. Yine dünkü odada kurumudaki olay odada ben size diyecek bolýanlara. Yine şu näme şu yalan zatları biz indi şu çıkardık. Indi odadan şoň suutnamasynyň hemmesini görkezip otyr biler ýaly şu halkyň sesi yalandan maşlayan soňuna çeler yalan şolonky bara. Indi seredin men diýjek bolýan şu taýda davaçy başlaly Halmurat Soyunowdyň. Şolong alyp barýan şu ýol başçylary şolong bara. Indi öz watyny her kim bilen men deputat boldum. Men deputatyň ozady boldum. Men gyzlaryň adyny dün ozadyna görkezdik. Näli niýazy bu gollaw berip şonu saýladyp ozadyny. Indi şuňa seredin. Başga bir video var, men onu soňga geçirerim. Bu videony. Pakat sesini dinläp görüň. Şu sesini gyzlaryň. Şu taýda Halmurat Soyunow işlän wagtyndaky Halmurat Soyunow işlän wagtyndaky häkimi gyzlarywat etrawyň. Ine diýen zadyny siz nädir onuň özüňizden netije çykaryň. Goýany seslerim dargasy bolup duran ýyllary. Bu kimin sesi gatyrak soňky dinleýän wagty. Ol şu wagtlar owany gatnaşan ýigitlerin internasyonal ýigitlerin bärdäk gyzlarywatda komitetiniň başlygy bolup ýör. O dili uzun. Buna meni özüm deputat görkezjek bolup şol ýapşa ýa-ni internasyonal sergitlerin eşgerden adamdan özüni görkezip halanta da halanmasa da gıyqılı olan o adam ta kim gatyrak gıyqata şol dinlenni ýa-ni keşgerlen adyny şoldan bağlarından aşawatdan ýokarta berin deputaty net boljak bolup duran adam o eşgerlen öňüne düşüp näme o tawar gerek bu gerek alýan adyny getirip alyp o da atyrym tawary internasyonal keşgerleri bir ucun görkedelim bolsa galanlaryň hemmesini haýlo bolsa bu çaşdaklarda satdyryp ne öz adyny öňe çykaryp şeýtirip deputat boldy. Men o deputat bolşuny bilýär. Onuň kızmy bilim işlerejekden ýok. Onuň dili var. Yalan söýüş var, dili var. Rus dilinde de türkmen dilinde de näme arasy gepläp ýör, ýöne ýazdyýsan ýazyp bilýän adam ýok. Şoň Ine başlagadyr bir minut. Şu men diýjek bolýanlaryň teredin. Şu wagt bu gyzlarywat häkimiň orunmasary boldy. Şulam şoň başlygy gyzlarywat häkim. Ine şu hakdan sözleri şu wagt şol bara. şoň başlygy şu wagtky geplen şol häkim biz görkezmejek bolup Owa şu wagt häkimiň orunmasary boldy. Onuň deputatym boldy, häkim orunmasary boldy. Ondan şu özüňiz netije çykaryň da neseredin näl adam öz başlygy ne şu taýda şeýle zat diýe şoňa. Ondan başga da ýene bir video bar, ýa-da ýene dinläp görüň izni.
internasyonalist näli bolan zatlaryny dinläp görün. Oğanı giden zady bir tapar şu bildiğin Angerberg'da oğanın içine akıp gelip bir bolu kerwen bilen. Ben oğanı gidip katnaşanam şol gören zadım şol başa gören zady yok. O öğününü dinlesem aynen utada anlıktım hayır ettim ulurun edip diyor. Bunun hayır bir gepin dinlesin. 91 yılın noyabrında da bir mamur basar olup kaldı. Ne 4-5 aylar bundan işlemeli oldu. 92 yılın aprel ayında bunu yine Maradiş diyelim bir yigit kabinetinde Türkiye'ye gelip çıkımlan attı. Bu yardayları medine soralarında ben hem mekşah düşünürdüm. Bir yardayı onun iyisi oyuncu da değil. Ya bir iyisi tren oyuncu da değil. Bir öğrenim adam karşılığın kesiliyor. Yani Marat hayattan bozuklu bulayım. Direğimde bir adam karşılıkta pes adam. İkin dinleyen adam da. Yöne bir kaç şeysi bilen. Şu gururunu bilen. Bol burada eşten zaten o nesli şişirmek bilen alanıyor oğlum. Başka giden zaten yok. Şu adam benim tanışım şeyle. Eştende mi Nur Serhat oğanna gulluk ettim diye men internasyonalist men oğanlar zaten bir sapar kerven bilen benzin akıtıp getirdi ine bar oğana gideni şu. Bollu. Ine oğana gidip kan döktüm da attı yani. İnni Serhat'ın sonla ağladıp ine şuna çella yetti da şu hal murasoy şoň üçin sen bilen guruluşa gelenak Nuri. Şoň üçin sana diye aňarda barıp zady derse şoň üçin illustrasiýa zady çekdim. Siz men häzir ýene bir videojuk goýaýyn, onu häzir senem dinläp gör. Ondan soň men ondan başga bir hemme şoň olar biz oturduk dymdyk bara şuna çella Nuri. Sen haýyş etdiň zady Nur Sultan karary geldik etmelidik. Ýöne bu uzo çenden açdylar bular wara. Yetti. Indi şu videoňy dinläp gör. Bireli salam, aleyküm salam. Assalamu alaikum vatandaşlar. Aleyküm salam. Nime tayin etmen öz pikirimi aýdyn, ýagny men bu ýyllar boýunça halmra söýüni her birisini dinläp gelip beren oglundan Nuragam sen bilýänsiň ama ýagny menin urunun zatym we hakikatlary aýtmansy son zatym. Ýagny men hakikatlary aýdyp halkyň öňüne böwet basmak islemedim. Sebäbi adamlar birazjyk ösüş isleýärdim da gorkuzmakluk ýa hakikaty aýtsaň bular ters düşünýärdi. Şonuň üçin göýberip tutup aňyna zor salmaly bolýardy. Indi pikir edip görün. Diktator sistemanyň iki sanak eli var. Bir ýurdun içinde, bir ýurdun daşynda. Ýurdun daşyndaky bu diktatoryň eli näme hereket alyp barýar? Diktator rejime karşı görüşen hereketini alyp barýar we bunu ananan adamlary näme edýär? Aktivni hareket etjek adamlaryň ýüregine gorku salmaklyk bilen ýani ýüzüňize gidilen on edin mun edin diýendir, gorku salýar ýüregiňize. Ondan sonra özüne gerekli wagty halky öjükdirip küşkürýär. Näme üçin? Şahsy bähwidi üçin. Bu halk meniň elimde, sen men diýen etjeksin, ýagny nalog basmaklyk, şahsy bähwidini ulanmaklyk, ýagny pul gazanmaklyk finans tarapyndan. Pikir edip görün, halka kömek etmeklik üçin däl-de halkyň demokratiýa ymtylýan, gelejege ymtylýan adamlaryň ruhuny gorku salmaklyk. Bular bizim gözümüzde diktator. Bular bizim gözümüzde diktator rejimi görüşen ýalatdyr. Asliyetinde bular bize karşı görüşýär. Sebäbi bularyň sıçan boku sebäpli bizlere böwet basylýar. Baydak meselesi, Täze Türkmenistan meselesi we şuna meňzeş sözleýän sözleriň esasında bizlere sora berilýär. Näme üçin bu adamlaryň aktivistlerine, hereketçilerine sora berilen oktanym gelip bizden hasap soralýar. Baydak mı gelip bizlerden hasap soraýarlar? Täze Türkmenistan mı gelip bizden hasap soraýarlar? Ýagny bularyň dilinde sözünde goýýan kemçilikleri esasında bizlere bir giden bökdüşlük gurulýar. Diýmek ki bular diktator rejimi imitlendirýän hereket. Şolara kömek berýän hereket. Bular halka kömek etjek hereket däl. Çünkü biz bu zatlara dawna göz ýetirdik, göne wagt bulmadyk bu zatlary aýdarýalakly. Çünkü adamlar näme diýip düşünýär? Kim bolsa şo bolsun diktator sisteme gurulýan adam bolsa bolýar diýär. Çünkü adam az, yeter yetmezçilik, ýagny hantamaçylyk, mejburluk. Şonuň üçin bular pursatdan peýdalanýarlar, ýöne wagty gelendir. Çünkü bular bizleri hor gördüler, har gördüler, öz ýurdumyzda bilimsiz geday gördüler. Bolýar biz çopan bolsak da bularyň indi tutup goýun kuşun ütüp goýdu. Biz indi başartmaýas bulara. Halkyň göz açyldy, Hudaýa şükürler bolsun.
Bizler hareket edecek bolsak, o bolmuyor, bu bolmuyor. Onda näme bolýar? Evet, o hastanın adı. Şimdi Nuri esası vicdanı men iň soňuna koydum. Şunam olar. Soňundan vatandaşlar şu vicdanı men hemmesini Nura verecek. Özü bir ozat eder. YouTube'da da hatta bir ozat koyuyor. Men ine şu vicdanı ine iň soňkynam şunu dinläp görüňinde. Diýeler işlerim. Nur Murat selam dinläp gör. Omu Nur Murat. Bu Garan vatandaşlar, men 2016'da öz Aýdosy Nur Murat. Murat Söyünüf, ben onu yalan bolan üçin, yalan gurlan üçin men onu Nur Murat bir munçuk dinläli ilki. Dura dinlä. Nur Murat dinläp gör, ondan diýersin. Birazçyk dinläp görün bak. Bir munçuk. Başlarsınız. Ben bir Halmra Söyünüf adamlar çıkış etdim, şonun üstüne bir goşmaş aýtjakladım ben. 90-njy ýylda aprel aýlarynda men normator bolup işlep ýörke şunu ýagdaý boldy. Maral taýapdan bir işgäri en maşgala bilen şoňa alar berip orapdyr. Munyň alarlary gurnuňy munyň adamsyna öwrenip ýetip öwreniň awtupdan bilen gelip munyň oturan kabinetinde Halmraty tüpemçene kıssanı ay bir kadal gıykılı edip olu ve nur öpşeden aşıp olup eyle ornup onu da Nurmurat onu atıptır. Nu ayağına çahil değil ben gepim geldi namusne değilen adam Nurmurat sana şunu atıp öldürdü mazaya gidiptir. Onu da bolon da yok bir 5 gün balitsada yattı kıllarmadın merkez balitsada diýerler de varlar. Şonda yattı. Bana başlık deyip beni çağırmayın, ben özüm becertmeden boluna, men şunu ýagdaýym deyip mahva deyip gitti. Şu gidişine çağırlarım, onun iyilinden son gittiler. Ne şunu ýaly binamız. Men bu arada ýokary sebeden, o wagtlar ýokary sebet diýlerdi. Onun meclisine barıp, men onun meclisden deputatlıktan aýrmaly ýen tora çykanda beni çağırdylar. Näme boldy maňa diýip, senin işlerin sen aýtdylar. İş boýunça ya durmuş boýunça näme boýunça muny işden aýrmaly. Deputatlıktan öçürmeli. Onu nädimdim diňe moral tarapdan boluklyk boýunça öçürmeli. Öwel Muratov diýip namusyna deglen üçin jonatdy diýdi. Öwel Muratov bolu başga giren bola şoňa eder diýdi. Binamys adam diýdi. Moral tarapdan boluk adam. Şonuň üçin men deputatdan üçin men çykyş etdim. Ýokary sebeden meclisinde öňüne çykyş etdim. 90-njy iýun aýy. Ne şunu ýaly adam. Men bu arada aýtmasam bolan, men borjum şunu aýtmak. Eşdiňizmi? Neseret Nur näme diýär? Kim şol adam geplen adam kim? Geplen adam şoň öňkü başlygy bir 5-6 aý ýa elini işläpdir kıllar wat etrawyň häkimi. Videoda hemme kişi tanar, kıllar atlar, balkanlar zatlar onu tanıýarlar, zat diýerler o ýaşulyny. Onu ýadır o sen videoda görseň hemme tanar onu. Men diýjek bolýan adam Ferhat on Halmurat Soýunow näme dipdir? Şu taýda birine şu taýda bir sekretary bardy. Bir aýal maşgala özüm öýlenen öýlenenden aýal maşgala däre o da evli. Ona da azar berip başlapdy. Ýok, hiç taýda azar berdi. Birinji şu taýda prosta hiç kim bilen birinji şoň kaýnatasy gelýär. Şeýle diýip sen diýär men gelinime diýär azar berýän diýär. Sen şonu bezetmesen diye sen başından çıkardın diye. Oğlum zam hakim da. Ayten kime ayten deyip zat edip katırak gurulap zat edip bara. Deputat uza o adam zam hakim öňkü ondan şu wagt uza deputat şu uza 92'de deputat bolýar da. Ondan deputat bolan hakimlikden aýrmaly bolýar da karoçy. Oğlum sen kime zat edip o zat edip başlaýar soňundan gaýna şu gelinin gaýnatasy oğurlaydy ya. O erna etdi bolýar da adamsyna. Olam tüpüň alyp şu taýda kabinetine girýär. Gönü. Olam atýa onu var, ayaktan düşýär, ayaktan. Duz bilen atýamy, näme bilen atýamy? O Kafkaski planisda ýalyk bar. Ikinji etajdan gaçyp bardy. Olam gaçyp gidýär, 5 gün balnisada ýatýar. Şu aprel aýynda pamon 92'de bolan zatlar. Olam gaçyp gidýär. Soňundan Sapar Murat Niýazow soraýar. Näme boldy diýär şu taýda diýär.
Näme etdi, näme şundalyk bir zat geldi, şu atypdyr da dedipdir. Oňa gelýär da, gulagyny eşdilýär da. Olam aýdy, ya ay şol olan ya şol namasyny diýipdir, zadyny dedi, aýalyna bir zat edipdir, lağa atypdyr, onu bir zat edip kepsitjek. Karoçy, Sapar Murat Niyazowym diýä, boşadyň 5 gün şol oglan 5 gün следственный izolatorda ýatýa. 5 gün. Sapar Murat Niyazowym diýä, şonu göweriň diýä. Endi Halmurat Söýünowym gaçyp gidýär, o çykýa o zatdan. Bilen meni gaçyp gidýär, nire gaçyp gidýär, Orsiýada. Rossiýa gaçyp gidýär, aňarda da şo Polidubelişi şaharlardan zatlarymyz da Polidubelişi näýälýär? Ay meni ya hökümet tarapyndan men şeýle çykyşlarda edýärdim, ol meni atjak boldur. Biriniň üstünden maňa zat edip atjak bolupdyr diýip, ol suçyny bar, tersine öwürüp, toýs öz akça jüje alak bolup men çykyş edýärdim, opozisiýa boljak bolýardım zat diýip menem atyp başladylar diýip, şoň üçin gaçyp gitdim diýdi. Ine bar şoň Eredinni, şu taýda men meniň şahsy Halmurat Söýünow bilen şonuň maşgalasy bilenem dawamam ýok, düşmanlygym ýok. Ýöne men ýanky adamyň sözüni ananmanam bilerdim. Teredin, ýanky başlygynyň sözüni ananmanam bilerdim. Gelay şu aýnhany hökümeti tankid etýärler, bolany gurulýarlar da. Onuň gurulmadyk zat. Ýöne öz gyýdy Tehraul bilen temany men Şwetsya baramda gyzyklandym watandaşlar. Men häzirim Ýewropada. Şwetsya baramda gyzyklandym şo taýdaky türkmenlerden. Şo waka hakykym diýip soradym da. Şo gyýdyny diýdim, iznasilu deden. Temas hakykymy diýdim, on hawa dogry şo tema diýdiler. Nädip dogry gürrüňler, aýda siz nädip bildiňiz şo temany diýdim bolun. Ýalňyşmasam Şiral Nurmurat mı bir ýok olanna şoň patasyna gyýdy eňerip aglap gürrüň beripdir özi. Şo taýda diýe akbel saparam bar, eýlekem bar, beýlekem bar diýe. Şo taýda gyýdy özi aglap Tehraul Söýünowa gürrüň berýär. Şoň arda esasynda da şoň eýleki ikinji aýalyndan bolan kiçi gyýdy bar. Ady adyma şonok Elmirami näme? Onu ýam alyp, oň elinden alyp başga bir Şwed maşgalada ýaşatýarlar watandaşlar. Başga bir Şwed maşgalada. Yani Maral taýdan boluklugynyň suwtnamasy şol adamyň. Ýene de Maral taýdan boluklugynyň suwtnamasy efirlerde edip oturan adana seret. Oho, seniň maksadyň diktaturaga garşy bolsa, rejime garşy bolsa, biz sen toğuňy tok diýemdik, ýalňyş diýemdik. Biz maksadymyz her kimde de kiçirek ýalňyş badyr, gelýöne şol nemeni aramyzda gozga oturmaly, açmaly bolsak Türkmenistanyny haçanla demokratik jemgyýet bolanny, demokratik döwlet bolanny şo wagt açarsam, şo wagt her kimem hasap berer. Senem berersiň, menem bererin. Illustrasiýa diýip ýürege düşdüňiz. Tagam biziň maksadymyz hemme kişiňem maksady kim ýalňyş görse şoňkyny açmak. Nuraga ne diýen zady watandaşlar? Görüşüňiz diýýärdi. Hökümetiň işgärleri öň dogry Halmurat Söýünow aýdyp geçet döwründe bir 2 ýyldan bäri, başda 3 ýyl bolupdy. Halmurat Söýünowyň agzy açylanok, ýa-da Sapar Beyfoň agzy açylanok. Şuna Halmurat Söýünow söýgüldi. Halmurat Söýünow Türkmenistanyň içinden teklitler ýagdy, içinde ýa-da biriniň adyny aýdyp geçdiňiz-de. Şu arada da bana sonra veren ýerim boldy. Näme üçin diýdim? Akbel Sapar öz ýurdunda Şwetsiyada oturýar, näme üçin onu zat edilen ok, ýykşyrdylan oksat, ýa utanan ýerim barmy diýip öyle bir soralar beretdim welin. Ol ahir menden doýdy. Iň soňunda men de tagat görkezdiňiz de ordam onu men damlyň 2017-nji ýylyň ýa bir 6 aý 3 aý otdum bu bilen bir hyzmat edişim boldy. Iň soňam şatyk şeýhyp çemen Sakra'dan mı gıydı o Sakra eden wagtda ol ede oturan oyunlaryna mysal üçin neyle Kamal we şunyal diýip eden wagtynda men oňa Sakra jan edip öyle zatlar diýenim üçin atasy maňa elime jan etdi gyzymy günümi sen diýdim şu gyzy diýdim ýerinden turuzmasaň diýdim men seni öyle bir oyunlar orkazen diýen wagtynda ertesi gepledi. Ýöne 2 gün geçmek gyzy bir ýyglamdan olan olup eýam bilmerim. Şatyk şeýhypden Türkmenistan hökümetinden ötüş sorawatyr. Eýam birinji açıklamasy bul. İkinji açıklamasam 2 ýyl eýam 3 ýyldan bäri birinji aýdan temam 3 ýyldan bäri başly
Halmra söýünüp saparyk beýsinge adam tutulandyr. Esas Nur Murat. Bir min seret bir min şuat men näme diýdi? Eje ortasyny plan edeýin diýdi. Men diýdim, onuň gül ýaly dogany bardy. Tamam dur. Nur Murat, bir min şuat Nur var, şuat Nur Muhammed. O zat prosto primero çuvaýtdy, näme üçin inanjakka, näme üçin inanjak diýip, olaň şahsy işleri bize gerek ýok. Biziň o zatlary biz sokulmal etmeli. Biz şolaň ýalançylygyny esasy zat görkezeli. Dogry däme Nuri? Awo, ýani biziň esasy maksadymız şolaryň ýalançylygyny we ahlak taýdan, moral taýdan bozuklugyny, şol Türkmenistanyň içindäki wakasynyň hem ýene bir derejede tutnamasy hökmünde taýdaky bolýan wakalar biz aýtdyk ki ol öňkü aýdyn ýanky sesleri birazjyk gorluk hökmünde, ýani aýdyn sözümizin tasdiknamasy hökmünde aýdyldy. Şahsy durmuşy bilen işim ýok. Ýöne hakykatdan hem gowzady bellek geçdiň. Şo temany başda gozgan Akgöl sapar. Näme üçin onu öýdi? Ikisem bile Şwetsiyada otyr, ikisem Şwetsiýanyň raýaty, näme üçin suwda bermedi? Yalan bolsa. Näme üçin suwda kadiýaty tutmady? Ýani watandaşlar, bularyň ahlak taýdan, moral taýdan boluq adamlar saparykly famşol, halmasy famşol. Çünki eger seniň niýetinde rejime garşy görüşmek, hakykatdan hem Türkmenistanyň demokratiklygyny bolmagyny isleýän bolsaň, şu wagtky nomenklaturny demokratiýa gurmarsyň. Bulaň nomenklaturny demokratiýasy bar watandaşlar. Ýani efirlerini sörkör Merdan Muhammedow jüjesi halmasy saparyklymy. Diňe üçüti başka adamlar bilen diskussiýa edip oturanyny görmersiňiz watandaşlar. Ýa-da meydana çykyp, meydanyna protest geçirip oturanyny görmersiňiz. Bular nomenklaturny Türkmenistana birinji maddasyna näme diýip ýaly? Türkmenistan dünýäwi demokratik bütöw döwletdir diýip ýaly. Ýa hukuk döwletidir diýip ýaly. Ondan muňa sen demokratik bolsa, handyň oppozisiýaň diýlenne, ha bara Şwetsiýada ikasan garrymyz diýe. Şonu görkezmeli. Bularam opozisiýa diýen bar. Bir minutda opozisiýa diýenler bar. Şo wagtlar 94-de mi 95-de ýardamy toşdy. Şo taýda ýurda barýarlar. Ýurda Hoşalyk Araýew bardy. Olar ýurduň içinde barýarlar. Näme üçin Halmurat Soýunow şonda bar biledini tapşyryp baranaklar Hoşalyk Araýew barany şonu atuw jazasyny berip öldürýärler. Näme üçin şolar şey diýerler? Böyle opozisiýa bolýanmazy bile gitmeli kendini şonda bar. Hemmesi bilet alýarlar. Ýöne Halmurat Soýunow ýani diýene biri adamy düşen hakim biletler tapşyryp ýerine gaýdýarlar. Awa, giden ok ýerine gaýdýarlar. Biram namart, şimdi bolya göýürksin ýalňyşlyk şo wagt bolya. Sen inni 60'dan geçen garry, bir aýyň gawra girip barýar. Sen şu wagt görkezmejekdi, haçan görkezjek mertliňi. Yani İstanbul'a geldiğimizde gelip bilmeyen olsan, bar bizim yanımızda bolma, sana inanıp oturan, sana şu ket kudası yalı, moğlu yalı şeydip çokunu oturan, birgiden öz sopularım var ha, şolar üçün gel ayın olmanına. Yani öz sopularım üçün gel, o başka da aydın niye, yeni bir kızanak nemeler var bulun, çıkken efirlerde, akıllısı mok, kıta okan kişiler. Şolar üçün gel, şolan arasında bol. Men hana iň bolmana, men İstanbul, Dubai'dan geldim ha yürütü. Men şoňa jaň etdim, siz İstanbul'a gelip İstanbul'da edin, dowam edin diýdim. Etmedi. Men gelip etdim ha watandaşlar. Etdik ana sevmemiz, biletdik şu zatlary. Yani aslında biz olaryň başarmadyklaryny başardyk çünkü biz gönümmel diskussiýa gurnudyk. Halk bilen halky birek-birege soraw jogap alıştyrdyk. Pikirlerimizi bir ýerlik jemledik. Bizdiňe gürleýän tarap biz, dinleyen taraf siz olmadyňyz. Siz hem geldiňiz efirlemede. Biz şoňuň tarapyna, biz hakykatdan söz alatlygynyň tarapyna. Biz ýöne kağız ýüzünde söz alatlygy demokratiýa diýen bolup efirlerde de diňe özler gurlak geçip gören, halk bilen gürlemek başarmayan bir sapar nadanlaryň ýygyna düşmeýän watandaşlar. Yalan nemesine ananma. Bizim başka diýjeklerimiz şuňa çenli şo ýalňyşlyklaryny aýtman gezdik. Başka da şo borlay şo diktatura bilen görüşýär zat o diýip. Ýöne inni halis kanalizatsiýa nemesini açdylar da animara tutup otyrlar. Şlangalap, tuğulama, töhmet var wa, yalan var wa, bizini açıp otyr. O şeraly sadyk diýil, ýani bir de watan dönügi siz watan dönügi siz. Hain siz diýip ýören adam da.
Düýne çenni. Buň kuny Türkmenistanyň hökümetini rejimini tankid eden olup gurulýar o taýda. O taýda ýem. Şonu şu derejeye getirenen biz vatandaşlar. İngolman hökümeti tankid etmegi. Doğru da ana şu diktaturadan din alin. Estinle şu oyunu Türkmenistan'a diktatura dip gurulýar duran eden biz yine biz taýyn aşyň eýesi bolan bolup çykynny görýäňizmi vatandaşlar? Inni bir zady ünsürin, bir howpy ünsürin. Öňe çykan hökümet rejim eden kişi bolup size bir zat gurulýar. Ünsür görüň şonu. Hökümet rejim eden kişi, tankid eden kişi bolýar. Ýöne arasyna da yalanlaryny gysaşdyrýar. Ana şey dip şu edilen efir. Hani ay bulamın ha doğruyu ama aydiyara. Hükümetim tankid ediyara. Avana bulam diktatoram diye. Bulam şey näme diye. Onu oğlum doğrudur diýilen pikir bilen size oyun urnalýar. Düşünýänmi? Düýne çenni gorkup fışakly edip böröni biz şuny getirenem biz aslında diktator rejim edip görkezsen tankid edip görkez diýip gepledip insanyny doğrularını aýtdyryp börön. Innen buň kun näme gurunlara da otyr. Meni konsulluk bilen işleşýämişim. Çykar suwtnamaň görkez. Ýok, vatandaşlar. Öň Türkiýede diýdi şonu. Wagtygeler goýaryn. Nurin şey dip gör. Agendol. Wagtygeler goýaryn. Şehifam şonu ýaly. Wagtygeler goýaryn. Ýa näme diktatura nikamyzdan soň wagtygelýär. Haçan gelýär. Görkeziň bir biz barada görkeziň delilleňdi. Ýok bolsa ýürege düşdüňizler ýöne Nur şeyle, Farhat şeyle, Dursultan beyle, Ediz beyle ýürege düşdüňiz. Olam hakikat dik goýýarlar. Hakikatda näme boldy? Sadyk Kargo gurrun berýär birinji bölüm. Hakikatmy şimdi şun gurulýar ýani. Ina bok kanalizasiýa efiriň eýesi Halmaz Feýünif bilen Sapar Eklemfdir aslında vatandaşlar. Bu kemine de gurjak o taýda oturan. Aýdy ber mendetde. Bak bu şu an ola direliş diýsin burada diýjek bolup amaýym bar. Ýagny sereden gowy dip sinedýän emes bolup duran hadisalara bu diktator sistemanyň ýürüti ikinji eli ýurtdaşyna gowy salyp barýar sinedip görseňiz. Çünki bu adamlar öň hökümetde oturup diktator sistemany guran öýleri peýdalanmak üçin düzülýär. Aslında bu sistemanyň düzülüşinde bularyň eli var. Indi näme üçin bular o sistemany bozsunlar? Çünki öýleri baryp şonu ulanjak bolýanlygy üçin. Düzen öýleri bozmaýar. Çünki bular hem ulanjak bolýarlar. Biz bularyň hereketine goşulmyk. Bular näme üçin biziň hereketimize goşulýar? Çünki bu taýda ara baglanşyk bar. Nähili ara baglanşyk bar diýsеңler? Aktivist şeklini görkezýän ara baglanşygy bar biziň ortamymyzda. Ýagny olaram aktivist şeklini görkezýärler. Olaram diktator rejime karşı hereket edýän şeklini görkezýärler. Aslında olar diktator sistemany imitlendirýärler, öz elleri bilen imitlendirýärler we demokratiýa, adalaty ymtylýan adamlaryň höwesini elinden alýarlar we olara analyp oturan adamlar aýgytly ädim ätmeli wagty olary saklaýarlar. Gitmeň, barmaň, goşulmaň, hereket etmeň diýärler. Ine şuda diýeriz. Diýeriz şuda sen bıraçyk böje. Tereden ine doğrudan ine şu diýerilsin diýenlerde tereden. Olar diýerler, eýlekilenki ýalňyş, bizinki dogry. Bizinki dogry diýerler, eýlekileri dinlemeň, biz dinlende, biz hökümete murýat, halat ediş komisiýasynda murýat, zada mediýat, olary dinlemeň. Soňam ozat diýerler. Biz ýa-ni tek bıraçyk garaşaýdy diýär. Bizim öyle etmeli rahatlarımız var diye. Bolluk şu. Onlar adamlar arkalara ınılmalılar. Bilen ulanıp hareket edecek bolan bırakıp oturmalı ımsılmaz vakti gelir deyip bana. Doğru değil mi diriliş? Ova yani azatlığı ımtılayan adamlara biz çağırış edeceğiz. Diyeceğiz ki adamlar iki Türk mürayeti gelin ağzı bir olun dost olun köpürsünü kurup hareket edelim. Hareketi TikTok'ta değil meydan edelim diyeceğiz. Bunlar gidip oğlanların mitinginde çıkış ediyorlar. Bunlar gidip Azerbaycan'ın mitinginde çıkış ediyorlar ve diyorlar ki inha bizim Türk bölümümüz nerede miting ediyorlar. Asliyetinde onların topar ediyor otalarda mitingi. Biz edemiz o otalarda. Biz özümüze gerekli yerde Türkmenin mitingini ediyor. Bizim adımızı kimlerin esasında karalayalar. Baydakları esasında karaladılar ve şu momentte şoları ulanyan sözleri esasında bizlere karayönkiyorlar. Sinet görün bana birisi baydağı uğratıyor. Diğer işte Ferit bu baydağı diye aktivistlerin edeceğin işine diye. Kime diye bu baydağı diye. Ben şu baydağı görüm ağır çıkın diyeceğim var.
Nuri Dursultan ve beylekler şu bayda diyor, ey dur otur, men sıradu aldım o baydan kimin döretýäni. Çünkü men bir gezek bu halym rasyonda tanqitlamda bir giden komentar yazdılar YouTube'da maňa. Men diýdim bolýa, halk şu wagt diýdim islan o. Ýagny yeter ki şolar bolsun, yeter ki şolar görüşdün. Ýagny bular ikili oyun oynayarlar, sebäbi özlerini diktatora garşy görüşen şekilde görkezýärler. Asletinde olar görüşen ok. Olar iýmitlendirýär. Olar iýmitlendirýär bu sistemany. Ama dışlıklı. Tagan we meniň boynuma goýdular onuň diýany aşakdan ýa-da. Ýani görýän vatandaşlar ey. Tagan ama selam gelsene Dursultan. Ha, gelsin. Yani yanlışsalara biziň üstümizden oturýarlar ha. Awa bir peýdaly bir şetselere ultimatum berip oturýarlar. O ultimatumy üstünden o näçe wagt geçip gitdi. Hani täze ile var ýadyňyz, han Tomsa var ýadyňyz. Awa hiçsinde de yok. Gaýtam efire çıkmaň, YouTube'a çıkmaň, näme çıkmaň. Şonu isleýärler watandaşlar. Diňe bizi dinlesinler. Bar maksatlarım şol. Olaň niýeti ýurdu düzeltmek däl watandaşlar. Hoş geldin Dursultan. Selamünaleyküm. Hoş geldin Dursultan. Menem şu ýerde goşup geçecek öz adımdan. Näçe gezek YouTube'a çıktılar, samsyk gürrüň ettiler. Biz näçe gezek bulara üns çekmejek bolup ana aktivistler özü arasında uruşýar. Häzirem komentar ýazyp oturýar watandaşlar. Olar bilen biziň tapawdymyz ýaman ulakan. Biz olar ýaly şu aydan wagtym näme dirilişiň efirine zat geldi-de şikayet ettiler. Ýöne olaryň edýän hareketleri bizinki bilen gabat gelen yok. Biz mirdim putyom bir zat etjek bolýas. Biz bolmasa bularyň şahsy durmuşy barada hapa zatlar bilemiz ökmü, bizem bilýäs. Bugün eçenli azymyz ýapyp geldik. Ýöne gidip Şiraly Sadyk Kargo samsygyny efire çıkarıp şondan prim gazanacak derecede düşen bolsalar bizden hem günah gitdi ýa. Çesin biz bugün eçenli hiç atlet bermedik. Sebäbi ay bolýa da halk näme etmesin, adamlar ruhtan düşmesin, görmezden geldik. Ýöne seredip oturýarys, bir däl, iki däl, üç däl, ağzyna gelen namaýtýarlar, doğru namaýtýarlar, ýalan namaýtýarlar. Yok. Arman. Alo. Gelýär. Dursultan dogunjugum, ýagny täze Türkmenistan, täze bayda edýärler. Ýöne näme üçin gidip siziň mitingde goşulmaýarlar? Gidip başgalaryň mitinginde çykyş edýärler. Başgalaryň ol başga ýurt raýatlarynyň mitinginde çykyş edýärler. Näme üçin türkmen raýatlarynyň mitinginde çykyş etmeýärler? Barjak adamlaryň öňüne böwet basýarlar. Otimine. Yok açak zaten bara yaman ileriye gitti bular slishkom. Ya bram hakikaten biz bina konsulluğun ettik. Bolla alayın. Yani biz birinci Ağustos'un etmedik olsak Şerali'ni hem tanımayadık hiç kim. Doğru mu? Konsulluğun ayıbına maç bilmeyadık. Konsulluğun polisiye bilen atmaşaniyetine maç bilmeyadık. Yani demek ki doğru yerde diptir vatandaşlar. Hoş geldin Merdan. Hoş bulduk. Şu 1. Ağustos'ta şu Şirali bolan şu nemelen olayların içinde menem barttım. Şu hayatların içinden biri menem. Çünkü menem şu bir yıldan beri çıkmadığımın sebebi sudun özü rişad eder, şu sudda gatnaşarın, sudda aydarın dep susup geldim gerçekleri. Çünkü nim için degende hazır men buna aytsam, sen şu gün neredettin, hazır sen şu vakti nimşede oturantın desem, ona göre tayarlık göredi da bu Sadık. Sudyanın karşısında çapraz soruları verip sudya tutsun dep hiçbir şey açıklamadım. Aslında şu günü mesela geçtik saat 6:30 mıydı? 7'ye yakında avcılarda takip edenler var. Mutlaka kamerasını almıştır onun savcı. Çıkıp işi gücü Farhat Şocu'ya tutturmuş Farhat. Akşam saat 6'dan sonra neler oldu onu gelip anlatmıyor kimse. Onu söyleme. Ona basıptı buların gözünü çıkarsın. Aynen Şöcü'ye çelle geledi devamını aytmıyor. Aytsa ki ben avcılarda şunu takip ettim, motorlu bir yerini durdum takip ettim. Sonra kaybettim. Sonra bana biri konum atıp durdu. Ama kim konum atıp durdu? Orası da çok önemli. Başka bir güçlü delil yok olacak vatandaşlar. Şeral Sadık'ın
Şerasadyň hökümet bilen, konsulluk bilen işleşýäniniň güýçli delilini görkezjek watandaşlar. Häzir birazjyk temaň soňragyna ýöne. Howlukmaň çağırın başgalarına. Konkretni delil watandaşlar. Şondan soň aktivistlara jaň edip konsulsiýa bilen mesele bar bolsa aýdyp ber. Men çözeýin zat diýä. Şirali Sadyk Kargonyny bara prokuratura yazıp berdik. Ol bara aňyrda berde çykyş edip ýör. Ýöne gözlenip ýör. Elindäki ulanýan telefonlary başgalarynyň adyna bolan üçin häzir ol özüni ele berenok. Ýöne tutulan ýerinde ol adam basylýa. 2 gezek prokuratura çağırdy şonuň üstünde meni. Menem ýagdaý düşündirdim. İçinde bar o samsyk töhmetler atýa haramzada. Ya hakkından çıkıp täsli Farhat çıksın. Seyredin watandaşlar. Dur tane. Ayda Mike. Dur tane şu surat diyecekler. Evet şu yani dişini alak para. Biz şunu çelane merdana maýtdy bir ýyl şu odadyk garaşdyk zat etdik ona nur aýtdy şu mekan zat kakdy zat dedi. Seredin watandaşlar ben hemmeňe şu duýdurjak bu. Şu kızılçılıktan şu merdan var şu taýda YouTube'da yazıp şu hakikat diýip ýazany bilen şu hakikaty odat görkezip yalan sözlerini hakikat diýip görkezden üçüp indi özünden günah görtün mara. Özüm hemme kişide yankı ýene de aýtjak şu diýerelişe aýdyp geçti. Biz ol topora bir zadymydan goşurly ýerimiz ýokdur. Awa. Goşulýan ýerimiz ýokdur şolan. Birini ulanyalar. Mesela Merdan Şirali'ni ulanyan Şirali onu ulanyan hazırlıkça. Birbirinin işine yarayan. Seyret şu taýda. Doğru. Seyredin Şeral Sadygy biz şular ýaly gepläp duran adam aslında seyredin şunu dinlen. Şunu şu jagaş ýerini dinlen. Arkadaşlar elinizden bir bok gelmedi. Çünkü özünüzden yalanınızları bilesizler. Vatan dönüklerinizi, vatan hainliğinizi bilesizler. Yine bu kasaplara virüsler. Evet. Ne için bunu yazatlar edip görüyorsunuz? Vatan dönüklüğünden bilýäňiz, hainliğinden bilýäňiz diýen adam bunkun halkın sesine çıkıp diktatura karşı görüşsünler diýsinler da bize de geregi şol barsınlar da şo taýda etsinler da diýip binni seyret. Men şey diýdim dik görülýär şo taýda da. On ýa sen gürlän wagtyň ýok ha YouTube'da 8 Awgustda 2021-nji ýylda Sadyk Kargo özüni satyp otur diýen senin uğradığın seslerin duran arşivde. Sen şu wagt diýen o şun ýaly. Barda ýurtda ýykynda bizem kömek göreli. Maňa diýen seredin, maňa diýe. Eýranyň üstü bilen gidelliýär. Dinläň watandaşlar. Eski öğretim sana da ettim. Davet kapım 15 yıl adam. Gidelim valiliğe. Biz eğesiz kaldık. Bize bir eğe çıkın. Yollar açın. Evet. Ben o zatlar sana teklif ettim. Ha. Doğru mu? Sana ben yol görkezmedim mi? Aytmadım mı? Gel İran üstünden yürüyerek gidelim diye. O geçti. Eýranyň üstünden ýörek gidellidim diýe, ýene diýdim diýe. A sen bolun, bu taýda bolun 8 Awgustda. Sen näme diýen? Bunu yan paylaşsana, göt veren. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar, elinizden bir bok gelmedi. Çünkü özünüzden yalanınızları bilesizler. Vatan dönüklerinizi, vatan hainliğinizi bilesizler. Yine bunda kasaplara virüslerine düşler olsun. Görýän, vatan hainliğini görüp adam Eýranyň üstüne Türkmenistana gideli diýip duran ýagdaýa getirdik biz şunu. Yani olan birin aslında üstünlüğümüz. Şular ýaly Eýranyň üstüne gideli bizem şu diktatura karşı görüşjek diýdiren biz. Ýöne şu hakikatlarynyň arasına da yalanlar sokup ýene de şu efirde hamana ina menem diktatura karşı menem gowuram okşon diýip yani şemal güýçlere gowdun tarapda durşuwat ödem. Özem bilýän nerti kun şu hökümetiň durmajagyna memme de adman bilýär. Göz yetirdi, gözü halkın gücüne gördü. Bir yıldan beri vatandaşlar avraya hem kalmadı. Vatandaşlar şunu ýaly bir zat boldu. 1 Awgust meselesinden öňem bu adamları aldap kargolaryny bermän. Köp adam bunu gözläp ýören eken. Bul bara
Türkmenistan'da yükünü saklaptırlarmış, onun yal bir mesele boluptur, öyünü satıptır, yenenemi bir sürü karuçe yalan. İnden bolsa biz bilen probleması çıktı, nähili aktivistlara napadat etdi. Şu yerde aydiya men barada töhmet atya, men maşkalan bilen klinus, şonun bara iş yerinde bir gün işleyen bolsam, bir gün bana teklif etti hova. Men bunu aktivist bolmazdan ön tanayadım, doğru. Bana teklif etti, işleme şu yerde, yöne men kabul etmedim. Bana alkaş diye bir gezek men arak içenim gören yok, haramzada töhmet atya bana. Ondan başka da bize günahkarla o tür kargosunun yapılmağına, aktivistlara saldırmazdan ön eğen bara konkretni bulaşantı bu adamlardan kaçıp, maşenikçilik edip, aslında hemmemizi barakak butu biz vezipeli bir adam yalı. Biz zaten şunun yalı kıyınçılık çekiyoruz. Hemmemizin başımız dertte deyip hakkımızı gözlemeye çıktık. Bular bize kak bu devletin başında oturan biri de biz adamların pulunu orladık da ya devlete hıyanetçılıklı işler eden yalı bize abreşat ediyor. Özünün şahsi durmuşunu prosto ortaya çıkarsak ki bizler unakan zatları aydıp yürümedik bugünece. Rezilin teki. Örde çıkadı Dur Sultan'a yapışadı, Farhad'a yapışadı, Nuriye yapışadı. Значит, bizler bara hem hükümetin hem bu haramların konkretini kuyruğuna bastık ki bizler de tok ağzından düşürmedi. Düşününüzler mi? Значит, doğru yolun var ya. Doğru değil mi Dur Sultan? Doğru. Da. Bu adam olmak bilen vatandaşlar. Sırada tankid edemdok. Sırada şonu borlaydı ayvın açamdok. Biz yani şolary meňlemejek bolup bara birazcık borla yanlışına düşünür, belki ökünür, kapaçıp koyacak bolluk, daja şon aktivist ýala hareketler etjek diýip guruldy bolýan, bidem şoňa gora şoň bilen bile efirler hem etdik ýadyňyza düşýän bolsa. Ýöne inni muňa aýby açyldy vatandaşlar, bizim başga bir görkezek ladym aýdaýyn. Birinciden Aşeral Sadık Karamda da sen dinläp otursun bilýän. Sen bar gittänim şol Esen Murat diýen ogluny uronlar bar, şo taýda 3 uronlar. Şolar sen bugünün bulody. Sebäp diýsen, biz seni znatny tanamzok. Eýlekilerem tanamzok. Men içeride galdym, daşarda da oglunyň bir bölegi gali olary topulýarlar. Sen diýen bu efirde diýä, çıkan efirine diýä, men olar tanamok, men düşünemok, näme bolany bilemok diýä. Ana bar diýen zady şol. Garşylygyna firmasy batdy, özü yapyldy. Gaçyp gören boldy, suwda gatnap gören boldy. Bilýär diýen zadym, biz bolýa sen aýdyşyň ýaly, sen geçip barakan tütendikden ýöne baran adammyşyň diýerler. Aýöne biz sen üstüňe ýitdik şu temany. Näme üçin? Çünki beýlik uronlar sebäpli. Sen onu uronyň üstüne aýbyny açyp çykarmala bize. Uronyň aýbyny açdanym görkez. Näme üçin olaň hiç sadyny gyzyklanyň, adyna gyzyklanyň, familiýasyna gyzyklanyň okdanym. Farhadyň daşy doktor raporyna çende gyzyklanyp görsen. Şoňa çende gyzyklanyp görsen. Hemmesini bilýär, tanıýar. Hemmesini bilýär, hemmesini tanıýar vatandaşlar. Ýene bir zat boşak şeýle vatandaşlar. Delil ülkesi. Bir minut. Aydınlar. Aydınlar. Sesine çıkması, halkın sesine çıkma sebebi de var bunun. Çünkü bulaştırdılar, ulandılar, bunu soňam götünde durmadılar onun. Hükmeden mi, konsolosluk mu, kim ulanan bolsa götüne durmadığı için kaynı kesemez içeride yatır onun mekan. Gelveminde statüsü için ya da başka zatlar için gelip hükmedi. Sankileri onun götünü açıp başladı. Yine munça dolarlar yurt dışına kaçırılıyor. Hemenin üstün bilen ötürüldü. Yine näme zat dep. Hemme zadını başladı. Son menen bir zat koşacaktım. Şurada bana düşman bolmanın sebebi az özlem geldi haram. Karıçı Eskonu uğradılar. Esko zvanok ededi. Menem şonda işlettim. Görüntülü zvanok edediden aydadı. Düşer dedi burada bizlere topuldular dedi. Menem aytdım Esko videoya çekip geçtin desem ova dedi. Son bana videonu verediler. Karasam bu saat nime şirali. Son ben de bunun imosu var. Numaranı aktardım tapmadım. İmosunu taptım. Zvanok ettim. Ben aytdım. Sen dedim nime için bu adamlara diyorsan dedim. Bu adamlar dedim hakkını hukukunu sorutan. Bular senin üçnem göreşotan. Son bu ayta ay men emez abi men videonu görüp durupman gözüm bilen görüp durupman bu ayda utanla şu adamlar saldırdı bizlere dötüptü. Men bunu aytdım
Farhadır şu vakti bizlere havar geldi konsesyanın içinde saklı oturuptular. Farhat'tan havar yok dep. Son mena buna galasa oyu verdim. Eğer şu beçeye bir zat boladı, bir yerine bir zat boladı, sonra bir zat etme. Ben senin öyüngen bilemen, iş yeringen bilemen, telefon numaringen bilemen, senin kimliğin ben prekrasını bilemen. Eğer şuna zarar geldi, bir zat etme dep, ben buna galasa oyu veremem. Şundan son bu çıkadıdanı, ama haksız mıyım? Kim bolsa şu zat etmedim yani. Burada gidip birtasına saldırasan son Farhat yitedi. Deren pejivate dotmuzur gece bulup gelüten beçeden havar yok ki çıkanakan. Saldıran adam bu sadık bolandan son her kimin kellesine hem şo geledi. Şonun edenliği geledi. Bu yanlardan küçük rotuptu men edem yok dep. Düşününüzler mi? İzinden hem şondan son çıkandan şatlık kaz yolun özü tek şahın, tamam mı? Özü tek şahın kanalına çıkandanı ay dur Sultan sen alkaş. Bizler sana ayttık mı sen maşenik, malaletka kızlar bilen kargonda yatıp durup biredin dep ayttık mı? Dur Sultan'ın bana karzı var. Dakazatsiz var. Çıkarmazsan sen bilesen mujukların arasında kim bolasan. Ha? Örde çıkıp sen künt hatının yine hatının eyan bara hatının o burada yaşap yüreğinin muju elden ele. Sen menikiler sanamadan hatınınkiler sana içtin mi? Haramzada. Eğer ben bir zat edotan bolsam zoru sana düşötan bolsa ait geldi anı. Tamam mı? Buların bizlerin edotan geplerimizi atvet beripler tek argumenti yok. Özleriçe erkek adam bolsa yok maşenik yok gancık hatın maşkala bolsa yok küntü. Sana zoru düşötan mı? Sana nime? Sana nime vapşe? Bir karış boyu var, bir şapatlılan canı var. Bara öyle çıkadı vuya bitse de, böyle çıkadı vuya bitse de bir şapat bara çesna. Bir şapat. Uxladı 2 gün uxladı. Prosto bara bize olmakan adam emez. Gerek bolsa 5 minutun içinde tapladı. Bulara gereği şu bizler şunu davayt edip son teröriste görtezip bundan sonra Türkmenistan'a vermek. Burada tereket yok etmek. Konsisva benim işleşedi. Maksat benim işleşedi. Ondan son kim onun adı? Şartlık benim işleşedi. Şah bu şah. Adamlar inanmanlar buna. İnanmanlar. Ben nime fırçam? Şeyden hiç kimse onun akla bir tutadık dinleyenlerin öldüren onun akla şu trivialleyenlerin öldüren akla. Yani bir Keredim vatandaşlar, size men bir delil görkezewini. Şu yerde men size Tamam. Haydi. Ayağı nime fırçam dep. Ekeş kama garan men sadık bilen urşan vaktim hiç kaçan için durmuş bilen zat etmedim, gidişmedim. Sen maşinik, sen pedofil demedim. Ne malaletkalar bilen yürüsen demedim ben ona. Hiç kaçanam. Ben bize eden aşkasını aytdım. O çikotandan men hakkımda ağzına gelen aydotan. Bizler bara cevap vermedik şu güne çenli. Şu güne ağzım yapı geldim. Bunda hatını var bolsa menen bittesinin kızı, menen bittesinin enesi, menen bittesinin doğanı, tamam mı? O da birinci özüne basıp görsün, yakmasa başkalarına bassın. Bugün bize kibarlığımızdan, tamam mı? Ay aktivistlere gelişmedi, aktivistler onu da etmezsin, onu da öz özlemimizi uspak koyut edip geldik ama buraya kadar. Artık sabrım kalmadı benim. Spasiba vatandaşlar, çıktım ben. Sağ ol Dur Sultan. Sağ ol minnettar. Seyredin vatandaşlar, şu tayda men size yeni bir hakiki delil görkezjek. Şol efirde Nuri Kaşpirovski diýilen illeşimde satty dik görledi. Gancık Nuri satty dik görkezdi. Nemenside hakikatdan am şoň hökümetiniň şahydygyny, konsulsiýasyny işleýänleriň suwutnamasyny görkezjek watandaşlar. Seyredin ha. Şu taýda men bir munçu kamerany beýlesine öwreýin, kompýuterden görkezjek çünkü şeýle bolýarmy? Seyredin vatandaşlar. Şu surada seyredin. Kaşpirovski diýilen oğlun Atamurat Saparov häzir TikTok'ta şolary ýaly çykyşlar edip berýän dostumuz, illeşimiz, aktivistimiz. Watan üçin janyny geçmärde. Munyň bilen men size aýdaýyn, näçinji ýylda men gepleşip başlapdym. Eger men kazyol bolsam, Maýyň 17-si 2021-de, seyredin, Maýyň 20-si 2021-de biz birege salam diýip ýazyşyp başlapdyr watandaşlar. Seyredin. Salam Kaşpirovski zat diýip ýazyp başlapdyr. Inni
Bu taýda şular ýalak video çekipdir, şunu YouTube'a goýaý diýipdir. Ha şu taýda sesini dinlet. Hoştan salam. Sesini ütketmesen birazrak ugroza var. Seredin 2000-nji ýylda 21-nji ýylda maýyň 25-sine gepleşip görün illeşimiz. Indi men esasy suutnama geleýin watandaşlar. Men haçandan bäri gepleşip görün. Pikir alyşyp görüp, wada edip görüp, indi şu taýda elbetde pälwan ýylan haramladan hem şo wagtlar daşyna geçip gördük. Şu suratda watandaşlar, şu surat näme surat bilýäňiz watandaşlar? Pasportdaky surat şu. Inha şu pasportdaky surat ben bir mont şunuň şeýlere edip görkedeýin, dogry hemme zadyny görkezmäýin. Geredin, inha şu suratyň originaly şu ýanky, svetnoy. Şu taýda köýnüňiň reňkini görüp bilýäňiz watandaşlar, kim görüp bilýär? Pasportda çykan surat şu taýda köýnüň hakiki reňki zady görünen ok çorny beli bolup çykýar watandaşlar. Inni şu suraty tapýa ol. Bu surat diňe bazy danydaky bar surat watandaşlar, şu pasportdaky surat. Ina siz pasportda suraty düşmäne baraňyzda watandaşlar, size şu original düşen suratyňyz beren ok, olar çorny beli edip goýýarlar danym. Bu surat bazy danyda galýa watandaşlar. Herediňiz şu taýda. Inha bu kim? Yok ortuna seyredin. Şeraly Sadykov'dur vatandaşlar. Inha aşağında da Пересланное сообщение at IB diye. IB diýilen kim bolsa şol hökümetiň içindäki oturan haramzady. Inha diýe şu surat sene diýe. Asoň şatlyk şehifa muny bu suratyň nerden aldy diýsem muny Facebook'tan aldy diýe. Bu bolýa diýe. Muny Facebook'ta bar diýe tagam. Ýöne şu surat diýe men özümde de ýok vatandaşlar diýe. Şu özümde de ýok diýe şu surat. Ondan şu surat eger şoň özünde ýok bolsa, Şeral Sadyk nerden alýar şu suraty? Bazy danydan alyp bilýär şu surat. Çünki pasportdaky surat şu çünki vatandaşlar. Men beýlesine uğraýyn muny. Aýdy berin. Nura men çykyn soňra girer onu. Bolýa, seniň ýene bir aýtjak bir videoň bardy, ýalňyşmasam. Koydum, üçüncüsüne koydum anne. Ha. Bolya. 3 videoda koydum. Ha, bolya. Bolya. Şeral Sadyk, kädir sen özüň amaljak şu taý. Kädir efire sen özüň amaljak. Watan üçin sesin gelýärmi? O gele normal. Ha, onu pikiriňi aýdym. Girjekler var, demekçekler var. Şeral Sadyk, o gitme sen özüň amaljak. Seniň ýalanyny başta da şu Sadyň spesialny konsul iyi verenine konsul bilen konsulun ördegele çisti original şu iyi verilen provokasiýa iyi verilenligini ekdim ýene de aýtjak şoňa ýene Gel Şeral Sadyk. Ya canıma jogap bermeýe plan söwdüň efirden çykaryp goýar. Normalny mertebe etmän, eje baja, filer formatly gepleşmän başarmasaň çykaryp goýar. Yüzüň gözüň däşer al. Men saňa aýdym. Nuri, birinciden onu özüňizlere berin. Akurat näme soraň bolsa gürleşelim. Men arkaýyn. Ha. Sen arkaýyn, bile de söwberek. Sana şunu aýdym, Yankı. Bu kim o? Kaşpirovski baradaki maglumatlary men berdim sana, halk dinle. Benim Şatlyk Şeýhifden aldım. Men berdim sana o maglumatlary. Çünki indi şu örneğim görkezsene, sen meniň SMS-ler görkezin, örneğim görkezsene, kimin Kaşpirovski'nin go görmediğini, adını, familiýasyny beren adam sen mi ya başka biri mi? Görkez ona. Sen mi? Näme yalan söýleýän? Şeral Sadyk, näme şunu yalan söýleýän? Men ady, familiýasyny berem, o saňa. Görkez, men çykaryp görkezeyim, Nuri. Men çykaryp görkezeyim. Görkez, senden aldım. Dur men sana aýdym, näli berdim. Millet barazlyk edýär, Sultan bilen falan filan diýdiň de, meniň gözüm tutanok, odur budur diýdim. Sen berdin, o berenem sebebi näme üçin? Meniň familiýasyny näme üçin yalan söýleýän? Meniň familiýasyny bilemok diýdim. Näme üçin men bilemok hakykatdan familiýasyny? Ya Atamrat Divaydan sendelmi? Atamrat Divaydan Teret. Men onu Atamrat'ın özüne de aýtdym. Dur bir mutaw Şeraly. Atamrat'ın özüne de aýtdym. Ýöne seniň Atamrat Saparovdyny, şu suratlaryny nerden çykaranyň aýda? Şeral Sadyk. Aýda Şatlyk Şeýhifden aldım.
Ey, şatlık şehifte ne bolýan o suratsa o bazadan da surat al. Bazadan da surat al. Bardır da aldım ben şatlık. Familyasını nereden bilýän onun? Familyası hemmesi aldım. Sonki o Facebook'tan alınan suratları ama şozatla. Hemmesini şatlık şehiften aldım ben. Yok, familyasını nereden bilýän sen? Familyasını sen bilen ok sen. Sen bir adyny bilýän sen. Familyasını bilen ok. Nereden aldın? Nurcan gel adam akıllı doğru olalım. Allah'tan korkalım. İlk adını ayttım, ondan sonra familyasını ayttım. Düşünýän mi? Ben sağalam ölsün değil. Men eger şoň familyasyny sen aydan bolsam. Sen di milletin ejesini sikin dip aydam okdip diýmaňa telefonda gürleşende. Şatlyk senin aýalyň bilen ýenenme böyle tanqidlady seni. Sen aydam okdyysyn ama çağalarına and içendi. Milletin ejesini sikin dip sen ýa-da ütkötme dur. Sen atmadın mı? Ben sana sözüm verdim. Sen aytmadın mı Nuri? Ayttım. Dur Sultan'ım diyeyim. Dur Sultan sözüm olsa ben bilen dinleşim. Atam rahatyny bilýän sen. Ýöne familyasyny bilen ok seýap diýsen menen bilen ok. Çağalarımdan and içen Nuri. Çağalarımdan and içen. Sen verdin. Özel 2-3 geze sen diýdin ki 2-3 gün habarlaşdın. Sen diýdin ki bu millet parazlyk edi otyr Dur Sultan bilen. Ne bileyim lebap çat dedin, o dedin, bu dedin. Menin hem sana aydan zatlarımı özüm bilene. Senin hemen aydanlarını bilen mesela. Boynum adimli Şerali. Menin familyasyny bilemova, men nirden sana aydayn olsam. Tamam, sen adını sen verdinmiş onun. Şonun adı bilen taptım ben. Adyny men berdim. Çünkü yalan sözleme. Familyasyny berdim diýip yalan sözleme. Men sana ayda otyrum. Adynyň men etdiňi bildim. Başga adyny bilemok men diýdim. Sen gidipsiň dänim şu suratlary, zatlary sen hökümet bilen işleşmeden tapan ok sen şu zatlary. Özüňem. Men sana bir gada diýişler ali. Bolýa dinlemni, seredinni. Sana başga bir soraw berjek. Sen şu sözleri diýýän. Muny hem paylaşsana, götüren, şunu yaptı bileslerim. Biliyorum da kasıtlara birislerden düşlerine olsun. Hey, seret. Vatan dönüğü diýýän. Elinizden bir bok gelin gideyim. Çünkü özünüzden yalanınızları bileslerim. Vatan dönüğü bileslerim. Bir vatan haini diýip gördüň düýün öçenni başlarda. Näme üçin men vatan dönük bolsam, hain bolsam, näme üçin sen onu men bilen maslahat edýän? O pikir verdim. Näme üçin bu pikir berýän? Bizim valiliğe biz eyesiz kaldık, bize bir eye çıkan yollar açın. Hayır, kötü fikir mi? Yaman fikir mi verdin? Sizler bana adamı büttesine medeniz yoklar ha. İşte vatan dönüğü de şuna edildi. Sizler halkı iteledinizler, protestler filan. Hani sizin 1. Ağustos'ta izniniz vardı, hissadınız ama yok. Geldiniz halkı öğretelediniz, nizaşlı adam tayağı koydunuz. Ha? Sen konsulluk bilen işleşýär ha. Dur, sen konsulluk bilen işleşýär diýdiň ha o taýda. Men konsulluk bilen işleşýän bolsam, sen nakby men bilen işleşýän onu. Ben sen bilen işleşemok. Ben sana menzeşler var, yalancılar. Ben sizlere tüykülük yalan var. Heret birden. Galasa oýlan var Şerali. Ben korkunmam. Nuri, ben korkunmam. Dinlet. Hemmesini dinlet. Ben korkunmam çünkü yanlışım yok. Ben doğru yolda mesleğe aldalap bir adamın üstüne töhmet edem yok. Hani bile neme veren suratın nemenzler o suda veren zadınızlar hemmesi hem yalan. 2012-2013 yıldaki suratlarımı Instagram'dan alıp verip sizler yalan töhmet ne bileyim yalmaladı odur budur ne etti sizlerin savcınızlar ne etti. Uyan Samsun'a meze gördü adam akıllı koyardılar. Çünkü yalanlığınız belli. Çıkasılar bu kaçıp ben hiç kimden kaçamıyor. Hiç kimden kaçamıyor. Biz yalanı sen doğru. Yalanımı tap Nurcan tap yalanımı. Aynen katıldım ya. Sadık bir su içtiğin Nurmurat bir sıkıntı. Yani ben internetim attım ben. Sadık bir de su içsene. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Normal mi Sadık? Yaxşı özün qanday? Azat brat. Makara dostum ben sana bir yalanını ben sana aydın da sana öňem aytdım. Sen ayttın ki ben случайно bardım bir mujige soradım da baklaşkanı attım. Arkamdan dediler ben eňildim mujig urup gittiler dedin doğru mu?
Ben engildim demi yani neyse nime olsa hep senin havarın yok şolar tanamıyorsan doğru mu? Ben tanasam tanamasam bak. Ben tanasam tanamasam. Dur sen gep alıp kaçma. Neme? Evet Sadık. Sen şu adı mujiyi nim için iminne gelip senin baklaşka ulan uran adamı uradılar şolar. Sen tanamasan şolar. Senin özün provokasiya bilen barmadın mesul çayını konsulun sen indi sana bir sorak verin. Bak. Sana bir sorak verin de sorağına soraklar cevap verin. Mesela benim yerimde özün koy. Provokasiya bilen şöyle barasan ito öz maşınında aç-açallık şortikli futbolkalı masken amyok hissedin amyok barasandan edenin edip kaydesan. Unakan dünya var mı ya dostum? Ben sana ona cevap vereyim mi? Reski senin açacak zaten. Reski cevap veremem. Patamışta senin asnavanyan var. Seni kim bu bırzatlar yalan töhmet attı da oturandı. Kim şu? Nurmurat karışma bir sekund. Karışma. Nurmurat dur. Bana dur ha canım. Sana bir sekund o. Dur ben gepleşip olun çıkamazsan sen arkaya gepleş Sadık. O Nurmurat biraz ünüsünü böylesen. Indi sen yüzünü açık senin asnavanyan barbarı bırzat demeye düşündün. Sadık. Kim blok etki rayonu? Sen bahane etmeye asnavanyan var. Yani sen ayda bile hazır ki ayda şinktek hemen çıkardılar. Kimler ne etti dedin al sen kim o? Kimi soradım dedin barıp şu anda? Rozova'yı soradım. Hava şolardı yok onun yankisi kim o bunların yanına demek için kim o? Bir yaşlı adam var Türk. Lişni şonun özünden hem soralım arkaya geçever dedi. Arkaya geçip aylanıp sonra gel oturtman. Örde şu kim ine o adamı lan benim kasus ettiğim şu. Şu eken skemi bir zatlarladı. Şu eken skemi bir zatlarladı. Benim yanına balık adamı yaşıyor. Kim doksan dedim. Sadık düşündüm. İminne için şu muji vurdular. Senin kanamidron beçelerin arkandan gelip iminne senin kasımseden muji vurdular. Benim bırtta açacak zadım var. Senin bilen bile baran beçeler şolar. Düşündün mü? Şimdi ben sana ikinci dostum. İkinci meselen ay değil mi? Şimdi sen ayda sanki ben o pelençenin adını tutup enen skillerde vaittim de halka karab sen şu andaki обществоның enesi zadivat ettin doğru mu? Hazır ben giremendanı допустим sen oturup sen bir meripiyatiyada hem bilet kargoçular oturan ben giremen yakından tutup iki şapa değişip zemendanı senin grekin yüzün aydıp enen skiller götünüzden gelse işlenlerin akbu desem sana kanda oturadı. Yok orada bak orada ben senin kafandaki kargoçulara kanda oturadı. Bunu doğraydı opsan dinle. Ben orada oturan bolsam senin aydan gelpin spesialini verilen adam sen. Düşündün mü? Spesialini gelen adam emez ben. Eğer dukumuz olsa Nitop spesialini sen. Gavno. Düştün? Gavno sen. Bok 200'lü karamda da sen. Neyem çünün ay değil mi? Bak sen söğüşmeyeceksin ha. Emanı çıkırın başlayını. Söğüşmeyeceksin. Sana men bir daha kaçı gittin herkese. Çort. Bolya. Sen öz sözüңdü özüň tutayın mı? Yalançylyň suda deyin mi sana? Öz sözüňdü özüň tutayın mı? Sen memlekte yalancı emez men birinciden. Yalancı emez. Sen yan maşyny sikir. Ben sen yan sikeme tutayım da. Ben sen çort. Gavno bilen. Sen yan söz verdin az söğünümüzde. Bu var çaya isteyen vatandaşlar. Sen oğluk mu? Men İstanbul'a barayan Şerali. Senem Türkiye'ye de gidiyorum. Sözüm söz gelin sen milletin arasındaydım. Sözüm söz. Sadık. Sen taşta bolcan oldu. Kişin bilen, göz yolun bilen gitkinin ayış senle. Хорошо dostum. Dostum bak. Şerali. Bunlar ilk yoluna gittim. Bana töhmet ettiler. Ben sıvı da tutmam. Benim bir yanım yok. Sövem yok. Zaten yok. Bolya sana kudet etmem. Ben senin özünün toprağın. Gavno olsan töhmet değil o gavno olsan gavno değil ya. Çünkü sen hakikaten hem gavno yani. Şu halkın yüzünü sen ben elime bir düş kimin gavnoluğunu görkezemez sana. Çort, gandon.
Erkek Sen olsan diyorsun kaç lan gitmediler ben böyle. edeceğim hocam ha. Olya. Seyrettin şu sorunun cevabı gel. Gancıksılar. Sen Gancık sen var. Dur Sultan var. O Kantita. Dur Sultan var. Belki yanında Farhat Çot var. Yalan yapan neme Şerali. Çıkarıp koyuyordum vatandaşlar. Çünkü porsa uğradı. Hakikaten hem gavno aşağıdan oturan yerinden dinleyen sen şu soruma cevap ver. Sen diyen tötenleyin bardım diyen. Tötenleyin barıpsın yönü eskan kamerasına sen düştün. Başkalar düşen ok. Eskan kamerasına sen düştün. Başını Esen Murat bilen urşup başlan sen. Baklaşka bilen yüzüne sepen sen. Bir şotayda görünüşüne göre sen şolun başındaki adam olup görünün. Eğer sen däl bolsaň, olary tanamayan bolsaň, sen derrüw biziň tarapymyza geçmelilänim. Men öz şahsy sebäpli barpdym. Ýöne şu uranyň hiçsin tanamok, ýöne ýüzünden tanayan kimlerdigini, hemmesini tanayan diýdi çünkü özi. Näme üçin onu gelip sen şolaryň atlary, familiýasy, ina şulanmady, bulanmady diýip şolaryň üstüne gitmediň dänim. Gaýtam ýene aktivistleriň Farhad'ın da sana gartaşan yeri yok. Gartaşan yeri yok. Sen başka yerde hukuk edip görsün. Ol konsulluğun içine uğurlup gör. O doktor raporunu gördüm. Onsunu gördüm. O Esen Murat'ı görsem daha arz edecek deyip gör o. Heme urup kayıt ya. Heme uruyalar onu. Hemem diye men şunu tapam yok diye. Tapsam beni arz edecek diye. Ne hilik şermenine çağa sen. Ne hilik balamut. Ne hilik gavno adam sen. Näle huy pilot adam sen bağışla bolyn. Yine de gelip haýsy ýüzüň o halkyň sesine çıkan olup, özüň maktan olup, ay men ATV'de çykdym bolyn, ATV'de şunu diýdim bolyn, Türkmenistanyň hökümetine yaramady bolyn. Sen kim ay sen kim? Biz şu wagt aňary baş tankide oturýar. Şunda şu wagt bir ýerde jogap beren oklar, sen bir ýerde ATV'de çykyp mosaň bolgosa bir görüň edipmişiň. Buň kun sen ni Gızıldan palçıkmışsın. Şu gelecekti. Alabilir miyim? Yok Nuri kanka bu adam spesialine konsulluğuna özü batıp durup yürüyen şirket. Bizat koşacak şurada. Buna bizat abişad ettiler. Bu yan pasalar bilen geldi. Olursa indiyen puşmanı sıçıp götünü spasat etmen uğrunda bilir mi? Şeyde tema ütkeminki erken durum söylemen tema ütkeminki aydın halka söylemedim dedi. Bu konsülstvanın önüne baranda videosu var vatandaşlar. Halk şu yere bardı konsülstvanın önüne nime üçün bardı? Yolları açınlar, pasportları berinler de bardı. Eğer bir tesinin şahsi durmuşundan girecek bolsak pedofil. Sen bara kargoda yatıp durup bir de kızı ay bölek yadında mı ay bölek? Enes yığılap zıvanı veretti kızcanın yadından bize yığılap aydı beretti ay bölek. Men nasılın saklotan şurada de. Tamam mı? Sen pedofil bara последний adam maşenik. Farhat, Nuri, Dursultan desene. Man ağzın açıncan hatının yığına sana. Hatının yığına. Türkmenistan'a gittin hatının yığına kimin tekindeliği bellemez. Sen benim bara ne bir yerde celepçiliği eder mi gördün? Ne bir yerde ara içeni mi gördün? Ne bir yerde yanlışımı gördün? Ne karzımın barlığında kazat edip bilesen. Adamlar doğraydı tutan sen şah. Sana bana konsülstva bırzatlar abişet etti. İzinlanam götünde durmadı. İspolzıvının tek bana ortada kaldın. Gözün çıksın. Što maksat, što sen, što Zalina, što başkası. Hükümet bilen işleyen hem adama urok bolsun. Ana şunu teksileri aladılar. Ana şunu tek ulanadılar. İzinlanam taşladılar. Çumonzları çıkarıp. İzniyayiz za выражение. Ava. Şeral Sadıgı men şutayda sessiz alyan aşaktan dinläpçi otursun. Dinleme başaryan olsa vatandaşlar seyredin. Dursultan uyamaz. Şunça iş edip gör, şunça görüşüp gör, sizin için görüşüp gör. Bidem şeyle. Yine gelip vatandaşlar şolary tökmet etken öz içimizdäki şagarlar var. Şagarlar, möjek sıfatlı şagarlar, ol möjek süren olmasyna seyretmeň vatandaşlar. Şunu nujeli biz hakkından çıkıp bilemiz ovay öz aramızda. Näme üçin bizden çekineri ýalak edip bilemiz ovay vatandaşlar. Bizden çekinmeli şolor. Näme üçin nuny aýdaýynmy? Çünkü bizim öz durmuşymyzy, maşgalamyzy riske goýup şu işleri edip otur sizin üçün. Bizim aramızda gelip bizim üstümizden güldürmeli. Ýöne biz şolary ýaly adamlara. Hoňa bir misal berdim.
Galatasaray'ın içinde bir Fenerbahçeli oturup Galatasaray'a karşı propaganda edebiliyor mi? Niyem için bir ettiriyaz onu? Niyem için bir de şuları yazatlar giydiriyaz özümüzü? Hakikattanım itin ha. Teredin şun etaat etmenin başka bir sebebi var mı? Niyem için ediyor vatandaşlar? Size yeni bir delil görködeyim. Delil gerek mi? Delil var menne. Mesela yok. Ha, kamera bir mont. Teredin vatandaşlar. İnha. Şu kim bilýäňiz mi? Hamdi Bey awukadım. Maňa ýazdy Hamdi Bey awukat. Teret maňa ýazan zady şu. Şunu aýyň bir mont kiçeldeýin görkedeýin. Aýyň näçetine ýazdy? Şunu aýyň başynda 7-sinde ýazdy vatandaşlar şunu maňa. Teredin şu taýda diýen zadyna teredin. Selamun aleyküm. Kadıköy'deki darp ve yağma olayıyla ilgili bugün İstanbul Anadolu 17. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya katıldım diye. Ek bilirkişi raporuna göre sanık mekanın olayı gerçekleştiren şahısların peşinden gittiği görüntülerden tespit edildi. Mekan niyanem şu Şeraltı adının kaynükesi. Kaynükesi mi kaynağı? Dostusu. Bunlar bu yan yalanlayacak oldular. O. Kaynükesinin dostusu olum şoň bilen bile dost dip olum tutully. Şoň üstüne gidip oturuyor meselede. Hakim diye bu hususla ilgili sorusuna mekan cevap veremedi diye. Çünkü bak ek bilirkişi raporuna göre diye ek bolonlu dapalın içinde bolýa. Hakim soraw berýär. Mekan cevap veremedi diye. Bu nedenle hakkındaki adli kontrol kararının devamına karar verildi diye vatandaşlar. Görýäňizmi? Yani diýenler Yine bir zat koşayın. Vatandaşlar özden berde dinle otur. Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var. 2 gezek prokuror çağırdı beni. Büyükçekmece prokuroru. Şu yerde bu Sadık bana ağzına gelen hapazatlar aydan 3'ün üstünden zayıfleyen yazdım. Cevap vermeli. Karzı bardıydı, küntü deydi, eydiydi. Bir cevap versin kanunun önünde. Tamam mı? Bardım zayıfleyen yazdım. Savcı ayıttı. Şu adam dedi. Sen nomir koyup gidipsin. Sen nomir koyup gidipsin. Şu adam dedi. Bu nomir dedi öz adına kayıtlı değil. Öz adına kayıtlı olmadığı için biz bu kişiyi dedi bulamıyoruz. Yani başkalarının numarasını kullandığı için biz bu kişi yani o numarayı araştıramıyoruz. Kendi adımız olsaydı araştırabilirdik dedi. Yani bu rozüskta vatandaşlar rozüskta yürekte birinci bu yankı Anayfın Gölkezen davası ikinci menin yazan arzam esasında örde börde bu kulüp yürekte. Yan aydotan 2000 yılda eden çıkışlarından suratları alıp koyuptu. Sen geçen yılda çıkış ettin. Bizlere senin suratın gerek. Der onu delil olarak emez. Senin sıfatın olarak, barak haram sıfatın olarak görkezdik prokurora. Yani şu şah adamlara azar verip yürekti de. Tamam mı? Burada gelip özünü haklı çıkaracak olma. Şurada şu sağda açacakta makara sağda. Nur Sultan. Küntülisen. İvan bratok sakin ol, azıcık sakin ol. Şu sadığı açıp bilýänmi bratok şu taýda azıcık özünden gitti bıkava depdi. Men Ljuboy Vreme adresi uğradyp bilýän diýdi. Yazsın şoňa adres, hazır adres yazsın şonu 1 minut alıp bilýänmi efire men sakin biraz gepleşeýin. Aliço. Aýdyara bratok ine men adres berýän. Bizler neçe gezek onu kimliğini tanap kırağa süýşdirip koyan adam. Şu olayma mümkün. Aydany herkes izliyorum salam. Nuri Seret. Seret dur. Sadık. Aliço bir minut. Sadık. Men şunu açacağım. Bir minut dinle. Ben dinleyecektim. Bir minut. Men dinlemeni bermeýän. Men özümkin kaça dediýän adam. Sadık 1 minut sakin ol. Melem duracak da sen kaça desen sen kaçacaksın değil. Ben bir söz alacağım. Ondan sonra kaçarsa dinlettirmeýän men. Ettirmeýän onu özün görkeze oturma Sadık. Sen bana birinci adresini berýän Sadık. Erkek yalayacak. Geldiğine ben ayt. Sen bana niye gelmezsin? Seret men sana nomeri berýän. Yaz. Nomeri. Men sana nomeri berýän. Sadık. Men sana nomeri berýän. Konumu atýan soň gepleýän. Su bolmasa sen gepletmeýän. Sadık men aýdýan sana. Sen nomer berýän, konum atýan. İsläniň ýaly gepleýän. Akuratny bir şekilde. Menine haýyş edýän Nuraga. Sen gepleýän ýöne sen bana birinji konum at. Dur. Böyle. Başka gep işlesin gelen ok Sadık. Konum at. Ine men sana nomeri berýän. Sen karşındaki adamı özün yanında çevrende inanıp bir adamlarla görme. Ben hem şunu sok ya. Ben erkek konum atacağım. Yanından anlaýalmy? Sadık. Konum atmayan
Olacak sen ne biçim Sadık ben sen bilen konum ne atıp biçim biliyor ben musun? Sen şu hatırladın. Sadık ben onu öğrendim. eşittirme ya. Ha. Sadık peydası yok. Ayda oturma Sadık. Ayda oturma. Sen bana nomerin atya neme konum atyan gepleyen akuratını. Derdin düşündürüyen. Yok sen sana bir yerde gepletmeyen men. Atıp bilecek mi konumu? Sen kim? Sizler kim var? Sen boş ver. Sen onu muna yalanınızı, dolanınızı, yalan dolan. Kaysı kuru bilesen şu yalancılar için. Gelin ben size sıkıntı bilen görkezim. Can kaybı planladığınızda Dur Sultan. Çünkü vaat etme. Konuma. Sadık konuma. Sadık konuma. Sadık konuma. Çıkardım. Vatandaşlar. Yine şutaydı tırlayara. Yine görsün vatandaşlar. Tırlayara. Boş tırlaya. Boş tırlaya. Erkek adam var ya özüne güvünü yeten adam. Yine men nomer. Arada yine bir tırladı. Ne değil yeketak men mi? Nomerim verdim atıp bilmedi. Boş parajnyak adamlar o. Ananın o. Boş bulan anırsında hiç zat yok. Yöne çıkıp beri suut namasız adamları töhmet atmak, izinden bıçaklamak, şunyalar gadıklarla meşgul olanyalar. Atıp bilmeye atsın. Men şerefim üzerine yemin ediyorum. Bak konum İstanbul'un her yerine ulaşılabilir 2 saatte. 2 saatin içinde senin yanına görüşecek adamlar varmazsa bak namussuzum diyorum. At erkek bolsan hemen nomerimi çık yine gelecekti. Sen Ali nomer at var ya. Adamlar için kellen avrat. Seret bratok bispantovu da onun bispantovuluğu. Seret dur bir minut. Dur bir minut. Onun bispantovu dur bir minut. Dur onun bispantovuluğu ağzını raspuskad etmeyene volya verilmek anlamına gelme ya bratok. Yok on düzgün. Dokunamazsın birinin şahsına. Maşenik sen bağışlarsın bir yerde neme diyen bozuk sen deyip diline getiremezsin. Bizim davamız oldu. Sen işte gel biz hükümete karşı gidiyoruz şu an. Gel elinde argümanların bilen çıkış et. Yöne birinin şahsını hiç kim değmeyen yalı senin deyip bilmeyen. Eğer degeyen olsan значит bizim sen şu yoldan yürüyeceğiz. İşte Aliço benim şunu düşüntürecek de biliyor musun? Nur Muhammed Anayf kaysı edarada kaysı milli koltukluk bulun işgarilen o iş zadını alışıp var hemen şunu öğrenecek olende bu öyle bir zatlar diyen oluyor. Men de devlete de protibidot men Türkmenistan'da da kavur edaran düşür kayttım. Şunun İvan Ağa yüzünü açacak olanın çıkan o yatmana yeriniz o. Peydası yok. Nomer konum atıp mafya aydı ne gelmiyor mafya adamın bilemkisi oğluyasını oynayacak oluyor. Men de Kırgızistan ya Azerbaycan on mafyalar bilen geldi. Eğer de birinin doğu yetse de alo diyen sizler de gidedi. District mafyanın ne geldiğinden görkezdi bu. Misal için her bir rayete gelip de adam toprağa gelip urmağını görkezdi. Şu zatları men soracak oluyor da İvan Ağa tam soranları vereyim. Ödümden söğüdür otuyorsunuz. Değil mi? Kaçı gitsin bu adam. Biz çıkarmalı zorundan. Kesin aşık hayatınızdan korkamam oğlum oraya. Nurselet yeni aynı. Şimdi Nur Murat sen akıllı oldun da ortada. Biz samsık soraklardı. Çıkan zorla. İvan Ağa çıkan yok. Çıkayın dedim. Şimdi gepler başladım. Dur deyip bağırayınız. İyisinden hemen çıkar bunu vereyim. Ya sen bir adam işini gepini kurtarmadan ara girecek. Ulan dur diye. Seret Valtın'la Murat Kurbanov protifti bir. Diyen de adına Seret. Ne? Bu haramzada bari ada verene sıçıp bilen şu haramzada ben sana diyeyim. Bu Tupoy Bey diyen işin özü bilen nokta. Az devlet şikayetçi. Sizin diye avrayınız kaçırıp yoran şolluya aslında sizin avrayınızdan var diye yani. Aslında sizin diye günahınız hem yok, yanlışınız hem yok deyip. Bu kun var ya polun periyot özüne protif gepler oturunur. Yani biz onu adam mı kadiydik, biz onu aktivist yalak hareket edecek, ne edecek deyip. Asıl şol sudyasının temasını yapmak için bize yaşarınıp görün, bizim kölüğümüzde kölüğünüp görün kendine. Ya yok, benim hüküme digiren yani o da at diyen olup birin aramıza girip halkın gazabından kaçıp Şeral Sadık sen bilen görüşürüz. Hükümani surutta sen var, Pelvan var. Ondan son Türkiye'nin yan var. Senin biledin şoň bilen wagtynda.
Hani sen Türkiye'den soracaktın aeroporttaki arkada Şöhret yollar açılsın temasını Türkiye niye etti diye diydin sen o. O maşinin ama bu atol nemede kaçıp gör. Türkiye'de. Bayrampaşa'da dediler mi? Nedir barmont? Şu neme diyecekler o. Bu Garan İvan ağa bir mut ruhsat verin. Bu maňa bir gepinde diline sıptırdı. Maňa diýdi jan geldi diýdi. Käbir adamlar ýalňyş adresdäki adamlar diýdi konsullugy geldi. Maňa jan etdiler, şunu ýokla ber diýip aýtdy diýdi. Men geldim, menen bardym diýdi. Izinden hem sen diýdim, kim goýberdi diýip soradym. Yok yanlış gitti. Onu al diýmedi. Prosto oğlanlar jan etti diýip aýtdy. Bilemem. Значит bu hökümeti %100 işle bu. Ya zaten belli Nurmurat bu konsulun köpeğiligi zaten belli. Başta o şoň bilen bardy. Son konsul bunu idin nahude diýinde olsa ittiyanı gezip ýör. Bilen nere urunjany bilmä. Kanın Sadık sen Novgorod'da çağlarını getirecektin da Novgorod'a son çıkacaktın bu kanalı açıp aktivist olacaktın. Nerede bu sözlerin senin? Getirdin mi çağlarını? Çıkaran değildir hükümet, doğru değil mi? Şoň içine varını alacak bolupsan. Mama şu olup biletinde bağışlarsın olan Sadık Bey sen neredetin şu mamaşın oğlanmaktı. İnaksı mamaşından geçelim de bak her yatan yer yaktı olsun. Sen koşun var ha bu Seredin menden nomer istedi hazır. Nuri 1 minut. Nuri. Menden hazır nomer istedi. Men nomerimi attım. Mene telefonu mene yanımda du beylik. 3 tane telefonum hatırlap koydum. Ine konumu uğradı. Men premiştadın jan ediyen adam uğradıyan. Sadık premoyda otirin men. Aydani. Uğrat erkek bolyan olsun. Kaçıp yor bu. Näme şu wagt men bar bilmejegim özüň gowy bilýän, men nirde ýörenim özüň bilýän, men ýerime normal porядочный sen bilen düşünşek adamlar bar ya. Aliço, nomer barmy şoň? Senin bu nomer barmy şu wagt nomeri? Ine yo maňa bir nomer berdiler, olama däl öýdän o. Jan edýän näme däl ha? Açan okmy? Aliço, bulaşma. Bu ýa sidigen sen ýala provokasiýa gerek. Hazır şu provokasiýa Brato haddini bildirecek. Seret ağam. Bildirecekler, şunu tapsalar. Müsaade etmeyeceğim. Müsaade etmeyeceğim. Aliço, halk bildirecek. Bilemin önkü el kaldıran oğlanların, doğanları, onun oğulları bildirecek. Bilemin öyle var. Niyeden attın diye görün o kuşlayda. Al yaz. Nuri 1 minut. Nure, Sadık yaz nomerim, yaz Sadık. Plus 380 yaz Sadık. Plus 380 93 215 31 35 yaz Seret qaytalayan Sadık. 380 93 215 31 35 380 93 215 31 35 Sadık şundan sonra uğratmasan namartsın bilýänmi? Aliço bu var. Bu yeni konu bassa atan ok. Men bir zada aýdyn, men İstanbulludum vatandaşlar. Bolonda siz bileňiz ok belki TikTok'ta bolluşulam. Sen diýdim näme üçin şo taýda urşu başlatdyň diýdim bolun maňa diýdi ejeňizke nit diýdi bagyşlaň bolun. Şolar ýa hapasy dolandy diýdi. Onunla şo sözü menem saňa diýýän idim. Sen onu ejeň näme diýip men şonu gönefirde söwdüm. Özüm Kadıköy'de oturýaryn. Sen uluğun var diýdim. Gel garaşjan innem Kadıköy'e diýdim. Men sen aýaňa barmaýan diýdim. Ýöne sen şolar ýaly namysdan bolan bolsaň, men sen ejeň näme diýän diýdim. Gelmeň ýanyma diýdim Kadıköy'e diýdim. Gelmedi şo adam. Men diýdi barýan diýdi. Soňam ýene jaň etdim. Halo gelýän garaşjan men saňa diýdim bolanam. Ay men işim var şu wagt soň warar diýdi. Sen var Sadık, Şeral Sadık, sen gowy bir şappat Osmanlyň tokodyny ýeň aşonda adam bolýan sen onun nerede adam bolan ok sen. Sen gaýnyň arkasy bilen tagam şu kargony gurnap şeýdik gördüm. Innem öz gaýnyň seni gorlan soňam sen şoň gyýdynam terk edip taşlap ýene bir heleýi bilen ganjyk bilen ýaşap görsüň. Ol heleýiň hem däl İstanbulda ýaşap görüň. O heleýiň hem taşladyň danym. Sen var sen öz saňa nan beren, çörek beren sen öz gaýnyňa da hormat goýman bilen ok sen. Şonça da atlansaň. Gelibem ýene bize akıl berýän. Sen ilki öz maşgalaň oňar o.
Sen gaýnyň arkasy bilen pullu bolup, şoň arkasy bilen sadyk kargo dip kargony açyp, onuma boka bulaşdyryp, inha yapylar ýala gedipsiň. Tagam o Dursultanyň aýdyşy dogry. Senin tek şo günlerde tagam bir giden zada sokulon sen. Bir giden zada. Bir özüňe mefirde aýdyp oturýarsyň. Giden ýüküm barmat diýdiň. Bir giden adam men sokdum ýalançy. O maksat mı Türkiye'ye mi Mürkiye'ye mi olvuma gadetdi. O tepemin tasını attırdı. O giden düşürttüm. yükü var ya. Yok piyasada yok o erkek bolsanız çıkayın men şu tayda deyin adres berin. Eger barınmasa namerdim ya. Meni tanaya ya aydayın numarınızı. Menine şunyal ediyen men on arkasından uryan bakalaşka bilen uryan. Op şiirlerde etmeyen o. Can edin men sen bilen şunyal derdim ba sen yanlış nägilelikleriniz dile getirýäňiz, yanlış edýäňiz diýin. Barmasalar adamlar namert liçni men özüm Türkiýe baramda da görüşýän sizin bilen, lüboýuňyz bilen o. Aliço, bular wara konum atdyň, bular konuma hökümetiň adamyna ýa bolmasa hökümete ýalakalyk eden adamlara berýärler, özleri gel bilme. Mysal üçin Maksat Mamedow meniň konumy bir aýalmaş gala Dilber Abalak wa beri. Muňa men konum attym men muňa. Geldiğin wagtynda bilem men beynimi näle okajak bolýar bu. Men munyň beynisini oka koydum. Bu näme diýe sadyk? Men de mafyalar bilen gezendi. Bilemin eger düşünüvermeli de näkilem eden herek para. Dur bakalım. Oraz gelmiş. Gerçek Oraz mı ken? Nur Murat Bağışla. Ben çıkayım Nuru kaka. Oraz geldi. Bu bizim ben çıkayım. Tamam. Da. Böyle. Ve aleykümselam. Şu tayda näme geldi de Oraz gelmiş. Al bakalım. Ne men içinde yok? Seret Sadık. Ben seninle uzatmak istemiyorum. Sadık. Seninle uzatmak. Anlaştık. Sadık'ı bilýän, öňü tapýan, bana konum ýa-da ýolda ýerde görürsüňiz watandaşlar. Ol tagam gaçkak. Bana konum gönder. Polisten nemesi var onun. Gözlewde geçip tagam. Watandaşlar şonu polis ihbar edin watandaşlar. Yakalansın, hesap bersin mahkemeň oňunda. Neme oňunda watandaşlar. Ha Celali neme? Konum gönder, konum. Gönderesen şey. Sapro. Ya o koyverdim. Gönder konumu. Yok, konumu göndermeli ya. Ben bak bak konum biraz gelmezsem ben gelemem. Ben zaten yurt dışındayım. Ben gelemem. Ben ama sana böyle el ayağı düzgün insanlar göndereceğim. Ya ben kimi göndereyim ben korkamam. Tamam konum at. Niye uzatıyorsun ki abicim? At konumu. Erkeğe gelsin. At. Tamam. Tamam bitti. Tamam. Hadi. Tamam. Hadi. Tamam. Hadi sağ ol. Hadi. Sağ ol diye zaten ben sesimi açayım da aç dinlesinler. Yani arkadaşlar davay birlik beraberlik içinde olalım. Yeter. Bilen görün eşten biz polis sabas yukarıda Zapros diye onu bas giryen. Bu Oraz değil mi Nuru kaka? Bilen mi o? O Marlı Maksat Bayramı için bastıran nemesi arıza yazan adamı değil mi şu? Bilen mi o? Babnik 1996. Yok burada Celalettin. Selamünaleyküm babayan unutma. Salam unutma kovmayadılar unutma. Selam. Yani biz var vatandaşlar bir zattan men bir azıcık näme günüm gidýän ýeri wa vatandaşlar. Ýaňam diýän ýeri sen niýe halka sevdiň diýe. No samam elementde bir zat edeýin. Ha şular ýa haramladylar, manipulasiýa edip aktiv görüşýärler da vatandaşlar aktiv. Yani kokatmalymy, palty tuwamalymy, bulusden anam garalamalymy, munam garalamalymy şeýdip başa gaýlaşyp görler. Halkyň içinde görýäňiz şonu. Ekrana çykyp görüşüňiz. Bir arka tarapdan gollaw beraýin o vatandaşlar. Beraýin birazcık da gollaw vatandaşlar.
Yani bir tapamdok, yer elini göremdok. Siz görýäňiz, sizin araňyzda geçip görler. O Türkiýe ýasam beýleksem. Men näle ýermem şu taýa wara. Watandaşlar, men Polşa gelen meseretmän. Men Türkmenistana barjak watandaşlar. Ondan hiç şüpheňiz bolmasyn. Ýöne bir iş edende utuljak söwüşüňe de göz göre girmeliler watandaşlar. Belli bir wagtdan soň girmeli. Belli bir nime geleni görmeli. Men eger jogapkärçilik çekjek bolsam käwirda görmeli watandaşlar. Ýöne ýankyýaly halkyň içindäki bir şappa taky bar o ýankyň. Şolar ýaly bir şappa takly halkyň içinde ol efire girip, bu efire girip o halkyň sesi bir bok kanal zatsa. Gördüňiz. Inas aýdylan zatlar ortada. Onun öz başlarynaky barada bir giden deliller, bir giden suwtnamalary bar. Men özüm daja Türkmenistanyň içinde oturan wagtym Halmaz Söýünüfe diýen sözüm bar. Halmaz Söýünüf, siz aýdýanyňyz dogry bolsa, siziň deňdüşleriňiz näme saçak bolup dur, näme üçin bir de goýun mirasyňyzdan hoş almasyňyz diýen soraw men şu Türkmenistanyň içinde 2020-nji ýylda ýanwarda berdim watandaşlar. Men şol adama şo soraw berdim. Men şo rejimden, şo ýurduň içindäki gelen ýagdaýymyzdan näile bolam soň berdim şonu. Özüm şo kommentariýama 15-20 minutluk jogap berdi. Oğlum 4 günden soň gördüm men. Öňümden çykdy. 17.000-18.000 prosmotr bolupdyr şonda. Şonun videolaryň hiç birim dinlenmändir. Diýmek men şu Halmaz Söýünüfe azdakan ananypdyryn, koşup duryn şondan soň. Dubaýda kamsesleri ýeripdiryn. Eýdipdiryn, beýdipdiryn. Ýöne iň soňunda saçaklygyny gördüm. Saçak adam şol. Hakykatdan hem saçak. Biz bardyk İstanbulda görüşip gaýtdyk. Ýöne ol Şweýçarýan raýaty, Şweýçarýan hökümeti dur arkasynda. Türmäge düşdi-de bir zat bolsa da şoň konsullugy ideýa watandaşlar öz raýatlaryny. Näme üçin baran İstanbulda öz halkyň öňünde durup boyun örkeden ok diýsem, Şweýçarýa hökümeti bir de garansiýa beren ok diýdi watandaşlar. Bir de diýen dady şol. Nasılsın? Neredesin abi sen? Neredesin? Tamam. Sefaköy'deysen oradan hızlı geçersin. Sesini kapat neme? Sana bir konum atacağım. Bir 2-3 tane çocuk alıp oraya bir gide. Ali ço sesini kapat. Seyredin vatandaşlar. Ina diýen sözüne seyredin. Bunlar zaprosi ver kana bu oyun misal ya bu berdeki Orazyly Switch'inde girip bilen okun. Girip bilmeli bu. Bilem oy. Nuru kaka şuna bu zaprosi ver kana girip bilen ok tez açtım diye Oraz bilmem gerçek Oraz mı ya falşiv mi bu? Hani hay soras. Seyret. Halmaz Söýünüfň bir hepden jaň edemdäki beren jogaby. Tanasaňyz ol Dubaýda oglun men. O näme diýip bolýar? Men senden yeterli gurrunum ýok hiç. Bana jaň etme bol. Näme üçin kalmada meniň başga bir temam bar. Men bilen guruluşyp bolsaň ýurda baramyzda guruluşyp ýurtdan näde? Seredin. Halkyň içinden bir çyksara onu düşman edip görkezýäňiz. Çykmasa da gorkop diýäňiz. Siz nähil adamsyz? Öçürýä. Saçakly onuň skenler. Anha, YouTube'un aşağına nomurunyň ýazyklygyna seretmäň watandaşlar. Konkretny soraw diskussiýa edibiljek adamlaryň jogabyny alan ok. Ýankyýaly ýalan töhmet näme atjak gel biz oňa. Size soraw berjek. Çykyn ina biziň aktivistlerimiz soraw bermek isleýär, diskussiýa etmek isleýär. Näme üçin ýeňiňiz göremdok? Näme üçin adekwatny gurrun edibilemdok? Zombiýaly biziň egirneşlerimiz watandaşlar. Ýene bir täzelik ýakyn wagtda şolar bilen duşuk geçirdiler. Bir ýerde iki ýerde gepleşjek bolup gördüler. Düşünşek bolup gördüler. Zombi watandaşlar. Halmaz Söýünüf bilen iklim ağızlaryna näme tutduran olsa olaram gelip diňe şonu gurlaýarlar. Şondan çykyp bilen oklar. Illüstrasiýa diňe.
Bak bize de gerek şu illüstrasiya. Sen hakikattan hem şol maşgalanan bar sorajak biz. Siz şu size sebäp näme sebäpden sizi yollaşyňyz okatdy ýaşaýan bolsa. Ayal maşgalanan tapjak biz. İllüstrasiya bolsa aňary baş bilen etjek. Aklim fun 3 milyon dolar alıp giden gurrungy bar. 4 milyon dolar mı? 3 milyon dolar mı? Olamma. Awdy Kulüfün kitabyny ýazan zatlary bar. Düňü ýaňy ýakynda düňüm diňletdik. Türkmeniň atasy, Türkmeniň hormatly atasy Sapar Murat Niyazow diýip eden çykyşlary bar. Bu kunum diktatorany döwen bolup otyr. Vatandaşlar her ağızdan çıkan sözüne seyredip ağırlanıp oturmaň şonuň etjek däldiginiň tutnamasy şu. Düşünýäňiz? Şoň üçin arazik diýeniňe bilemok. Neme? Arazik o bu pelvanın cisimiş galiba yoksa başka mı? Al bakalım şu olmalı şu. Pelvana atışayda duran adam şu. Menin bildik arazikim olsa. Yok ol arazik diýeniň özüm özläp berdiler pelwany. Özüm özläp berdiler. Onda bilemok. Yok özüm özläp ber. Şoň üçin Şurada Celaleddin diye Orazmış staff suratı dur. Al bakalım şuna Iverkan Nur Kaka. Celaleddin diye yazıyor. Şunya sonra verecek. Halmura Söyünüf 30 yıldan beri siyaset göredi. Ne üçün halkın toplattığı bir çıkışlar edip ya olmasa zatlar edip diktusiyanı vapşe güçlendiren ok ya Türkiye Cumhuriyeti'ne edip ya Moskva devleti. Hele ben Celaleddin yazdı. Men özüm diye. Şuna zaprosi veranı. İyi verdim. Şu var polin şol yok. Yani priglasheni uğratdım yönü bilemok kabul edibilen o da uğratdım ben bolmasa. Demek falşiyo bu. O değil. Patamışta. Yo Rusya Kanada TikTok'a ne edip girmeli çıkmalı prekrasını bilmeli. Bu Oradı bolma mümkün aga sırada neme var mı yönü bir zady var. Priglasheni uğratdım. Yani käwat şu kabul eden o priglasheni uğratdım on bolmasa käbir adamdan kin kabul edip dur müňe etmese de. Plus az zapros diýen ýerine bas şoňa girýän şuday. Eger sen oraz ol. Merdan sadyk efire geldimi ya diýe. Ha o geldi. Giden owam görni. Men prosto näme alamok çünkü gepleşerlik zadymyz galmady. Diýjek dililimiz öňüne atdyk, aýtjak zadymyz aýtdyk. Oldun sen yalan maşenlik diýip bilýär başga diýen ol. Yalan maşenlik hawa diňe doşonku dogry. Hawa öwtüp durýardy eýlek. Hawa watan haýyny watan dönügi diýip bördü inni bile Iranyň üstünden giderli otyr. Hawa Türkmenistana barally otyr. Inni bugün kun aktivist bolasy berip otyr. Biz ýene de maşenlik bolup çykdyk. Sen ağzyňa seniň şu hökümet rejimi tankit etmegen bize öwretdik saňa şeral sadyk. Sen biziň arkamyzy bilen gürlemäge başladyň ha. Ondan öň sen saça oglanyň sen o. O başlarda daýyn. Saçaňam saçardy. Celaleddin men tanadym, maňa ýazýardyym ha berse. Milli howpsuzlyk işgäri. Leňizmi? Ene men şonu zat edip aýlanyp berdi zat diýip zat etdim men size. Celaleddiniň şoň özü şu. Aýtmaýynda men üýümdäkilere jebri gerek, haýyr. Men gowy tanadym. Celaleddin diýadymy şu otdy. Bir wagt maňa ene bu esasy tanışan wagtlarymyz bu laýykyny zadyny atypdy maňa. Bu Oraz diýen prikol tutup otyr häzir. Men Oraz deram pistran diýip. Menem aýda otdyna. O Russiýada okap gelen adam nädip TikTok'a girip bilýärmi? Prekrasny bilýär. Oýun salyp otyr. Kim bolsa da. Bar vatandaşlar, Prezident Zelenski men size aýdaýynmy? Maksat Türkiýanyň adresini aýdaýyn vatandaşlar. Ýatda saklan. Nädir men size aýtjak? Kim bilesi gelen olsa köşesinin adyna çen aýtjak vatandaşlar. Türkiýede henidem. O maksat Türkiýanyň gaçan bolup ber. O Türk näme deýdenok? Russiýada deýdenok, Türkmenistana deýdenok saçak.
Vay. Meňem bara bu kurduğumda neme var bronkiit var vatandaşlar. Bu oğlan Çilimzade Alman'a çıkmayayım mı ka Türkiye'den ya? Başka yerle mi koyvereyim mi ka? Evet vatandaşlar. Bayrampaşa'da vatandaşlar ýazyňyz mı kime gerek bolsa maksat Türkiýeň ýa edil häzirki adresini. Bayrampaşa'da Engin sokak var vatandaşlar, Engin sokak. Şu köşede aýlanyp berýäňiz tapýaňyz. Bayrampaşa Engin sokak. Ýöne bu näýem bir ýer nütke durýar. Ýadyr şu nütke diýäbi. Efirdiň la oturan olsa. Deşikden deşige gaçar ýörürsiň inni. Wagtynda awjylarda men erkeň wa bolsa gelin diýip görün batyrjady. Şeral Sadyk senem şonu ýaly bolýan näçip bolsa. Sen tagam şeýle şu wagtdan gaçyp görsüň-de, kadet gözläp görsen bolyn. Ýöne şo wagt Türkmen näme İstanbul'a varan wagtym şo wagt tagam şeýle bolýar. Oňa çen eger türmäge girmeseň. Oňa çenni. Maňa konum atdan ýere Nuraga bu. Täzelikde bir konum atypdy maňa. A şo taýda şo. Şo taýda häzirem şo taýda ýaşaýar. Giden ok gittim dükür o gelini çağırlar Nurudan ýaly bilemok ýöne giden gitti diýip bilýäs. Bilsinler diýip aýtdy ony. Giden ol watandaşlar Türkmenistana giden ok, Russiýada giden ok, ol Polşa taýynyk görýän etip bolsa Polşa gelenejik, men garşy alýan sen aeroportdan. Etip bolsa. Ol soň sözünde maňa söz beripdi, Türkiýeden gelip ýöreýdi sen üçin gelendi. Suutdan gaçar bolmanam. Nämesin olam da çünkü jenaýatkar da olam. Suutdanam gaçar Şeral Sadygam gaçyp görünni. Düýne çenli watandaşlar. Hani suuduňyz näme bolýy, näme diýip paşardap görünür. Innem o deşikden o deşige gaçyp özüniň adyna telefon nomeryny götüren oklar daşy. Öz adyna. Ya işte işin uğraşan zadyň yalan bolsa şo bolýar soňy. Açan hakikat bilen meşgullananda ha öz adyna näme telefonuň we öz adyna nomeryň we aňarda da şeýledik biz İstanbulda da. O adresim oturyan adresim bilen sistemada görünýän adresim daşy biledi men. Şolar ýalak arkaýyny edýärdim. Dernegem şeýledi. Awo geldiňiz topulluňyz bilmän urkaňyz. Ýöne inni topuljoklara bir zat aýdaýyn. Inni siz aman sypmarsyňyz men size aýdaýyn. Nirde bolsaňyz bolaýyn. Inni siz aman sypmarsyňyz. Awo men size aýdaýyn. Nura, halmara söýünüp dagy bunu şeýle bir öňden ar siýasatçy ol. Sen näçin halka oňaly el galdyrdyň, näçin bäre geldiň denip maňa başga zatlar diýip oturýarsyň zat iki soralar bermedim ka ol adam. Bermedi şonu menem görýän ödem Cenap berdi Muhammedow diýdi. Sere Cenap Gurbanoğlu berdi Muhammedow diýdi. Ýa-ni Şeral Sadyk 10 milyon alır. Çünkü diktatura hizmet edýänler, terediň watandaşlar, şolar bilen işleşýänler, şolaň çägi var. Bizinki al çäksiz däl watandaşlar. Olaň çägi var. Belli bir çäkden geçmän gürleseler. Cenap gerdi Gurbanoğlu berdi Muhammedow diýdi. Oho, hani Halmurat Söýünüf. Sizin men Dubaýda kamaýdan sözüňiz bardy. Şoňa hormatly Cenap ýaly sözler aýtsa men myrry hikmatlanýar diýipdi. Bugün kun sen özüň gollap oturan towuk ýaly diňe beren zadyň çok oturan kemine towuk. Awa şoň efirini gurlada Cenap Gurbanoğlu berdi Muhammedow diýip. Oňa näme üçin garşylyk görkezilmedik ha? Yani bular wara bir tankit etmek boýunça, bir ýolun çekmek boýunça, ýa-ni kemine towy, yklymy samsygy, halmat pedofili, bagyşlanan pedofil. Çünkü Türkmenistanda şo tema boldy, Şweýçarda da şo tema bolupdyr. Yani artık onu pedofil diýmekden başga bir çare ýok watandaşlar. Eden işi bir de öndörlük etjek bolly, ana o taýlaryna sag bolsun, şo taýlaryna sag bolsun, şo taýlarda boljak bolly, ýöne mertlik görkezilmedi. Mertlik ýok eken. Götünde gaýraty ýok eken watandaşlar. Bırakın Türkmenistana barmaý, ol İstanbul'a da bar bilmeýän sıçak. İstanbul'a gelip bilmeýän sıçak ol watandaşlar.
Biz İstanbullu onun bar bilmeyen yerine derine kaçıp biz şu tayda tans oynak gaýtdyk şu tayda. Ýöne käwirdatlaryňam jogapkärçiligini çekenimiz üçin strategiýa ýydarlamaly bolýan ýeri gelende. Ýöne ol asla bar bilmedi watandaşlar. Asla boyun görkezilmedi. Asla görüşügem bilmedi. Şoň üçin pedofil we beýlekiler bilen birinin işimiz ýok watandaşlar. Men size aýdaýyn. Şolaryň videolaryny çykarjak nähip bolsa şunam YouTube kanala goýjak men. Ben şunu düşünemok Nurağa. Bu bördäki Türkiýedäki bizde üstümüze basış eden adamlar var ya, belki bu Saparykly Iftan öz adamlar eklep bilen olaýmasyn Saparykly Iftan. Hökümetin içinde pul alıp da buları toplamak, iki tane koşun var olaýmasyn. Bir halkından guruladen kişi olup. Bir an bolsa, yani bizler her bir hak hukukyny isten adam üstüne göýberden, sistem adam döreden olmasın. Bir de Türkmenistan'ın Nura. 1 minut Nurin çıkaryp Nuri 1 minut haýyş senden bir gaýrat kömek edip bir düşünäýdi. 1 minut çıkaýda. Şu Sadyk geldi şonu alıp biljekmi ýagam 1 minut. Haýyş senden. 1 minut. Men porsa oturjak bolsa arada meçek lazım. Bu porsasa çıkaryan, göm çıkaryan. Atacan, hoş geldin sana. Selamun aleyküm Eldesi. Salam. Wa aleyküm selam. Ayo, hani. Yo. Zaprosu urad otyda. Aliço. Bul Sadyk Murat Razagyň şo 1-nji awgustdan soňra, bir ay soňra 1-nji sentýabrda Murat Razaga sögüp tutuş maşgalasyna sögüp ýazan Murat Razak YouTube'da goýdy. Dinläp göräý. 2 efir etdi. Her efiren 1 sagatdan. WhatsApp'tan nemelerini dinletdi. Ses kayıtlarını dinletdi. Doğru mu Aliço? Doğru. Şu wagt näme boldy bulan arasynda? Şu wagt näme üçin men halka söýgeme ýokdy? Ol eje bazy goýanyga. Şeraly goýmady. Ýagny WhatsApp'tan ses kayıtlaryny Murat Razagyň YouTube kanalynda var şu wagtym. Bu şun men şu wagt söýledikden soňra belki öçürebiler. Murat Razagam efirde şu wagt. Men soňum şunu aýdaýyn, watandaşlar. Men aktivist bolup men hiç kimin ne Nurağaň ýanynda, Nur Muhammed Ağaň ýanynda, ne Dur Sultanyň ýanynda, ne biriniň adyndan men hiç ýerde hiç wagt çykyş etmeýän. Men öz adym edýän. Men näme etsem özümden mesuldur. Yani men özüme jogap berýän. Men hiç kime jogap beremok. Näme edýänem bolsam özüm öz adyma jogap berýän. Yok Aliço, sen yanlış düşündün. Düşünmem. Aktivistlerin adyna gidýär ýa ýene bir zat diýip. Yok. Men prosto bir käwir görüşlerim dogry bolan üçin destekleýän, yani käwir diýenim esasy bir näme, ýöne men bulary ýaly aktiwni hereket edip bilemok. Men tapadym bulardan şuňaly. Ýöne men hiç gaýsy bilen hiç hili iş birligi hem yapamok, hiç zat edememok. Yok. Aliço, maňa jogap edýän Liçni maňa jogap edýän temany men özüm geldim. Sana diyecek bolan Aliço, men senki ertir bir gün diýdik. Kıbrıs'a gidýän diýdi, sen tapjak Murat Razak, nereden bolsa tapjak diýip WhatsApp sözünü dinletdi bize YouTube kanalyna Murat Razakyň özü. Dogrymy? Sen gördüň onu, görmediň bilemok bir ýyl öňce. Yo, görem ağam. Şonu ýylap gör, belki öçürmedik bolsa sen şonu görsene Murat Razakyň şol YouTube kanalyndan. Ol WhatsApp seslerini eşitdirdi. Şo şiralynyň Murat Razaga aýdan sözleri. Ol helenam goýanok, aýalynam goýanok, ähli maşgalatynam goýanok. Hemen Kıbrıs'a gidip seni 2-3 gün için tapıp yok edecek dedi. Şu wagt öňkü düşmanlar şu wagt dost bolup ýöler. Näme sebäbi näme munuň? Asıl Aliço eşitdiňmi? Asıl sebäbi şo ýokardaky näme bolmasyn? Halkyň sesi kanalynyň uly ýol başçysy Şweýsariýadaky. Herkesi pul bilen satyn alan bolmasyn?
Bakın şu wagt nemede Murat Razak kanalda gitti şu wagt. Ol YouTube efirini öçürmäne çalışandır belki de. Öçürmesin Murat Razakam erkek bolansa men doğru sözle diýdi. Doğru sözle bolsa öçürmesin. O kanalyny öçürmesin, dursun. Murat Razak bilen ikisiniň tartışmasyny WhatsApp tartışmasyny goýsun. Täzeden efiri. Şiraly bilen Murat Razakyň ikisiniň aýdyşan sözleri bar. Yok, efirde urşollary nämetmän bugün böyle däl. Bir tarapda boljaksyň. Şemal haýsy tarapa gitse şo tarapa bolmajaksyň. Bir duran ýerinde durup bilseň o wagt ýene erkeksiň. Gitti. Kerim Murat Razak efirden gitti. Men şonu aydan soň efirden gitti o. Şo indi şo YouTube nemesini öçürjekdir. Siljek bolýandyr. Ýöne sen Kerim aslında bilmeli onu. Geçen şu wagtlar däldi. Sentýar aýlarynda zatlar da onu görkezdi. Şiraly ikisiniň WhatsApp'tan uruşunu. Ýeközüm galaýdymmy? Gördüm menem diýe türkmen. Gel dogunum efire. Ha, şu at nuram yok. Seni alamaz. Yok. Kerim bar başka at bilen gire. Murat Razak. Öz adı bilen gire nok. Elmadama var. Kerim o bizim aramızda Murat Razak. Hoşçakalın. Salam. Tiplerim ýanmysy? Ay, men galdım ýekiji ödüm. Bolly, Ali çok geldi. Serildi de şu gelen olmalı. Alayda şunu aşağıda karıştı. Alayda 1 minut. Bolly aldım. Hani yok ayena. Seret. Näme şunun adı adından çıkýar? İlk kargo. Ha, näme? Sadyk Şiraly, Seret eşitýänmi? Eşitýän. Eşitýän, sakin bol, relax yani. Bäri ona alynyň nemesi, kimin şol bir zadyň harmony däl, yani sakin, bir-birine saýgyly konuşacak. Meniň zoruma giden näme bilýänmi? Sen şahsa, liçna geçmeli däl. Ty nimeyş prava, Seret, sana şunu aýdaýyn. Ben geçenmi? Seret. Sadyk. Ben geçenmi? Ben geçtim mi? Seret, sen Dur Sultany YouTube'a çıkıp Gancık Nuru diýen kim? Şeraly. Gancık Nuru diýen kim? Gandon. Nur Muhammed rahat bolay. Bizden görüşürüz. Seret, relax Nura. Seret Şiraly. Şu an görüyor musun o haramdaların nasıl sen yanlış Daliço cennetler mi senin adamlara menin adımı gürläp bilmeýän Sadyk o çürk gepleşeli men gepläp bolayyn soň sana söz berjek Seret sana şunu aýdaýyn sen men adyma men nireye gidýän näme edýän onu jogap berip bilmeýän meniň pustoy parazniyak adam däldigimem özüň göz ýetirdiň. Şoň üçin saýgyly bir-birimizi hormat. Ya kim sen özün o? Sen pustoy adamsan. Pustoy adamsan aydın ayna.
Pustoy adam, hazır gibi görüştük adamlarımla. Ben o adamlarla düşüştüm ben yaptım. Arkayım bu. Mülakatlı adamsın. 1 minut. Beyefendi yani görünüyorsun. Ben gelibim ağzını küfür yağdırıyorsun. Dinlemen başara. Seret etme. Ben küfür edemem. Sizler küfür edemem. Sizlere dopslara. Sizlere dopslara. Küfürler özür. Şiralı. Uspakoy. Buraya da oturana küfürü. Ben Uspakoy adamda. Sen kim özün de bana? Men sana yine uzatmayacağım. Yanıma. Şeralı yine uzatmayacağım. Kim bu sana? YouTube'a çıkıp birinci başlan kim diyen? Kim? Gancık Nuri diyen kim birinci? Sen şuna cevap versene. YouTube'da şu atlar gurlaya oturun. Sen yalancısın. Gancıksın. Ben sana gancık demedim mi? Çıkar. Sen bana sen de ilk de başta ne yaptın? Sen var ya ağzını över yani. Doğru mu sen? Sen ne adamı hemen o çıkar bütün halkın sesini. Çıkar. Gerekten Nuri. Halkın sesi kanalında edip şuayda Seret Atajana men eger gniydi adam bolsam mana hazır şoňa jaň eden wagtlary gepleşip yalvaranları var. Mana uğratdy, a menem oňa liçni jaň edip gepleşdim. Men de däl güne olur meni urjak bolýa, olur meni plan etjek bolýa diýip yalvaranlar bar. Men prosto oňaly biriniň şahsy gepleşiklerini berdi publikada yayınlamak gereği duyamak. Men pustoy parajnyak adam değil. Men rast aytdım Seret minutunda sekundunda edilendir. Aliço paylaş, şuat paylaş. Şuat yeni kepla oturunu koy adamlar görsün. Geplerini efirde batırsın raporlar. İlginden janetlerin ha gandonlar, gancıklar kurumlayanı koy bilsinler. Paylaş. Yok, bu Şemal yani halkın sesi kanalında başka durulu gurluya. Beyefendi Dursultan hanım. Yoldaş näme? Cenap näme diýip gurluya. Emma bäri gelince 1 minut. Ne dedi? Yok o girdi şimdi biz bir yayın yapıyorduk. Girdi orada ana avrat küfür etti yani bu güzel bir şey değil ki. Hele kadınlara çok özür diliyorum. Sana bağlayacağım tamam bağla bir ne diyor şimdi? İşim yok diyor. Ben seni arayacağım diyor. Görüşüm sende de biliyorum. Tamam ne diyor şimdi gelme mi diyor yani ben seninle işim yok mu diyor ne diyor? Diyor demiyor geç oldu diyor. Ben sabah yakın satacağım yanında çok kaygım var diyor. Cumartesi söz ben seni arayacağım. Tamam. İstiyorsan sor konuşuruz diyor ama. Gördünüz değil mi? Yani pustoy parajnyak adam beylek zapisler ama onu uğrattı da nimede oturmayın o tayda isimler zatlar geç yani kimseyi rencide etmek istemiyorum. Görýän däme Nuri? Bratok, ine şunýalyk men boşuna geplemeýän, men rast isterik, men girdimmi bir zada men tolun çümki diýen, men gowy görýän adamlarym üçin men öňem aýtdym, başda da aýtdym, men boş gepleýän adam däl, men gerekirse canım ömrümü berip şu ýola girdim. Men girdim. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam ha. Aliço, bir başka sebäbini düşündirýärmi bunu? Başka sebäbi näme üçin bu halkyň sesine geçti, dönüklik etdi? Bunun şu wagt liçeni alýar, gaty ummasy pul ihtiyacı var. Saparykly muňa pul berdi. Bakynyň gurulu nemesini dinleseňizler. Baky gaty go agentlik edýär. Bakyny dinleseňizler. Baky näme diýdi? Muňa pul ýatyrdy Saparyklym halkyň şol toplanany aeroportda toplanan halkdan rahatsyz boldy we muny nime halkyň ünsüni başga ýere sowmak üçin muny peýdalanýar. Köpek ýani. Muňa da pul gerek. Saparyklym mara Şeral Sadyga çenli peselli de şo biri ýamanlama üçin bok adamlara da yapıştı da ne görýän. Bir şey olursa ben seni arar
şey olursa ararım seni. Ova. Sağ olasın. Şu duruma geldi. Yani halkın toplanmanın rahatsız boldur. Aeroportda 1000 adamdan artık adam toplandı. Demek olar rahatsız oldu. Halkın sesi diyen yani täze Türkmenistan we öldürçe Türkmenistan döredipdirler. Neden döredeninden bilemok. Yani şolar rahatsız oldu. Atacana. Brada daydık çıkacak da şoň üçin ýüzümken oturjak gel on. Yankı yalo sadık dedi, fadık dedi. Başka bir işimiz, yolumuz yok. Ben şoňlar biderek adamlar efir alıp wagt getirýärler şoňa. O İmran ağa doğru aýtdyň. Biziň ümitimizi başga ýere sowmak üçin döretdiler bu adamlary. Olar näme üçin getirmediler? Bir ýyllap getirmediler bu efire, bu şiralyny. Zol aýdylýar özüm şoňal trapkalar efire almaňam, ünsüňizi şoňa bermäňim. Yok, mana bir minut bagyşla bolýan sözüň böleýin. Şu ýerde men goşulamok. Näme üçin diýsen, bularyň halkyň sesi programmasyny Şeral Sadyk ýaly haramdadan saňa aýdan o taýda dat. Maňa aýdýa, Dursultan aýdýa, Farhad aýdýa, Eliz aýdýa, öňde gidip barýanlar aýdy otur. Näme üçin oňdan biz jogap bermäge sözümüz bolmalydyr. Ol çykyp awo şeýtdi, beýtdi buloň ýalanlaryň haştaýdy, ýalan buloň näme buloň diýip oturanlaryna biziň sözümüz bolmalydyr. Ya biziň sözümüz ýokmy bulara jogap bererlik? Oňuly işin bolmasyn, insin başga da sowmaň, halkyň üçin sowýaňa şoňal çortlara. Oň ýalan diýen halkyň içinde bilmeýän amma tanamaýan amma kim ol Sadyk, o Türkiýe kim ol? Haçana çendi peşkeyle kovalaşam. Aňarda Ferdwa, Pillat, Java, Şahwa. Peşke kovalap, halkymyzyň şolary dawa ýerýär. O peşke olur, trap, umaga ulanmyzyň rakdylan bastı projesi gitti bolly. Men size bir zada aýdaýyn. Yok, on diýen olun iki tarapam dinlemedik, iki tarapam bilmedik, şu taraptan dinlese biziň hamana hakykatdan bir ýalan gaçyp görün ýaly. Biz o 360 saýpalyk delil almak üçin 360 lira pul töledik kawsawjylyga. Yok, bular oyun gurnudylar. Hakykatda näme boldy? Aslynda bolýan bular özleri oyun gurnudylar. Näme etdiler diýip bizi peselde oturany biziň bir jogap bermeliler ta. Ya biz hakykatdan ýalançymy? Biziň aýdara sözümüz ýokmy? Ha men özüm dinletdim. 2021-nji ýylda 1-nji awgustda boldy, 8-nji awgustda bir de siz watan dönügi, siz haýyn, siz diýip ýören adam. Biziň saýamyzda soňundan hökümete söwüp ýören boldy. Biziň arkamyza geçen boldy. Innem ýene öz gaýny kösüniň dosty şu wagt basyldy. Ikinji adamam suda gelmändir. Çünki 17-nji mahkeme gelenne şo gelýär, mekan gelýär, gaýny kösüniň dosty, ol gaýny kösü gelen ok, olum gelmeli. Olum şu pölüň içinde otur şu wagt. Indi şolar gözlenip ber bolyn. Şolary halas etjek bolýar. Çünki bize toplanyň içinde şol mekan ýylýan şu wagt göz astynda. Näme üçin mekan ýylýanyň adli kontrolly gözükýär. Adli kontrol aýyrjak bolýar bolyn, kadiýetem muňa sorag berýär. Kadiýet diýär ki, sen rast şolar tanaň ok. Hiç bir edil şu şeýler alsadyk gal gurlýar olam. Men niýe şolar tanamok, o toplanlarym tanamok diýär. Seret 1-nji awgustda bir de toplanlar tananok, şer alsadyk. Munyň gaýny kösem bir de dernege toplananyň arasynda geçipdir. Gaýny kösüniň dosty we ikisiniň nemesi. Bularam tanamok diýär. Seret bolýar, kadiýetem sorag berýär. Eger sen tanamaýan bolsaň, bize diye videolardan tespit ettik diye. Näme üçin onda sen şolun diye peşine düşüp gittin diye, şolun ýygyna düşüp gittin diye. Oňa da jogap berilmedi diye. Adli kontrolünüm aýyrmadylar şoň esasynda. Indi muňa da götüýüşip bir de olun haramçylykdan üstüne açıp oturýar. Gitti de halkyň sesine bir de barada yalan ýalňyş duruşy baştan soňuna çen ýalňyş informasiýalar berip oturýar. Biziň hem jogap bermäne jogabymyz bolmalydyr ha. Yok, berkiştin bu zatlar berdi. Açıklama başarsaňa, ozan uje TikTok'ta akylan köpsi eşten Sadyk kargoň eden oyuny suwdun gidip duranyň, ozan onu alıp bilderek mukadiýer ene berdi, oňla dawalaşma. Assalamu alaykum vatandaşlar. İman abi söz diýeceksen bara. Şahmat oynayan bolsaň bara. Peşkany aýyrmasaň ýolun bara. O da çela şah çela ýetmek kyn bolar bara.
Karola çelle. Bir boş boştan bunları ayırmalı. Nur doğru etti. Vinzet bu da peşke kovalap vermeler. Yo, biz onu kovalanda giyirip şu odattan çıkarıyaz. O odat. Mat etmek yalak var ya, bir şey peşkani odattan poleden ayırıyaz. Düşünüyor musun? İki tane peşkan ayırsan ama da iki tane peşkan ayırırsan o yol açılıyor. Yok, Ay bu peşkanı bunun 8 tane ayırıyla. Yozan ferz olup biliyorlar. Bunlar var ya, ferz ol ya. Peşka soğunu çille yeste var ya. Awo seret biz mıdama edemdik o imana mıdama edemdik biz vapşe de edemdik şunu içinde var ha biz şu bir de bokat oturan daşlığın oturan pokat oturan tökmede de oturanlara cevap vermedik biz şonu prinsipallık Dur Sultanım gelip aytdy. Biz şu prinsipten çıkman hareket ettik. Ýöne indi bular var ha resmen kanalizasyanyň turbosyny biziň üstümize aktyryp oturýarlar. Bolmada ha bel bir jogap bermeliler, biziň hem bir jogabymyz bolmalylar ha. Oğuz, imana, şu peşkalar var ya, ferz olmaka var ya, şu yoldan ayrılmalısılar var ya. Ferzem olana? Olacak peşka değil o peşkalar. Ay, onun değil mi var ya? Her 28 sana peşka vardır. Yok, on yankı sadık deydi, Türkiye'ye olur ulanıp zıngılayan vatlara o. Vaktiyeler atarlar çıktı. Suat Moğol'un olanmazda var ya efirde, Aydar da sana iman. Moğol'un efirde olanmazda sana emmi kotlar Aydar da iman sana var ya. Peşkaları heret küstü bir zat var. Küstü, nen ağzı kendi benim küstü. Küstü, iki tane yoktu oyuncu oyuna oturan olsa, öňdäkiň bir tanjak peşkasyny mudi bilse, bardadan çalışıp başlaya. Atın çalışya, pilini çalışya, onsun çalışya, iň soňunda ýeňýä şeydip. Bir çöpüni mudi bilse, ol peşka bolsun, eýleki bolsun, tapagy ýok. Ýöne biziň aýagymyza peşkel berip oturanlar şular, Türkiýe, Perwan, onson Yankı, Şeral Sadık. Götürmeyin teman devam edin yani Yankı, men fikrimçe Yankı var biderek da o zaman biraz borşuk bir va on efirine girýärler, on bile gepleşip. Yok, Teret, menne blokda durşal olan köpden verem ýazyşýardyk festiwalny urutdy, ýaňam dinletdim men efirde. Bun kun diýär ki, men diýdim oňa, sen diýdim, söwdüm da şeýle sen diýip bolun. Men söwgem o diýär, Seret Nur söwgär diýär. Nur näme üçin söwgär? Sen YouTube'a çykyş edip, mundan bir hepden çykyş edip, Nury ganjyp, Farhat näme diýen kim onu? Kim? Men söwmek dönüm keýip alamok. O diýenine bir üstesine de tökmede de otur üstümize. Ýok diýär, şahlo diýip bir apany diýär, Türkmenistany konsullugyň üstüne uğradypdyr diýär. Serediň watandaşlar, dernekde wagtymyz ine bardadyň üstüne açdyk. Men gizläp gördüm watandaşlar, çünkü şu şahlo apanyň geleceği üçin, şonuň durmuşyna diýen berilmedi üçin gizläp gördüm. Ýöne şo gelinejäň gidilmegine men sebäp boldum. Ýani biziň dernegimiz, guramamyz sebäp boldy. Çünkü biz Merdan diýilen töňgäniň telefonu vardı da jaň etdik. Merdan töňgä, ey Merdan ağa, salamu aleykum. Sen hani hastalar ekitýän diýdiň. Biz oň sözüni tutup başladyk. Sen hastalar ekitýän bolsaň, ha hasta, ha şu geldi. Şo gelejäň men garnaşdymam ýok bolmasa, şo gelejäň ýöne kömek sorak geldi. Biz hem şoňa kömek edip bildik begenýäs. Birinji reýsde akitmediler, üstesine ýene basyş etdik. İkinci reýsde de alyp gitdiler şo gelejäň soňky saparda. Şu wagt aýda bir sanak reýs bar çünkü. Ana, diýmek biz iýiç edip ders watandaşlar derine açyp oturmandyr. Görýäňizmi? Özü inha biziň prativniklerimizden tasdiklap otur. Ýöne men ondan pul alyp däl. Merdana başka çıkalga goýman etdik. Çıkalga goýmadyk. Sen hani şunu diýdiň-a? Şonu diýen bolsaň ha hassa. Näme şu näkiden ok diýip tutduk. Agyr soň akitmeli bolýar şonu. Gitti şo gelneje. Men begenýän şoň çağasynyň videolaryny görkezdim maňa. Seslerini urutdy maňa. Seret men gyzym näme diýär diýip. Ýaşajyk gyzy, hani sen niýe geljekdiň-a diýär. Özüm öldüremem, men ýitip gidemen diýär. Soň nämesken şonu et men tapmaýaňam diýär. Çağasyň diýen sesleri. Men şu taýymda henidem dur.
Men şoňa kömek etjek bolup elimden geleni etdim. Şo gerek bolsa bir raýat üçin konsulluk bilen sebuşdyk biz. Diýişdik görüş. Şondan soň tagam bol men bulaw etdi. Merdan töňe. Yani diýişim ýaly. Aýgynaşdyk biz oğlum. Hoş geldin Baharman. Assalamu alaykum da gowy armaýşlarlar. Hakykatdan soňky döwür bara 3-4 san familiýa şu awza getirýärler. Ýadymda bilen o ýaşlar hereketinde üýşüp şu Zoom'da aýtdyk. Daway şular näme etsesin biz goşulamyzok. Hemmemiz barta ýaşlar hereketinde bolan gurrun şu. Goşulamyzok olar tanqyd edemizok. Egerde bir terslikken ýanky baýdam meselesi çykdy. Hemen reaksiýa berildik. Men de baýdam goýarýan, sen de sahypaňda goýdun, o da hemmesem bizim şu baýdamyz bize ýan tam terslikken bir zat berse reaksiýa berýärdik. Ýöne şuna jelik oturýan seredýän wara. Şo kargonyň zatyny görkezende de bir sorýarda mneniýasyny siz näme? Birinjiden onuň mneniýasy wapşy bana gyzyklandyran ok zat diýip näme üçin sen şeýle näme indi onu kargonyň aýdan dogry diýip ştat etmeli men şonuň diýip şeýle bir spor gidip başlady. Eli şo halkyň sesine kanalyna girdim şonuň adyny görkez oturdy Annaýew bilen Aýnaýew bilen ýa adamlar hakykatdan bir tarapda anan ýa ine bu TikTok ýükläp giren bar. Meselem şu gün bir 100 sany TikTok açyp giren adam ba. O TikTok açýarda girýär seride oý bilin anlaýyp şeýlemike? O reaksiýa bermeseň, jogap bermeseň bir kere hakyky onu ine onuň başyny bilýän ýok. Ine düýbüni bilýän ýok ýa düýbü näme üçin bu. Hemde gat hayran galýar ýene bir zat. Hayranam galamok da dile getirmeli. Ya tanqytlanoklar köplenç. Ya onu tanqytlanoklar, bunu tanqytlan. Şo ýene sen ya Aziz Mammedow ya Taganov ya şu 4-5 familiýa ortada aýlanyp ýör. Значит, bir zat edilýär. Şolara garşy bizim hereket edilýär. Edilmeli, reaksiýa berilmeli. Çünkü yani biz eger jogap bermesek bular adamlar pikir edipler, bular hakykatdan hem oýun urýan kara edipler. Biz YouTube'da fakat go jogap berdi ýani. Salam tümlü näle unutma. Baharman gowy ýagdaýlaryňyz, bende gowy ýagdaýlaryňyz. Arkadaşlar emmeňiz, iyi akşamlar. Hoş geldiňiz emmeňiz. Sağ olun. Sağlyklar gowumyny urjan. Birazcık Sroğuçyan vatandaşlar yani bronkitim ma. Aydı verin. Nur biraz doğumlu zorlu nur. Erkekler neyle mortolyan yaramasa da men yaramok diyenler elmeden. Gizlep tarih arasına nimet koyuyor ayarlar. Yo iskurvatürna helen ver oli näder narkoman diýem çykar ayarlar. Burnuň elleten narkoman diýen osolar iskurvatürsoň 15 mung bir geçen o kenem. Maksat Nimet barada açık bolun seni şerde. Dinle Nuri. Men dinle ha. Böyle men çıkacak. Men ýöne söwjek ka onu ala mejbur söwmen bolýan urjan. Ýöne men diýen şonda ýa. Ýöne men çykarmy? Şo maksadyň bar ýejeň amyna men sikeýin şoňa. Bilen huý pilot çağa şo. Türkiýe mi? Ejeň sikeýiniň çagasy bar. Diýjek ko, men ýekejemi da. Men diýjek bolýan zadym. Bolýa sen ýap gaçyp gitipsiň o, taň edipsiň. Sen üstüň atýan videolary gördüm. Indi sonra şoňa ber, näme ber? Hawa plan. iPhone 13 Pro mu? iPhone 13 Pro Max mi? Näme mi alypdyr? Hasadan pulny. Nerden alýar? Näde bolýar? Ay şol men hattalary berdim. Men diýjek bolýan zadym mara. O huý pilot haýsara işleri belli däl o. Biziň üçin näme belli ol? Karşı tarapy işleýär. Ol özü. Yo, on öz var, on öz bilýärmi? Adama töhmet atýar, özüni aklajak bolýar. Göt açylýar pakyryň. Neresi? Ýa, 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 ýa,
Nimede halkın tarapynda durup halkın hakçylaryny etgäni ýarak bolup hereket etmesen hiç kim pul bermeýär-de. Ana şoň üçin etdi onu. Yani halkın sen pul alýan bolsaň, sen pul alýan bolsaň gowa. Sen biriniň götüni açýanmy? Sen öz götüňi yum, öz götüňi açma. On biriniň tögmen atýan götüni açan sıran bolýan özü öz sırlary ortada. Öz götü açdy. Temlimete taşı denişlerde yaşlılar ve aileler ve iman ağa ve söwülme de gayret et bir söwülme diýip bolýar bir o medeniyetli şu zatlar gayret et. Ene wara Nuri men mara dost. Kimin erwet, kimin men seňe markaň tutam. Men Murat Gurbanowyň hiç kimiň tarapynda däl. Bilýärmi? Yani men sen hakykatdan prosta ara näme zatdan uwaja edýän. Elinden gelen ettin sen erwet sadeden o. Näme boldy? Ya näme boldy? Bolýa aktivistler erwet eken. Aktivistler yaman ay hemmedar şolun yüzünden eken. Bolýa hemmedar şolar bol siz alyp kaçdyňyz. Ene aeroportda ayağa galdy. Näme yüzünden ayağa galdy? Inge kejemasan. Ine şular ayağa galmagynyň sebäbi nämede? Köp sigurlar ay doydular uje. Doymakda däl. Göz açylmakda, gözü garaga var, gözüniň içine garaga var, garaga açylmakda. Bir de ay indi doydular da doymak mı berdi? 4 ýylyň doydular doýanlaryny. Gaçyk gaýtdylar ýurtdan, gaçyk gaýtdylar ýani iş tapman sistemadan gaçyk gaýtdylar ýani. Doymakdan %80 göz açylmakdan boldy şu zatlar. Ene şu wagt diýen wagt diýen şu taýda bar hakykatdan ama aslında konsulluk diýilen zat iş ýok aeroportda. Konsulluk diýilen zat hiç mahal aeroport bilede zat goşulýar zat däl ol. Haýsy ýurdun konsullugy bilede sokulyp ber. Haýsy ýurdun konsullugy ol polisiýa bilen öň gorulýar. Nirde eşitdim o? Haýsy ýurda bar konsulluk diýilen zat adamyň öz grajdanlarynyň hakyny berja etmek. Pasportun arkyzyny okap gör. Aeroportda pasportun seret dur aeroportda halkyny bölmäýdi agam. Gekejeme sözüm bölmäýdi agam. Pasport arkyzyny okap gör näme ýazyk. Şu pasport eýetçiliginiň göz guýuny Türkmenistan gözüňi goranmakdadyr diýe. Haýsy bolsa näme zatlar bolsa da goranmakdadyr diýip şo taýda ýazyklydyr. Berja etmäge borçludur diýip. Sen onu sen arkadaky pasportdan men agdyma nahuy ýazýan sen. Sen hiç de bermejek bolsaň, hiç etmejek bolsaň, sen arkadakyň kowjak bolsaň, türk böler, zynjak bolsaň sen näme ýazýan sen o pasportdan arkasynda? Näme sen olur ýarda? Ýazma hiç de adam ýazma, ýazma sen. Pasportda ýazylan näme konstitusiýa alypdylar? Konstitusiýadaky zatlary ýerine ýetiren oklar. Olaň baş kanun. Konstitusiýa. Şoda konstitusiýada zat ýerine ýetiler. Ine men diýjek bolan adam mara Nuri. Prosta var. Mene özüm gitmen etdim ýok. Hakyky dogry gurum. Gitsem ýöne özüm eje näme de bolsa gurlardım. Ýekeje ýerim gurlar nokta polisiýa şolaň milisiýaleri. Oğlunlara zıng otur goýun zınganya. Birinde yakasyna tutup zıng goýber dimin çykarman. İkincisinde mal zıngdy. O gördüm aeroport. Üçüncüsinde mal zıng otur. Sen o bir kalıp in olmanı gurulma. Şunmay men o öz ýurdum içe o. Sen men beýdip art zıngmana elin alyrma hakyn ýok. Sen polis bolsaň bizim konsullugyň öňünde sen näme hakyň bar diýip bilýär şo taýda. Men öýe içe men hakly zadyň dawasyny etdiň. Gurulma. Indi bolýa olara glata edip dur. Onça türkmenler bolsa hiç adam diýipler. Şo taýda hüjüm alyp diýbermeliler. Biz ýurdumyza gitjekdik, gyýgyrypdy. Şo taýda günümel atýady. Biz wara edil şolar ýa-da diýilen bolsa da ýollar gün momentan edil şo menu şo sekund açylýady.
Şeret timilimitet bir daha edelim. Şol ağzı bolmandy biz görkezeliň. Bolýa olara halk ağızlaryny jemläp biljek öňünde baş ýok. Bolýa. Indi biz görkezeliň watandaşlar. Birinji özüm halkyň içindäki çağırlardan başlaýan. Nuri baş ýok diýende. Adama baş gerek, Nuri. Adama. Ene şu wagt bir ýekece mysal bar. Ene düýeçi gowy diýdi. Dogry aýdy. Düýeçi näme diýe bilýärmi? Adam ýekece bir zat gorku diýilende hakykatdan hem dogry zat şol men orçuda okudum. Ne gorku diýilende adam binamsa medýär. Adam bilen namysy medýär. Adam himme zat edýär şu gorku diýilende. Awo. Ya wajdansy medýär. O bilen ol tamsyklyga sarp bermegi medýär. Şu gorkuny yeňmek hakykatdan hem kyn zat ýöne şonu başary bilseň mara. Hak gün 2 minut 2 sekundda gaçyrtyp bolýar. O ýurtda oturan. Hawa. Ondan sonra işimiz var, adamın kellesinden gorkyny aýyrmakdan. Ondan şoň bilen uğraşýar. Şu wagtda amy derýada bir spraf kaljak bolsa diýe amy derýadan teçer ýok. Näme o? Ya bolmasa Aşgabatda hastana geljek bolsa öz vilayetinden onu düzeltmeli. Bunu sen Amerika barýarmy? Sen Germaniýa barýarmy sen? Öz vilayetiň içinde. Keşke normal. Keşke normal bir normal balnitsalar bolsa, normal hastanalar bolsa türküm yani. Onu bolýa eje 10 zat düzelt, 20 zat düzeltsen. Normal balnitsalarym hastanalarym ýok. Bir tanışymma böwre agyrýar. Bir böwre durdy, bir böwre çal işleýär. İň gowy diýip Aşgabatda reanimasiýa ýatyrdy. Ene şu adam iýeni osuwatyp, etden boky ýok peýda beren diýip. Ejeti görgüli ganaglap bu şu nämeçe bilemok diýip. Ýollarym ýapyk. O gitjek bolsaň oňa başyr, muňa başyr, oňa plança, muňa plança. Näme doň pul oturan ýerine näme pul guzzaýar. Awa. Ene sen elementar Celalettin Altay. Gelsene senem kimden tanarlı barmy? Iwer ýas bolýan. Turns Matanashar şu Sirop bilen küçün wary doktora da gittim. Sirop bilen nemiçen oturup bilemok şoň üçin efirde. Ýöne Celalettin bilen kimden tanasym belli invitasiýa uradýan bolyn. Senin öz kanalyňda Żywoy gün ýaýlymlara goşulyp bilýän nemesini açmaly kenin maňa tonýalyk bir prezideniýa berýär. Kimem bolsaň aç şonu danym gelsenem tanaly eger şo Nurmuradyň aýdany watandaşlar size ýene bir zat aýdyn Nurmurad. Bolivar zat aýdyn şoňa. Bir munç durýar. Yani şeret şu Nurmurad Bazarov watandaşlar men size onamaýdaýyn ödem ýakynmatda açyklar. Käwat aktivistlere garşyrak ýaly gurulmalar eden bir sebebi wa watandaşlar Türkmenistanyň bir sanak komitetiň işçileri diýip özüni tanadan bir adam ýaňy tanydym diýdi. Şu taýdaky şol Celal 06 şo bir mut görüň ýokarda. Çağırım ettim gelmedi şoň üçin men ýörükde şoňa diýen Celalettin Altay diýilýän tanadym şol diýip şoň özi diýip aýtdy. Eger şol bolsa gelsin. Nurmurad Bazarowy käbir kirli oýunlar teklip eden. Yani birinji gerek şu taýda efirde açyklap oturan Nurmurad özüm açyklar. Çünkü oň bilen hem gepleşdik. Meni de efirden açyklajak diýdi. Käwat eýle beýle gurrun edenleriň teýäbi şondan. Şol adam Nurmurad Bazarowy hamana aktivistlere, ýani Nurmurad Bazarow özü şoň oýuny, şoň syryny bilmek üçin aktivistleriň garşytyny ýalak bolup käwat şolar hereket edip şondan bir informasiýa aljak boldy. Bulam näme informasiýa watandaşlar? Ýan ýakynda şol İstanbuldaky, daşyndaky beýleki öňüni çekken aktivistlere garşy bolup biläjek ugroza barada informasiýa.
Yani şolary näme etjek bolýar? Şolary näme etjek bolýar? Nurmurat şu Dursultan uýamyzy bizi beýleki oglanlary goramak maksatly gerek bolsa men her tarapada näme etjek, ýöne şolaryň öňünden geçjek diýip käwat efirlerde şaşyransyňyz, näme şu Nurmurat beýle gurulýar diýip ýürüti gepleşik gelýär bolýar. Men häzir şonu ýa sen diýişiň ýaly hereket edýän ýöne sen maňa informasiýa ber diýip bularym beren ok. Men hem Nurmurat'a aýtdym, Nurmurat diýdim, bular sen ýüregiňi gördüler. Yani Nurmurat'ın şu wagt hiç bir aktivist efirden ýalňyş gurulýanlygyny hiç kim sereden ok watandaşlar. Çünkü biz oň ýüregini bilýäs. Düşünýäňizmi? Ýüregini bilýäs. Olar oň ýüregini gördüler dänim. Muny oýnap oturlar. Men aýtdym Nurmurat, sen diýdim oň diýen oýuny etjek bolup oturma. Olar sen ýüregiňi görüp oturlar. Ýüregiňde sen aktivizm, ýüregiňde hak, hukuk, adalet diýip duranlardy görüp durlar. Saňa diýdim sır bermeýärler diýdim. Hakykatdan bermediler. Yani ýöne edir şolar ýa liniýa bilen maksat Türkiýanyasy we beýlekilerine çakdylar danym şolary öz tarapyna geçirdiler. Maksat Türkiýanyň şo bir liniýa watandaşlar. Yani bizim aktivistimizden Nurmurat Badarow hem şo gowşawrak gördüler danym şonu özüne çekjek bollar. Biz oň bilen gepleşdik. Hani biraz gowşawrak hereket et tany diýdim. Gowşawrak seni görüpdürler diýdim. Sen gowşawrak kişi bolan boldy diýdim. Hani olaň syryny biljek bolýdyk. Biz onu bundan ýalňyşmasam 3-4 aý öň gepleşdik. Şu temany watandaşlar Nurmurat Badarow bilen. Bolýa diýdi. Ýöne ertirkün maňa diýdi aktivistler düşünmese näme diýdi. Onu men hem aýtdym. Şular ýaly gepleşendimi halka çykyp düşündirer. Halka çykyp ýylan edernidim. Öz aramyzda şular ýaly gepleşendimi diýdi. Nurmurat'ın şoň üçin käwat bular ýaly efir edenlerine men hiç Nurmurat'a näme öwrenler, näme üçin çünkü bilýän oň näme üçin edip oturanyny bilýän. Nurmurat'y bir düşündirjek bolmaýan şoň üçin. Nurmurat aňarýany bilen düşünüp otur. Ýöne bilinken bir düşmandan bizi tanamak, düşmandan biziň planyny bilmek, öwrenmek maksatlydy. Ýöne şo takip Nurmurat aslında pol period bir de garşy ýaly hereket etmeli bolyn. Nurmurat'ın ganyna hak, hukuk, adalet var. Şada bilen ok otur efirlerde. Hökümetiň garşysyna gürläp otur. Onuň aý Nurmurat sen diýdim giýje tuturup üstde sorasalaram sen diýdim ýene şo dogruny aýdýan sen diýdim. Şoň üçin goý o meseleni diýdim ýapalyydym. Olaň informasiýa sen merekkä adam merekkä näme edýän bolsalar, näme oýan bolsalar öňümizde görüp gidip berersidim. Tak şo halk sizden etjek haýystym. Ýa-ni halkyň içindäki kiçicik peşkalar var. O peşkalara düzeltmeli biz. Bizim öňümüzdäki maksadymız şo bolmaly. Çünkü şolary geçenden soň aňardakylar var. Şolar şu wagt nämesine tyrlaýarlar efirlerden. Nämesine gurulýarlar. Ana gaçyp gör. Bir an ha Bayrampaşa'da engin sokakda ýaşap gör. Giden ok Türkiýanyň içinde geçip görýäne gaterwet gorkdymy gözleýän adamlar köp bolansaň watandaşlar. Gözleyen adamlar köp bolansoň gaterwet gorkdy. Men Türkmenistana gittim diýen bolup, gitmän gaçyp gizlenip ber watandaşlar. Meni gözlemesinler diýip. Öňolyn kim aldylar da hemen näme diýip berän horozdy. Maksat Türkiýanyň diýilýän. Öňara kurtoydy, öňe çykan bolup, "Ha siz gorkok" diýip berdi. Indi öýde deşikden deşik açyp ber. Şeral Sadyk senem tyrlaýan efirden bolyn senem şoňa barýan. Tagam sen şu wagt gözlegdi. Çünkü meniň elimde senin gözlegde duňwardaky kagaz we karar var meniň elimde. Senin gözlegde duňwarda. Elbetde Türkiýe uly şäher, İstanbul metropol 18-20 milyon ýaşaýar. Sözüň bölýän kim olu şiral bizde geroylar. Şonýal ýa meme gowun ýetýän. Agent düdüdük okmudy okmudy. Eger Şeral Sadyk biziň aýdanymiz ýalan bolsa, bar danym savjyň ýanyna bar danym video çek. Ýa-da polisiýanyň ýanyna bar danym iň ýakyn karakola bar danym men gözlenýänmi, gözlenem mokmy diýde video çek. Halka görköz. Sen gözlenip beren adam dälligini suwdet. Men ha plan şehit plan näme karakoluna geldim. Şu taýdan ha men gözlenýändim ýa-da dälligim barada. Nemi size görkezjek diýden video çek. Barp edibilýän bolsaň mertliň görkezdi. Öz telefon özümki däl adresini hiç kim bilen ok gaçyp gizlenip bersiň ýene de ekranlara çykyp mara neme gözleýän sen. Şondan soň eger sen tutmasalar men onsoň savjy Rıdwan Agbal prokuroru özüm ömjaň etjek. Şu taýdan gönüm öljaň etjek ödüm şoňa.
Şotaýdy öz oglunam iyi berip prokuroru inha şu videosu var. Plan polis karakola barıpdyr. Gözlenýän şahys näme üçin şu polisiýa barlan soň tutulmandyr diýip men şu videonyň delilledik goýýan ona. Indi sen erkek bolsaň et şu videony. Barda polisiýa barda. Edi bilmeseň. Tapdy däm şoň delillerini. Nuri. Ya o deliller 360 sayfa men bakam men o taýda bakam gördük biz onu. Ondan soňky konsulstolar bilen men arasynda ýazyşmalar bul menem bir TikTok'ta görkezdim. Videolar, zatlar bar eken çykypdyr. Ha o bak bir gününden oturup konsulstwaň işgärler bilen oturup ýuýarlarmy, içýärlermi, kampaniýa diýerlermi ertesi günüm. Nirden geçip barýar, gurumuna dinlesene. 8 sany olun, olaram geçip barýarmyşyn. Öňe geçip barýanlarmyş olaram. Şirali bawul faýdaýyn men. Videolaryň elimdedir Şirali. Haýt ýerde oturanyň ýöne bara men özüm çykarjak gel onu. Özüm çykarjak gel. Özüň bilýänsiň Şirali kime çykarjak. Ben sen videolaryň men elimde. Flashkada du. Gurulan sözleriň, gülünmüşüň. Awa bir sen gowy biz maşenik bolýar. Sen ingo adam sen. Tuğulunu perişte yal adam sen. Hiç yerde de günahın yok senin. Her wagt ýöne geçip barýakan aýaňa daş özü gelip degýär. Geçip barýakan birden özü degýär aýaňa. Sen çeýle bir akça jüje bolun sen. Hiç yerde de günahın yok. Bir sen dogry ýepleýän tuğulumy. Sen ýyzyňa düşüp bara nekip bozup seňa taňa çokunmana da başlajak biz basym. Sen şolar ýaly akça jüje sen. Sen gepiň dinlejek zadym yok berde. Özümem deňejek zadym yok. Aýdyljak aýdylly. Eskoda şaýatdyr diýär. Düýne çen aýdan okdy. Arkamdan depdiler sözünü düňkü YouTube'da barynja ýaza aýtdy watandaşlar. Onuň bir gezegem depilen ogam çünkü. Esko şaýatdyr diýip eskonu orta goşýar. Hiç kim o depen ogam uran ogam. Yalan sözleýär watandaşlar şo taýda. Başyny suw sepip ýüzüne nemedenni men çünkü ol historiýany oglunlardan soradym. Han gurrun beriňan maňa näýlek boldy diýip. Menem çünkü men o wakada men içeride polisiýada oturýan protesta baramda tuttular. Nämemiş nur näme üçin urulmady? Näme üçin şunu ýerlerde nur ýok? Nur iki ýerde bolbilmedi bir wagtyň özünde. Hem polisiýada hem daşynda bolbilmedi ha. Niye hil samsyk nemeler berýärler? Meňe var. Sadiga sana nuru yekejem. Yo albatta yekece da daýça. Yo yekece da daýça fol çykara. Yekejem. Aýtdyňla otur tagam. Aýtdyňla otur. Bolä çort diýändämi Şirali? Sen şoňa çort diýip. Ýöne wara ertir Florya wara. Florya metrobus duraguna gersene dostum. Sen görüşjek-de. Ol wara gaçyk kesip bera ol polisiýada birden polis kontroly gelse de gidýär. Polis kontroly gelse de. Çünkü men ol näçe maşyna ulaşyp otur. Sen bilen duşup biljek. Milisiýa bermeýär Şirali. Hiç da bermeýär seni. Maşyna gidince kim oturup gurlaşýar. Erkek. Şirali. Ana heredine. Tim limited. Men sana bilen Şirali Şeral Sadık sen şu dinle otursun. Tim limitedin liçkesyna ýazdanym nomeryň berdanym erkek bolsaň duşuş. Men Polşada dum bilip maňa nemede oturmady. Sen İstanbul'da sen bilen duşuşak bolýanlar bilen duşuş görkezäý sen mertliň görülsen. Düşdüň? Sen İstanbul'da oturmady. Dinle dost, men agent düdüdüň ogam der, men oňa işleýär. Men prosto ýöne bir gezip berýär men. Men takip etdi nomeryň ýa Şirali. Adden jowlaşyp oturaly kime. Bolýar limited onu men ýene de neme çekler we alaýyn deme vendetta aslında efir var 3 saatdan geç gitti men bunu YouTube'a da goýjak bolýan watandaşlar halma tüýnü beýleki garlarynam tanasınlar. Koy bizem tanıyan olsalar tanısınlar, yanlışımız var olsa suutnamalar bilen çıksınlar, biz çıkardık. Bizim aktivistimizin suratını tapanla da var ha, pasporta düşen suratının orijinali Svetnoy'unu çıkarıp görkezýär vatandaşlar.
Gör nirden alya hökümetiň nirden bu çeşmesi wa. Bize tapayamyz ok, kan meniň pasportumyň zagran pasporta düşen suratynyň original svetnoýuny men näme yok. Hiçiňizde de yok vatandaşlar. Nuri, bir çıkayın olmara şiir alin alsana dost men bir yeke çay çaktadım son çıkacaklar menem. Alıp çıkayın. Bolýar bir gün alıp çık. Sonundan geçip YouTube'da kesin. Yok şu wagt men tamam nemeden ayırdım ha nemeden. Bar almeni fire. Çortma şey. Zakrotdan ayırdım. Limite. Ha, bolýar. Ha, ine iyi verdi bolýar. Sen bunu YouTube'a çok koyan Nuri. Ha, o koyacak YouTube'a. Ha, o. Men vur koyma var o gayrı. Halamayan lazım o Hudaý var. Bolýar ha allym näme gepleşip bolsaňyz gepleşiň tagam men bölek edip koymasam mara 3 saatdan geç gitdi bu da. Aha. O mu şiir ali? O özüň näli? Arman. Aydan var. Bar o. Şiir ali näme? Ne sen hakykatdan hem yürekli dogumlu olunmy ýoksa yerden ýöreýärmi? Näme oglun sen? Ben dostum ben hakyky yürekli dogry olam ben. Patamşda subut näme yürekli bir görünme Sizler dur jogap berýär. Sizler beni çıkarıp koy berýäňiz. Men yok arkamdan enem ayalym iş sat kalman küfür edýäňiz. Nuri sana bir zat kaýış etmek. Sen başka telefonun olsa meni görüntülü jaňat nomberim beren hazır çıkıp karakola gidiň. Sen o huy pilot var ol agent düdüdüňden kanalyny näme işiň bar sen oň ýanyna bilet. Bir absurd eden bolýar. Farhad sana galmy o Farhad absurd etme. Şimdi bular erkek oğlun birini bir erkek oğlun asen o illegal birinin arkasından absurd edilmeder o. Tamam. Tamam aýtdyň indi jogap berýär limitet sendämi? Sen erkek bolup o birinin arkasından illegal gurrun. Näme sen başga etmeli gurrun ýokmy? Şol huy pilot git sakal ýobany brodun kanalyna başga bir zat gurrun ýokmy? Ben sana bir zat soracak. Kaýış senden. Yo, başka gurrun ýokmy? Bana şu soruma jogap ver. Soruma jogap ver. Başka gurrun ýokmy? Gurrun bar. Subudu bilen jogap berjek sana. Sen Florida oturýan, mazmen çıkıp barýan, telefon bilen barýan ýanyňa bir-iki sany oňa subudu goýan. Hanım men mi huy pilot? Bu Farhatmyň Nury mi huy pilot? Soň eger benenki yalan bolsa, ýalňyş bolsa, sen şu ýerde liboza edip bilen. Subudu goýjakmy sen? Koyacak. Yanına baryan kim bence koyacak koyan. Yanına barma. Sen liçkama numarana atma liçkama. Sen tutnama va bolsa davno bererdin o halmra söýnüflere sen davno bererdin o sen näme paşyrdy ýaňy berdi. Sana da ötma ýanky aydan yalanyň bara. Daway meni görüntülere efirde gör otursa karakola baraman kimliğimi veremem kanna arasında var mı ben? Daway. Sen liçkama numaryny ýazýarmy? Kime gerek olsa. Nomber aydın. Bir cemiyet aydın. 0535 yazıp alın. Kime gerek olsa. Dur. Ya da aydaştaydı. Yanında nomera yazar yanında. At yok. Yazıp koyuyor. Dost. 535. Yo, yazan da sana o kadar yazıp kalmasan. 288 0535 288 4120 WhatsApp'am var, Telegram'am hemmez adam var. Liboy kim? Sonra men kaçıp yürüyem yok yiğitler. Men sana da oturun kayda görüntülü canat bana. Hazır görüntülü canat efirde ol. Ben karakola varıp kimliğimi vereyim. Hani men yakalama kararı var mı yok mu görkezyen. Son yine birte yalanın bu Nuri. Senin birte yalanın. İstersen öçürme. Hazır yaşında gidip karakola polisle birleştirin sana. Dur. Sen ujetin yalanın suud etdi ga. Sen diýäň men jaňym alan oklor diýäň. Sen meni blog edipsiň. Sen nomeryny ütgüdipsiň sen o. Sen hem o taýda efirde de men jaňym alan oklor diýýäň. Nuri bak. Nuri bir minut. Börde dogry aýtdym. Men sana aýdamok. Meniň jaňym almagan Farhatdyr. Meni engellep koyan o Aldar kösedir. Meni engellep koyan Dur Sultandyr. Täzeden izle gör. Ýa-da sen maňa jaňat ana Nuri çykdy. Jaňat men az çykyp karakola barjak.
kimliğime verecek. Hani yakalama kararı sözde men yakalasınlar. Muning dediğin imo var atı. Qaysı karakola varmalı olsa men ertir barjak. Bana adresini açsın. Qaysı karakola varmalı olsa ertir barjak. Dur, sen muning dediğin imo var atın. Sen diňe imon var amını. WhatsApp'am var, imoyam. Ver nomberiň men sana WhatsApp'tan alo dep yazıp görkezem. Sizler soňam näme men sizin ejeňize değdimmi? Ya aýalyňyza değdimmi? O näli siz terbiyesizlik edip milletiň arasında siz bana jogap berip bilmeýäňiz? Size men näme üçin maşenik diýip söýýär? Yazık, maşenik diýär, maşenik diýip sen kime diýär o? Maşenik diýip aşakdan ýazyp oturýarsyň pışyrda. Nurhan näme maşenik diýär, näme o birda edip maşenik sözüň nämedigini bilýärmi sen wapşy? Yalancı şo. Ben sen bilen uğraşýan bana. Yalancı maşenik bolanak dinle meni. Yalancı var ya, yalancı bolýar. Maşenik ağladı, pul aldı, den ýalak maşenik bolýar. Düşündüňmi? Yalancı yalan gürle oturýar. Millet yalancı maşenik bolanak derken bir sözleri öwrenen tak bara maşenik. Kezzap sözüň nämedigini bilen tak bara. Ya pışırda oturma boşuna var. Konu yerden bir atlama ben sana subut verecek. Aran görüntülü efirinizde görkezden karakola var. Maşenik gözü yalancılık işte. Yalancılık, maşenik yalancılık var. Kezzaplık, yalancılık. Maşenik bilen yalancı başka da gelmeden öğrediyen. Batsan. Aha. Ne öğrediyen? Maşenik bilen yalancı diyen. Normalni gürleş, normalni. Maşenik ayrı zat gelmesen öğredi. O tirmezan şutaydı ne emedini. Mezan yine olsa paraydı. Yalan söyleme. Yalan bilen pul öğredi. Bırak alın kazanan oldu. Şuna maşenik değil ya. Dostum diline iyi ol. Maşenik şular. Açsın ayla görüntülü ben karakola varacak. Tayar menle. Ayakta durupma. Açsın bana görüntülü karakola varmam. Polisiye girip görkezecek. Yalanınızları subut edip görkezecek. Hangi son ne diyeceksiniz? Davay açın. Sen dinleyen mi? Ya düşün. Ты послушай тогда по-русски, если ты по-туркменски не понимаешь. Мошенник и обманщик – это разные вещи. Мошенник – это если я обманным... Дынгле. Мошенник, если я обманным путем взял деньги и обманул. Вот это мошенник. Senden pul aldı mı näme Nuri? Maşenik diýer ýalan. Yaşlı yalancılık edip oturuyor. Ben az sana söz ver oturuyorum. Yalancı diýip maşenik lazım onu bolýarmy? Yaşlı. Bak başka yere çekmesene. Näme başka yere? Bolýar maşenik yanlış aýdyp durun. Yalancı. Bolýar bir. Onu şoňa açyk. Aramdan karakola varacak. Karakola men size subut edin yalanınızı. Subut edin. Hemmeňe yalan etmele götürýäňiz. Yaylayan berin. Ben karakola barama. Eston dinle Eston'y. Ben bu oğlanın geldi. Barmont Igor vaat edip durun ho. Barmont. Salamu aleyküm ilkevlere hemmeňe. Aleykümselam. İkincilik gülenem salam yaska. Yani helen var can etdiler bolin ho. Görüp oturýan ýanam ýene can etdiler da. Görşeliydik, görüşülmediler diýe, näme diýdiler diýe, görüşülmedi sadyk diýe. Ama men sana näçe gaýtdym, görüşeli diýdimmi? Kime görüşeli diýipdir? Meňe kim görüşeli diýipdir? Görüşülmeýäňiz diýipsiň sen. Kime? Diýipsiň emel, eger özüň meniň liçni ağzymdan eşden bolsaň tamam. Bugün eçerli ben sana bir liçni bir zat dedimmi? Demedim. Ben Escobar'da hiç zat diýem ýok. Escobar'da görüşeli boldu ikimizin aramızda. Elim değmedi görüşemedik. Doğrusu doğru. Doğru da. Hazır böyle gerçek bir zat var Escobar. Görüntülü aran nomberimi verdim. Ben karakola varacak. Sizlerin bir yalanınızı yine bir ortağa koyacak. Benim maşınım var. Nakliye maşınım var. Ben işimde gücümde İstanbul'un Libo yerinde Libo adam nomberimi biledi. Çağırdılar. Baramanam. Oturaman çayını içeme adam akıllı. Kim eğer panyatası yerinde olan adam olsa düşünüşüp gurun edip kaydama günan var mı alsın kellemi. Günesi var mı götünü kısın gitsin. Libo kime? Doğru da. Hani açın görüntülü beni. Görüntülü açın. Seyredin vatandaşlar. Seyredin. Sadık görüntülü. Sen var ya gittiğin olsan karakola git ya TikTok'a sağında da den videon çekti denim var ya ekle meni ekle Nuri'ni ekle o yine Nur Murad ekleyen kim ekleyen Dur Sultan ekleyen mi o ne mi eklenilen yerine ekle hem kişini o ekle şu tayda yankı videonun karakola oldu arkadaş
Esko. Giyiryen Doğru ben yarda Ali çok gelecek böyle ben çıkayım. Esko Vendetta ağam bir minut hayır sen hem bir zat açacak Vendetta ağam. Seret seni de ekledim Vendetta ağam. Sen hem eklemene adımdan gönü yarım saat 45 minutta karakola varyan açık video çektirme koyarlar mı koymazlar mı bilmeyen ama gizli çeken o zadın ön kovalan zat. Ben ona gidip geldim. O sizlerin ne bileyim şıltık attığınızlar. Al mene. Dur mesela canlısını görkezeyin de yine. Ben elimdeki dokumentini görkezeyin. O kavan vereyim dostum. Bak. Ana. Nuri, merdan alsana. Merdan ben çıkayım Nuri. Merdan alsana. Böyle. Nuri bak görüyor musun Nuri? Ela görün mü diye ben. O kap verin. Bakırköy 4 zulk ceza hakimliği dedi. Şu yüzden ben şüpheli Şeray Salikov Rozukulu Gülistanoğlu doğum tarihim falan filan şüpheli gılması karoçu yine bir zatlar suç okosana dur suç oku suçu asakta suç kişiyi hürriyetinden yoksun kılma bak İşte dur Nuri doğru ular o kadar birden fazla kişi iftira birlikte yağma yarım saat az iftira sizin dik kurlama Şirali sizin dik kurlama başka ne diyeyim Nuri başka ne diyeyim men täşeli hiç kime sesim çıkarmanyor mahkeme garaşpyn nesis bolsa mahkeme bolar şo taýda jikmajik kurlaşır çoňa çeýne men hiç kime sesim hem çıkaramam hiç kime işsadım diyem o yok benim sen bilen bir derdim yok ben sana açıgam aýtdym özümden gürleşin diýem aýtdym 1 minut men şu Şiraly bilen gepleşinde bir zat aýtjaktym Şiraly kara sen bir yıldan bilen sen bilen hiç muhatap olmadım. Çünkü olmak istemedim. Çünkü seninle işim yok. Senin arkandakiler bilen işimiz var. Bu işi kurmacılar. Ben arkamda işim yok. Mervan bak senin töhmetlen gelesin de. Sizler kimsiniz lan? Medeniyetli oldu. Bir minut beni dinle. Ya bilseniz ne biçim ben suda veresler şoları vermine. Abi beni dinle. Sen ben bir tokar olan ne biçim şoları suda veren yok. Beni veresen. Şireli dinle kara. Psikolojisi bu vatandaşlar. Şireli sen beni bak iyice kara sen beni tanısan mı? Gördün mü daha önce? Yok. Görmedin. Bir kez evde gördüm. Avcılarda takip ettiğin kişi benim. Motorda. Ben takip etmedim. Avcıların girişinde. Ben takip var mısın bunun elinde o? Ben takip etmedim. Ben su nemede çıkadı. Ben savcılığa barıp düşündürüşüm verdim mi? Belki kameralarını almışlardır. Kaysı sokaktan girdim. Nemiş ettim saat neçede. Alan bosalar nereden? Alan bosalar beni yakalama verdiler. Bağırdım tutuklap içeri attılar. Alan bosalar. Şirali Eğer şu yüzden ben bosam belli buradan bosalar içeri attılar. Ben yanlışım. Şirali kara şu anda eden yanlışım. Ben şoradaki şok bilen oradaki nime bilen ben dedim niçin şu ana gelip düşen sen de fikir ettim bilesem mi yoksa ben şu yana zapis edecektim ama ben motorda attım Durkan dedim ben gideyim ben takip edemem gittim kaptanından öttüm sen beni takip ettin beni ters yöne motorda ben ters yöne girince sen beni kaybettin bilesem mi ama sana biri konum atıp durdu oturan kafemizin arka sokağına seni götürdü. Nereden can? Sen bu karay dur. Bir minut ben gepimi kutarayım. Sen şu anda Kronika Türkmenistan'da hep geldin. Senin düşmanın Kronika Türkmenistan'da. Ama sen Murat Kurbanov'u için takip ettin? Ben takip etmedim ki. Murat Kurbanov men bilen biletti. Beni takip ettin sen. Çünkü yok. Bak navigasyon nemeler mobeseler yalan geplemedi. Mutlaka senin kayıtını almışlardı. Tamam kaydımı alan bosalar Merdan Karayındı. Doğruydu sen. Kaydımı alan bosalar. Dur indi sen soru verdim cevap ver oturma. Hem tembole prokuratura senden benden akıllı adamlar. Kaydımı alan bosalar. Ben öyle geçen ay ön sahibi Bakırköy Adalet Sarayı'na vardım. Allah'a şükür Poşkam'da dar sonraken 5 platını bir günde Bakırköy Devlet Hastanesi'ne altıp hem mezattan oturup biçini verip koyarlar. Ben şöyle tutuklular. Eğer ben bir şahit olan olsa bir zatta şahit olan olsa tutuklaydılar. Ben söylerdim 3 sorağım yalan ifade. Yalan. Şirali. Kara yalan ifade değil. Yalan değil. Kara. Suratları görkezdim. Özlerim. Yalansa sene Şirali yürü üstüne yalan deyip. Ne yüzüne vakit uğra senin bağdın o. Senin bağdın koğuladın gitsin.
Nuri bir minut şu Halkın Sesi kanalındaki çıkan videoların üçüsünü hem tördüsünü hem gördüm ve nime neticeye geldim ben bilesen mi? Sen ucu gördün bir yıldan beri bütün halka tanıldın ve avrayın kalmadı. Bu hükümette hem gidivilmişsen, taza hükümette hem gidivilmişsen mecbursen bir yere sığınmalı. Ve gittin sen Merdan'ın yanına ve bu diktatör hükümeti tankit etmeye başladın. Hani sen 12 geçeni onu diyemezdin? İsteyen varsa ben görüntüyem parasın. Ha? Niye çıkıp gitti bu indi? Ben gidemiyorum içeri. Ben var. Toka hayiş. Gitmenler. Beni hem çıkarmanlar. Gelin ben sizlerle uruş şok edip yürümeyin. Yok ben hem uruş edecek olam yok. O doğrunu görkezler. Ben ne için bulara ne için değdim son zamanda? Son bir iki efir ettim. Bir yere gittim. Sebep ne için? Başta bular ben başta mı çağırdım? Gelin otur adam akıllı. Gürünleşeli, düşünşeli, nime gep söz. Ne çekecekler çağırdım? Ha, yan Nuray dedi. Sen gelip bilmiyorsun. Nuri'nin şunu tekşer olduğunda ben kandak barım Merdan. Adam akıllı normaldir. Mert olan olsa bak. Menem çağırdın, menem barı bilettim ama barmak istemedim. Nüm için deyende sen yanlışını düşündün bana şikalat etmeye, düşünmeye çalıştın. Yok ya ona kanzat yok. Ben yanlış adam yok yemeydin. Bak hazır 10 dakika kaldı. Karakola bar oturtma 10 dakika kaldı. Hazır karakola bar subut edemek kiminki yanlış, kiminki doğru göresiler. Son yine beni yanlış çıkarırız. Hazır mesela yalanınızı yine şöyle subut edemen. Dur Sultan Hanım sen hem eşit oturan bolsan, gör oturan bolsan, Liçkadan olsun, nereden oraya efire girip ait, Büyükçekmece Haysi karakoluna varma olsa baraman şöyle. Ertten baraman. Ertten barıp, şöyle hem girip, kanakan ifade vermeden tutuklanmalı. Ben de zaten edip görkezim. Hayış çıkarmanlar bana. Yok hiç kim çıkarmaz sen. Sen çıkarıp zat etmer sadık göne var men şu kaçene sen hakkında da ya başka bir hakkında da gurlemedim. Sen näme? Menem sen hakda gurlem yok. Esko benim bir taytdığım zat, Nizaşta esko tayak dedim. Nizaşta esko tayak dedim. İkinciden hem spasiba ettim. Özüne yamayttım. Bak, yüz yüze özüne yamayttım spasiba. Efirde yamayttım. Esko'ya spasiba ayttım dedim. Boynum aldım. Doğru ayttım. Çünkü şu oğlan beni videoya çekti. Eğer anı düşüncesi yerinde olan adamlar şu videonu görende hani ben halkın ejesine asıldım mı biledi. Sonra ben kim o? Şonça adamın içinde barıp yüzün açık, şortuklu, futbolkalı. Ne? Erdoğan'ın oğlum ben. Erdoğan'ın oğlu emedi bilmiyordu zaten o. Çünkü ben o amaçla öylere baram yok. Öyle bararlar yani maskeli zatlı yiyecek bokunu yediler kayıttılar. Aynen Nuri'nin özüyen biledi. Kim neştelerin ben suratlarını verdim ben dedim. Ben karışmam. Eğer toşnu cenayetçiler şolar mı berin. Size bir zatlar ediptiler. Ben eden yoklar size ediptiler. Doğru da. Annem için özleri şolar berip bilen yok. Özler ne için berip bilen yok. Şerali sen ne için senin firmanın batmağına sebep bolun şol oğlunlar. Biz seni gördük. Sen sözüm kesmendikle dur. Sözüm kesmendikle dur. Esko sen videon çek ya. Bizim gözümüzde de sen şolun önünü, senin bar sen bersen doğru olsun, bar sen bersen doğru hasaplal. Sen şolun hiçini tanan ok geçip baryakan. Kronika Türkmenistan bilen dawan var. Sen hem şolorun kadidindenim koşullun diyelim. Yönü. Biz video çekip koyumuzda şolun hemmeti biletli dedik. Sen ne için şolun hemmeti bilet değerlerini suud edecek olmadın onu? He? Bile değerlerini ne için suud edecek olmadın? Zaten şu doktor rapor verdi. Sonunun taktım. Sonunun okudum danim. Ama İslam'a hakkı toplara bekçiler. İslam'a hakkı toplara bekçiler. Dur. Men sen üstüne yükleyen çünkü videoda sen gidiyen sözlüğün var. Sen Kronika Türkmenistan olsa barrayı vurdunuz dedin edeceğiniz keyinler dedin sen şotaydı. Sen şu sözünü men ne düşünmeli? Men sen edeceğine yeten olsa biri. Senin onun edeceğine yetmelerin teman yapmalı. Siz dedin vatan hainler dedin. Kronika Türkmenistan'a dedim. Ben silah toparı. Bak Nuri, doğru böyle haklısın. Ben silah toparınızı ya topar olduğunuzu ben bu işlere karışmadan sonra ben bilmem. Ben şu yüzde gözüm düştüğün ozu var. Soradın mı? Dur, bilmeyen olsan ben bile moktum şuna seni deyip ötünç soradın mı onunla sen? Ne için ötünç sorayın? Sizlerden ben ötünç soramak değil, anlaşmak için çağırdım adam akıllı. Ne için adam akıllı gürleşmeyip bana sövüp bu edip her iki günün biri yalan dolan yankıda ayalı küntü. Bunu söyle buna kadar ne bileyim ayağınıza ecenize o bu dedim mi özünüz küfür etmeseniz.
Bolýar sen sülerini ben bir gerek var. Ha sen bana bir geze geçen dedim gelecektin. Toka sen doğruluk durmayacağını bildim. Çünkü verdiniz o savcılığa verdiğiniz maddelerden belli. Son için barmadım. Toka yanlış düşünme Nuri. Benim karışık. Sen bana şu en eskini baktın ama sen ömür boyu... Benim bir ta sorağım var sana Kara. Öyle. Madem sen takip etmedin, 18 Ağustos'ta şu günü, 1. Ağustos günü nerede etti? Maşının kimde etti? Madem sen takip etmedin, maşının kime verdin 18.30 günü? Yani 18.30'da. Ben saatini toşunu bilinmem. Doğrusunu aydın. Saatini toşunu bilinmem. Şu yandan geldim. Hatta Zapravka'dan yani şu yolun üstünde, Cennet Maya yolun üstünde Zapravka var. Şu işte kayniköme verdim de yüke gitti kayniköme. Esenyurt'da. Doğru da. Yok avcılarda yüke gitti kayniköme. Zaten yeni ayda tutma sana. Eğer sen Mordese kameraları vardı sen Börnün polisiyasını samsızlık görmenler o. Ular meni orada tutuklu ittiler. Kaynıkan adı ne şu verdim diyen kaynıkan. O zatları karıştırma. Adı gerek değil o zatlar. Sizler yanlış mekan vatandaşlar. Teredin. Şu mekan inatuatı derneğin Nuri mekan benim kaynıkem değil o. Mekan benim kaynıkem mi yok mu? İnanmasan öz arağında Farhat var. Dur Sultan baş sorasana. Mekan neydi? Kaynıkan adı. Yo sen kim ki sen at verip? Karaşın'a geldim ben karakola. 2 dakika. Görüyen vatandaşlar. Görüyeniz kancıklı yatmasana. Açabilirsen mi? Kancıklı yatma. Aça kameran o. Ana için nerede görünüyen yoksa? Açılmadık mı? Вообще sen neme de yok var bu adı. Nereden bir efirde oturay bir efirde de yok ablo. Benim acaba efirde yok. Efirde yok yönü sesi geliyor vatandaşlar. TikTok'um değerledim kadiyan var. Bir cami sessizliğine giriyorum ben. Giriyorum. Abi az yakacağım etme. Öz diyen telefonum. Ya vatandaşlar dur bilmem toğma kaydet olmana delil ver olmana bunun bolonu. Sen ne videon var ne yürün var çık terden gir efire. Yok zapt edecek ol oturan. Yok imsim otur. Selamünaleyküm. Ben tutuklama kararı varmış aslında. Yakalama kararı. Evet. Onu duydum geldim kendime. Sizi aradılar mı? Kimse de aramadı. Bir iki tanesi böyle karar var mı? Atıyorlar ben hem geldim. Amir falan varsa bir görüş. Ve yardımcı olun. Öçürmenler. Yankı kararım görköz Şerali. Yankı kararım görköz. Varmış deyin ha şu karar gördüm deyin. Görköz şu kararını. Hemen yardımcı olacağım. Tamam. Şuraya otur bir sigara ya. Tamam. Vay be, böyle çilimentler hem git otur çilimini çek dedi ya. Karakolda. 2 dakika bekle sigaranı yak dediler. Duyuyorsunuz. Yardımcı olacaklar. Kameram mahkemenin kararını görköz Rıdvan Ağbal'ın savcı Rıdvan Ağbal'ın kişilerin özgürlüğünü kısıtlamak. Hazır bak şu savcını bir kenara bırak. Sudyanın bana verdiği karar listeni eline veremen hazır. Şu adamı. Şuradaki polislerin eline veremen. Cevabındayım. Toka haislerden. İmsim durum. Çünkü telefonun kapatıyabilir. Şerali sen yok efirde ekranla yok. Bana Nuri ben kameraya çek oturmam eyleki telefonda. Ben özümdeyim görem yok. Nimeli öz adım da. Ben kameraya çek oturmayla karakolda ben. Kameraya çek otur. Bazı memle ilgilensizler. Sessiz imsim durumla ben sana kamerasını atamam. Şu kamera görüntüsünü bana iyi ver onu. Şunu bana veremem. TikTok'ta paylaşamam. Hem kim ihtiyacı olsa hem meyemi veremem görüm. Ana indi son demede bana bir zat da bilesizler. Aytdığımız aynen. Bu Sultan Hanım'a hem söyleyeyim. Hays karakolu olmalı. Ertten ben barmasam ben adım Şerali olmasın. İstediğinize edip biliniz. Ertten barama şu karakol. Nerede olsa. Bolya şu videonu paylaş TikTok'ta. Öz Şerali sadı kasağımda paylaş. Siyasi görüşte paylaşacağım. Siyasi görüş var. Tamam. Şerali sadı paylaştım. Hazır öçürmenler bir öz aranızda görünüyordunlar ben sesini kısamam buradan. Ses gelmedi bana. Ben polis yanına giren vaktim odasına alan vakti
Hatta kimligem berim şu nemede sudun kararı var, şonun üstünde kimligem var. Hatta şununki tek bir yalan oynayısılar ki ben her hafta o dükkünü gelip bu karakola kol çekemem. Kolayam kandak şu girişte barmak izi var. Barmağım basama okeyde okasa abrantı gidemem, okamasa girip kol çekemem. Düşündün? Ben nereye kaçamam? Bundan bir yalancılık etmenlere yiğitler. Doğru da. Tamam, Ben bugün içime yakıp bize düşündürmeye çalışamam. Yalan etmem. Asıl Serali. Men bilem ama sen barmak basıp kol çekip kayjanı görem ama sen video çek kardeşim, bana delil gerek tağa, bana delil gerek. Düşündün? Ne gerek? Bana delil gerek. Hemen bakayım neydenmiş senin dosyan. Kim aradı seni? Ya aramadı bir arkadaşlar. Diyor ki sen yakalamak, tutuklama kararına kaçıp geziyorsun. Abi şurada yazıyor. Kaçıp geziyorsun. Ben zaten böyle ya mahkeme kararı var desene kardeşim. Ne yalan konuşuyorsun? Mahkeme kararı var de. Polisin ne dediğini duymuyoruz. Bir minut dur. Tamam, bu demek mi? alıp girdiler. Yakalama kararım olsa ya arkadaşlar söylettiğinle mahkeme kararı var desene o. Bizim sana kararı var deydi ga. Dostum, benim insanı kimliğim var, adım familiyam belli. Sizler tapıp beripsizler insanı kimliğimin TC nomberimi özleri çıkarıp alan. Şu TC kimliğim bilen halı bugün hem şöyle yürütmen. Şurada benim TC'm var, azı çıkıp ayça gepini hem duyasılar. Sen imzanı kalk buluruna topsa hadi öyüne de git yat. Bana video uzatto, bana video gerek zaten. Men şu video bilen men savcılığı terden soracak. Hem şu netice veren ok deyip. Bak polise bile gitmiş. Niye yakalanmıyor bu deyip. Nasıl şikayet edebilirim? Görün haramdadalar. Sen benim burada nasıl bağımsızda şikayet edebilirim? Tamam. Sağ ol abi. Ha. Gördünüz? Ne mi dediler? Bir işitmediler. Ne mi dediler? Videosunu gören senin aranma bir durumun yok dediler. Ben çıkmam dedim. Sen eşitmensin yani gerek zaten eşitmensinler. Yalancılar. Yok nerede var abi? Üç kaççılar işte. Gördün abi. Baktılar. Bakın. Böyle parmak basıyorum ben böyle. Ya senin hakkında suç duyurusu var. Kaç tane suç duyurusu var? Sen nasıl serbest geziyorsun arkadaş ya? Nasıl suç duyurusu olacak o? Sizin sahtekarlığınızı biliyorlar o. Arkadaşlar sizin sahtekarlığınızı biliyorlar o. Biliyorlar. Böyle Türkiye Türkmenistan emez adam verirse güpür tapır alır. Böyle Türkiye anlaşılıyorlar. Sen şu videonu uğrat. Biz de bir deneyelim bakalım, savcılığa soralım o zaman. Bu nasıl böyle oluyor diye. Biz de soralım. Biz de sıkıştıralım bir yandan. Doğru. Neme Sadık. Şu yankı video çektin dedin ya, bir telefonda video çek. Sıkıştırın kanca sıkıştırsana. Ben sıkıştırın şu an. Yüzeye gelelim. Bir yanlışınızda böyle efirde maskara olup oturanızda yanlışınız. Nemede görün. Sütta görün de bir yüzünüzden görün. O iş vardı. Kesin ne derdin? Nira varan bilem o kafeye girdin mi? Neye girdin? Videonu uğratman o. Az videonu uğratacaksın videonu. Ertrem Saparikımların kanalında koyacak. Görün de keyif alın. Bolya. Bir de tağım delil gerek. Düşündün bir de delil gerek. Neme delil. Yine yalanınız ortada. Allah'a şükürler olsun. Ya sen polise baryanın vardak videonu uğrat kardeşim, lafı uzatmadı. Düşündün? Bolya uğratacak mı uğruyor? Az sabrı. Tamam. Bol şonu uğrat da. Başka. Men var ne mani yapayın terden gelsin de var terden gelsin de sizem çıkarayım bu pagarada doğru düşünmen geçtim men var. Nereden girip nereden çıkıp bir efirde yok vrocu bir bayal görünüyor, men hayran kalyan şu adi TikTok'um mara bolup berende adına. Efirde görünen ok.
Heh. Kamerada görünýär. Men ne kamerada zat görnüň. Görnüň ol wapşe. Eşeğim Nuri. Aha. Nemele dost senin bir haýyşda dost. Yani YouTube oýjak diýe ha. Awa. Goýmasana dost gaýr hadi. Bomy? Bor soňuny. Soňuny kesip aýryň, men sesim oýma dost gaýr hadi. Senden haýyş edýän. Sizde hayrana ikawat var. Şu internet hoşulum. Şu TikTok'um internet, YouTube ýaly bir platforma şulum. Takaldy näme? Onun ýüzler şadam YouTube ýaly platforma bolsun, ýene bolsun men asla mene özüm ýüzüm açmam çykyş edip bilýän, men özüm açyp demet. Hani şu an canlı ýaýyna ýüzüm açyp bolsam canlı ýaýyn ýapdym maňa bilýärmi? Men şu ýüzüm açyp bilemem şu TikTok'da. Näme üçin? Men canlı ýaýyn etip halam. Mene mäsiz ýala kol ýüzüm açyp zat edip benim gurleşýär diýen. Her adam öz halamayan zat bolýar. Bilýärmi Nuri? Şoň üçin ýa. Men halamayan o ýüzüni açyp TikTok'da ýüzüňi nemedip ýa öz başa saýfa nemedip. Prosta hakykat aýtjan çykkan gitjan boldy. Soň nädip görüşme gözüňi tutýaňy bir tirkun mysal üçin massowy protest bolsa ýa bir zat bolsa o taýda da ýüzüň gizläp geljekmi? O taýda massowy protestinde men ikisiň arasy men näme görýän? Şunu ýalan görýän. Men massowy protestden eýleni diýerler, hani soň nälik diýen? Mysal üçin ana Murat Gurbanow bir nemesinde diýär, planşatyna baraly ne ýok manan bir nemesinde hemen bir zatna eşitdim. Ana onu güýzüne näme grajdanski näme türýär eýledi. Liboy üreme diýerler, hemen suwda etişmelen bolsa taýyn men. Aş bolýa edilsin men liboy üreme. Halkyň çykan ýerine men 2, 3, 4 nälik bolmaly. Bolýa. Men o get biderek yani Zoom näme protest bolýar. Doğru ben düşündüm dostum. Halkyňa mara giç bolup gitdi. Men aslında bir saat, bir ýarym saat gözüňi tutýardym. Soňam şonu YouTube'a goýjakdym. Men näder oturmaly, kesmeli, aýyrmaly soňundaky ýerlerini men esasy bu efir açmamyň sebäbim şo halma süýüni filan iklim fon şeral sadyk ýaly ýalançyny alyp öňlerine şoň aýdany dogry, şoň aýdany dogry. Awga biziň 360 saýpamyz ýalan, o prokurorun konsulluğa ýazan hatam ýalan, türkmençe okawan berdi şo taýda ýazylan hatlary. Plan saat 4 bilen 7 aralykdaky video kaýtlary beriň diýip ýazan haty, onty. Yani bu oyun değil ki. Oyun dip çıkardılar. Hakikatte oyun bular oyun oynadılar. Asamam delimin yazat bolmadı. Esko diýdiler, topulanlaram yalan diýdiler. Yani yalan diýdiler o garnyna kışramı henidem dur. Men daje polisiýada kam WhatsApp'tan jaňetdi esko. Maýkaty ýyrtyk. Eline de tägel ganwa. Näme boldy dostydym. Menem içerde 10 adam. 10 adamım içerde. Ay şunu ýalak diýdi, topulular diýdi, şunu ýaly şeral diýip kargoň bir nemesi bar eken diýdi, Dur Sultan olar tanýan eken diýdi. Şolar diýdi, bir ogluny urdular diýdi, gaçerwet dollar diýdi, oň videosuna maňa uğratjak äder diýdi, uğratdym men sırada TikTok'a goýdum. Özüniň hem şey diýip oturan ýerinde jaň eden gördüm. O eskan telefonu ýok, henidem ýok. Şonnaky şol dakazatysty video var ha, şonu ulanyň telefonu ýok watandaşlar. Henidem ýok, şu telefonum täze alypdyr eken eska. Şonun soň aýlanýarlar, dolanýarlar, ýanky merdanyň aýdyşýaly ýygylaryna düşüp zat edip bir topory merdanyň Murat Gurbanow ýerine düşýär. Bir topory Merdan Batyrow bilen Ezidiň ýerine düşýärler. Muň eline ahyr soň telefonu alýarlar da muň özüň küçük çekmejede düşürýärler. Bulan hiç ýalan näl watandaşlar. Şolaňyň içinde şu şeral sadyk kargo hani geçip barýan adam bolsa soň gitmele, gitmendir. Şondan soňam dowam edýär. Hani men köçede geçip barýakam, ýöne bol üçmek bar eken diýip baryp suw sepip şu berem moklay, meni de moklay şu zatlary. Ana şol futnama şu zatlaryň hemmesi watandaşlar. Soňundan hem diýär, ýok bulanky ýalan diýär. Olar ýaly erkek bolsaň men İstanbulda kam götüň berdiňmi şeraly. Sen ejeňe de etdim men.
Gellidim erkek bolsaň ha men diýdim şu Kadıköy'de plan erkek geljek diýen menen bolmasam erkek bolmadym. Gelmedin ha. Buň erkek sıran olup otursun. Şaňat limite şoňa erti duşşok diýi nomerini ýa aýtdy. Duşuşup bilen ok namart saçak ýa-da duş başlasa da wara ýalbar başlaýasaňa. Ýalbar başlaýar şol oglan. Şular ýaly ikili oýun oýnaýan ganjyk goý. Bize gelip bize erkek sıran olmagyna seretme. Ýaňjy da suwd etdiler ha efiriň arkasynda. Yeni bir tema. Limited başka tema geçecek de aydıp bolon odan çıkarayın seni. Mene onu efir yapacak. Çıkayın. Men ondan çıkacak oğlunlar çıkarım. Ne davam olur ya yazmamda gerek yok. Çıkarım. Eyle beyle. Yok. Kim diye aşağı yazarlar mı? Bol ya. Bor dost ya şey sağlam. Bor. Aha. Evet sağlam. Sağlam. O vatandaşlar olam bizim Aliçoğlu meselemiz var. Aliço Zalina bilen söýüşdi, söýgüli bolly teması var. Şu temada da men size bir daha aýtjak vatandaşlar. Biz şu Aliço'yla gürleşdik öz aramızda. Aliço onu asla da söýenok, asla da söýün üçin ýa ýeni üçin däl vatandaşlar. Efirde uzakluğun ağzını açıp gözünü yumup ağzına geleni diýip oturan Zalina wady şo wagt. Şo Zalinanyň bir azajyk efirden uzaklaşmak üçin söýýän zat eýle beýle bilen şonu öz tarapyna çekdi. Hatta efirden özür diletdi. Men siz barada eýle beýle gürlän bolsam neme aýplaşmaň, eýle görmäň, beýle görmäň diýdi. Şonu men özüne de jaň edip sorudum. O sen diýdim hakykatdanam söýýäňmi diýdim. Men äre saňa diýdim, mananam ok diýdim da ol men özüme bu gada dedi oturun. Yok o wagam bolmana men näme işim bolsun diýdi. Ýöne diýdi. Şolong birini bir efirden azalsak bir peýda o şolong basyllyk o şolong samsyk gürüňlerinden, pohundan, şyltygyndan dip. Şoň üçin edip oturun diýdi. Şo adam söýýän ok. Şu nämenem Aliço bilen gürleşdik, şonun bir halka düşündürip beraýelliydi. Yani Aliço'ň ödüm şu taýda bolsa aýdyp biler, Aliço sen şu taýdamyň, ba bolsaň aýt, gel özüňe aýtjaklaryň bolsa. Yani biz şonum gepleşip koyduk, boronla diýdim. Eger diýdi Türkün diýdi şeýle diýseler diýdi. Yani men wyzdan dawa çekmeýän watandaşlar diýdi. Çünki hakykatdanam dawamyzyň uğruny. Yani olum efirden oturup diňeşil tık pokat oturda. Olum şu edil beýlekler ýaly. Şolardan başlamaly watandaşlar. Bizim maksadymız da men şu halkyň içindäki peşke ýalakdyr bolun. Yani halk bir ýal däl ki, uzaklygyň TikTok'da efirde oturup kim näme diýär diýip diňläp oturan ok, işe diýär gelýär. Boş wagt bolsa diňläp bu zatlary. Şo adam şoňa da şoňa gawat gelýär. Şo adam şoňa gawat gelýär. Bollun soň. Yani şoňky dogry kadro diýerler. Şoň üçin Aliço'ň özünem çağıraýyn, biňläň watandaşlar. Hoş bulduk ağam, gowum ýagdaýlaň. Aýt Aliço. Alo. Men sesim gelýär watandaşlar. Yani Aliço'ň sesi gelen ok. Aliço. Gelýärmi şu wagt? O gelýär. Seredin vatandaşlar hemmeňize salamu aleykum giç ýaxşy. Nemeleň içinde siz aýdyň efirleriň içinde ýalanyş zatlar dolaşýar, her kim bir zat diýär. Belki şoň bilen birleriniň göwüne degen bolsam ötünç sorayan ýöne dawam uğrunda şu wagt diktator rejimi tanqid edenimde biriniň göwüne degen bolsam onda ötünç sorap bilmeýän, eger şahsy problemida bir muňalyk kişisel adamlaryň özel hayatından bir zadyna degenen bolsa men meňizden ötünç sorayan Zalina meselesine gelende de hemme bilýär, ýagny men 32 ýaşynda men başga ýerde, ol başga ýerde ikimiziň bir ara gelip yani öýlenmämiz zadyt meniň toçka zrenýam, men dünýä garaýşym başga, onku başga.
Yani birine efirden onu Nurun adamım aydıp Nur Muhammed adamım aydıp geçti. Yani birini efirden azaltsam birini az zehirlese de bizim için bir peydadı da. Şoň üçin o meň liçni жизнime vilayet edýär we adamlar ýalňyş düşünýär. Şoň üçin bilmedim, belki duyar şutaýdan sesimi, belki dogry görer, belki ýalňyş görer, onu aýdyp biljekän. Ýöne şu zatlaryň meň durmuşyma vilayet etmesini islämok. Yani men näme edýänem bolsun, men özüm üçin edemok. Ya bir 5 manat pul üçin, ya da yine bir zat üçin, ya birinin göwnüni gapmak üçin däl. Men edýän bütün hereketlerim watanym üçin. Ýöne muň ýany sırada menem bir adam, menem söýüp bilýän, menem söýülüp bilýän hemmeňizem şoň ýaly. Ýany sıra normal жизньиňizem alyp barmaly bir ýerde. Ene Nur Muhammed amyň çagasy bar, gelineceğim bar, ol oň üçin alad etmeli, işlemeli, yine birlerinin agtyklary bar, etmeli, bir yeni öýlenjek bolýan men ýaly alad etmeli. Sıra onu ýaşaýşan bir tarapdan dowam edip durda. Yani biz ister istemez birleri bilen tanışmaly bolýas, birleri bilen gepleşmeli bolýas. Yani bizim sonuçta adam bizim göwnümüz gapdyryp bilýär. Yani onun için hiç kimin liçini, жизньini eleştirmene de gerek yok. Yani sen muň bilen gepleşipsin, onu eýdipsin, bunu beýdipsin, yok. Yani näme edilen bolsa gerekli yerinde ve gerekli wagtynda edildi. Hiç kimin hiç zady ýöne yerden alıp hiç zat goýulanok. Mutlaka hemme edilýän zatlaryň sebebi vardır. Menem şunu aýdyp geçeýin, men hiç kimin liçini, жизньini bilen işim yok. Hiç kimin ne suratyny paylaşmak ya yine bir zat gibi bir açygyny ýakalaýyn gibi bir derdim yok. Yani meniň derdim normal, mutlu, mesut ýaşamak we watanyma yani özümün insanların haklary gaýdyp berilmek we demokratik bir döwletde ýaşamak. Yine bizim bar aladamız ve şu uğrunda davalı olan dava arkadaşlarıma hemmesinin niyetleri şol diýip pikir edýän. O. Zaten Aliço Zaline bilen gepleşen wagty öz pozisiýasyny ütgetmedi. Yani onu ırjak bolup öz pozisiýasyny, yani diktatora bolan garşylygyny, duruşuny ütgetmän hereket etdi. Men hiç wagt ütgenmeýän o zatlaryna aýtdy. Ýöne belli bir derejede şunun golluğu bilen, kömegi bilen käbirdatlaryň üstüne açdyk. Käbirleriniň agzyny ýumdurdyk. Käbirlerine yani hwaçyt bolunny, bizem senki al oýun etmeli bolsa, bizem edibilýäs diýip börkezlik käbirdatlary. Bizim aktivistlerimiň sag bolsun, dawasy uğruna her hilek ýola girmelen bolsa, her hilek iş etmelen bolsa etmäne taýin diýmek bu rejimini durup bilmeýär watandaşlar. Şonu men size aýdyp bereýin. Çünkü dava arkadaşlarımın köpüsünün ne hilek ne medegediýänini bilýän, hatta şulara karşı özümün durmana men güýjüm, gaýratym ýok watandaşlar. Olara hökümeti gollamak eken şu aktivistleriň içindäki şu erdemligi wa, şonu görem soň diýän men size. Kim ýerde näle kereket edibersin, diňe özüni ýere sokor, Şeral Sadyk ýaly halkyň gözünden özü gaçar, Türkiýe ýaly özü gaçar. Hemmesem özü gaçar watandaşlar. Wagty geler intak bular Türkmen telewizionyasynda da çykar. Türkmen telewizionyasynda belki dokumentalny serial bolup çykar belki. Tutuş halk jemgyýetine belki näçe dile urulyp beýleki dünýä jemgyýetlerine de görkezler. Çünkü bizine häzirim 70-nji ýyllaky bolan revolýusiýalan kinolaryny göremiz okmy? Bizim hem şu 2022'däki bolan wakalary belki 2030'da 40'da kinolaryny görerler watandaşlar. Şoň üçin her kim öz aýagyny deň alsyn, dogry tarapyny teşsin. Halkyň gözüne ýöne pok atyp, şyltyk atyp uzağa gidebilmersiň, şonu bilin watandaşlar. Esasanam yani aktivistmiş ýalak bolup görünüp beýle işläp görenler wa, yani iň ýerbedem şolardyr. Yani dinimizde de şodur. Münafık diye kafirden eşittir diýilýär. Münafık diýmek musulman ýaly bolup görünüp gören, ýöne musulman däl adama diýilýär münafık diýip. Kafirden erwettir diýilýär. Çünkü kafir gönümül men kafir diýär, men inanamok diýär. Günaý diýär ol, men düşman size diýär. Aýony münafık musulman ýaly hereket edip, yani bizinki ýaly aktivist ýaly hereket edip, garşy tarap işläp, haksızlyga, zulma garşy kömek edip gören adamlardyr şolar. Iň ýerbedem şolardyr watandaşlar.
köpsüniň hem aýdýan sözüne serede oturmaň, aýnasy iştir kişiniň lafyna bakylmaz. Biz meydanlarda görüşdik. Şu 1 awgust wakasy bolmadyk bolsa, şu haramladalaryň ýüzi açylmazdy. Intak o beýlekler we Mukamer Geşew diýdi, eýleki beýlekler. Bularga ýüzüne ýeterse ýöne adalet birazjyk haýal işleýär watandaşlar. Näçekde adalet haýal işleýär. Yani käwirdatlar ýüpün ýokardan çekip oturanlar wa o taýlarda pul işleýärlermi, näme diýärlermi biz aşakda. Yani on wagty geler. Olaňam oýuny gutarar, olar wezipesini boşadyp giderler. Hakykaty belki şonda görüp başlar. Şoň üçin eten iznat şu bir ekranyna suwd edip bilmeýän bolsak käwirdatlary olanky dogrulygynyň tutnamasy ol. Ol intak adalatyň ýerine gelmeýändigini görkezýär watandaşlar. Esip bolsa şol videoda urulanlar videolaryny alars. Aktivistler gayrat edin, haýyş edýän şol Rıdvan Agbal savcılıga şol urulanlar merdan tont düşsen emma gidip alybilýäňiz. Arz şikayet ýazyp şol video kaýtlary alyň. Men 1 terabayty Farhada goýup gaýtdym. Farhadda bolmaly şu 1 terabaytlyk nemeni alyp baryp maňa şoň bir kopýasyny beriň diýip alybilýäňiz watandaşlar. Şonu alalyň Rıdvan Agbaldan savcıdan. Çünkü şu taýdaky mobese kameralarynyň kaýtlaryny almana bir kedek bardyk bolup intak taýin näl intak adli nämeden gelen ok eýle beýle diýdiler. Indi bu ada çen taýin bolandyr. Barıň da arda ýazyňda alyp gaýdyň şoň videolaryny watandaşlar. Şol kim arda berdi? Esko senen baryp alybilýäň, Farhadam alyp bilýär, merdan tont düşsenen berbilýäň, başga kimler baý bolsa şolar alybilýär watandaşlar. Şo temada dawaçy bolsa, maňa şo video kaýtlary gerek diýip Bakırköy Adalet Saraýyndan şo videolary alyp bilýäňiz, alyň göreliň kimler barmyş. Çünkü şo videolary paýlaşmasak bara, oyun gornolly da gornolly ýürege düşdiler bara. Tamam, onu efir yapmakçı köp sağ olun. Nemäňize häzirlikçe giýjäňiz rahat. Şeral senen videonu paýlaş. Şo videonu alyp men nesip bolsa oglanlary bilen Bakırköy Adalet Saraýyna baryp siz tutuklama kararı çykarýaňyz aşagyna goluňyz we habul polisiýa baryp gör. Näme üçin tutuklananok, näme üçin delil ýetersizligi barmy? O videolar näme? Bu zatlaryň biz nesip bolsa adwokatymyň üstü bilen gyssamakçy. Ya şonu sağ olun, men efir yapmakçı sağlıkta görüşelim. Sağ olun.